Sarı Aşır Garry Firdar romanı Keka gıydı Tylla Tylla Garyň gap böwrüne oturup ozukdy ýan şetiniň ışygyna ýygy girýärdi. Onuň ýedi dogunum kakasyn düýedir goýun sürüsiniň ýygyny uzyňlygyň hilpenleri üçin ýadap, agşam naharynyň soň haýdan haý ýatmak görüp bolardy. Başlaryny ýatsa oýdurar. Şo bagdydy füýzu kabatdylar. Entek ýaňy ýatsy töwre boldy. Çöreň bir kidizik soganly obasy eýýän ýatypdy. Tallalaryň öýleri bu obanyň iň gülmatar çetine bolan üçin gejäniň gum guklugyna gyýdyň göwünni her gorkunç pikirler gelýärdi. Ýaňy ýakynna Abdulla Serkerdäniň atdylary Selmeliniň oýuna söýüp 5 tany gyýdy alyp basanlyklaryny, ýüzleriniň guruna bir bölek düýäniň türünliklaryny habar berdiler. Tallanyň kakasy Sadyk aga özüniň ýetişen 4 tany ogly bilen atlanyp kowa goşulyp gitdi. Gyýdylar alyp gaçan atdylar haf öňden giden bolmagy şemeli. Düýeler türüp bayan atdylar ýerden kowaýynyň ýetip gelýänini görüp düýeden nebidar gaçyp daga siňipdirler. Şeýlerik bilen giden kowy gyýdylar alyp bilmän bir bölek düýän türüp gyýdylaryna gaýdyp gelipdir. O giden gyýdylaryň beýişdinem Tylla gowtanaýady. Geçen ýazlygdy, olar bile otdy. Meret çöpünden gören Tyllalar ýap-ýanaş oturtdylar. Şonuň üçin onuň gyýlaryny, cennet bile jerini ol gatgo görýärdi. Tylla olar bilen goly kökererdi, goýun tagardy, bil oýnardy. Dogrusyny aýdymmy, cennet bilen jerin Tyllanyň umut görüşýän ýakyn zorulardy. Olaryň beýle ýaman güne düşenini eşitip Tylla bir näçe gün aglady. Tylla o zorular üçin neniň aglamasyn? Akşamlaryny öýüň gapdyryna gumak şägäniň üstüne olar bilen tä garanky madar gatışýança bil oýnardylar. Cennet entek ýaşdy. Tylla nazar bilen ýaňy öwrenişip halaşyp başlandy. Nazaryň dosty Hazymrat jerini hakykatdan söýýärdi. Bir akşam gumagyň üstüne şäg oýnap oturýarlar. Jeriniň Hazymrady men diýir bolsam senki, ölsem ýerinki diýen sözüni Tylla ýatlady. Bir dilin wady ine ne her bolarka. Jerin gyrnak bolup gitdi diýip Tylla pikirlendi. Meret Şoponyň aýaly ölüpdi. Bar goňjy şol iki gyýdy. Olaram elden aldyrdy. Inne o Şoponyň gürüne helýäçek. Ol gyýlaryň 3 tanydan gowsary. Gyýy galasyna baryp öz gyýlaryny satyn alyp gaýdanlygyny, talaňçylaryň elinde ýeke jerin bilen jennetiň galynlygyny Tylla haky düşün nazardan eşitdi. Erden Hazymrat gelip nazaryň ýanyna deýrenipdir. Jerenjan, garybataň ömür boýu aglatdyň diýip Meret Şopon gözüne ýaş aýlap oturýarmyş. Ol galaýtady, kidijik jennet gowurýar eken. Eýçejik gudym, kidijik gyýdym jennet san. Ýaş başyňdan ne günlere düşdüň? Tide guçandyň, ýa-da büjnürdiň bazaryna talarlar. Eri perzentlerim, gul bazaryna gözüňize ýaş aýlap durmaly bolduňyz. Hyrydarlar daşyňyzdan syyn eder. Horja çiginjiklerinizi ellep bolar. Soňam her ýyňyz bir gulaýata düşerdiňiz. Ýat ýurtdy, ýat adamlyň eline gyrnak bolup, öz owaňyzy, öz garyndaşlaryňyzy ýatlap, ömür boýu aglaýp öterdiňiz. Meniň eri perzentlerim. Meri daganyň bu sözlerini eşitip, Hazymradan çytap bilmän gözüne ýaş aýlapdyr. Meri daga, beýdip şagalaryň ýatlap, janyň gynap bermeden peýda ýok. Sen öz garyndaşyň Gurbanmuradyň goýunyna akyp ýördiň. Ýör gidip şoňa ýalbaryp, Hazymrat onuň Gurbanmuradyň ýanyna alyp barýar. Meniň gulujuklarymy satyn alyp ber. Gurbanmurad baý. Tä ömrüm ötýänçe gapyňda hyzmatyny edeýin diýip, Meret boyun burup baý garyndaşyna ýalbarýar. Juda bolmasa, kidijik gyýdym alyp beräý. Şagazygyň bagasy ardanrak bolar diýip, garyp Şopon ýene ýalbarýar. Edil lalýaly. Ol jogap bermän Merede siňerilip başyny ýaýkaýar. Ahir soňy, men dilemde beren bolsaň, gyýdyň muňýal agyryna düşmezdi. Enden bar, kör bol. Gözüň ýaşyny ýanyna görentipir diýip kop goýberdir. Meret Şoponyň Hazymradyň ýygrandy atlary bir gyýdyna satyn almagy ýetjek diýip bolmagy şemeli. Hazymradyň ýagdaýyna rehmim minip, seniň bahaňdan geçirmek üçin
Ýygnanjy zatlarym benim oňa berip goýberdim diýip nazar ötünç soraýan edip tyldan ýüzüne garaya. Meniň naçar zorlarmy düşman zulmündan halat etmek üçin zatlaryň birini nursaň gaçyň bolsaň nazar diýip şöýgü bir oňa seredeni tyldan ýadyna düşdi. Tylla ýedi zorlarynyň fedawar bolan elken ýagdaýlaryny ýatlap gorkuyla gapa tarap seretdi. Gawsa ýerine kilime oň gözüne düşdi. Wah, gawsam zor bolsa bolmaýarmy? Kilitläp otursaňam ýüregiň suwluja bolýar diýip ol pikirlerini. Toň gapdalla arslan ýaryp ýatan dogonlaryny hem kakasyna gyýdym göz düşdi. Hudaýa şükür. Şularyň zan taýgurdyň diýip tylla boýson süýlen howsalarna gaýtadan seretdi. Birden gyýyp ýene özüniň söýgüli ýigidi nazar höwüs sürýär atlady. Niýe hil nazar kerdi, niýe hil mert ýigit. Ulum meniň bir howslarym bolsa bolmaýarmy? Gyýyp uludan demin alyp kakadan tarap gamgyň arady. Biziň hala şýanymydy, kakamady. Ulagamada dursun naýdam aýdypdyr ahry. Kakam tezini çykarmandyr. Nazaryň howslarlara gelip şuýdanydy. Kakam olary belli jogap bermändir. Kakam nazarlar garyp görýändir. Kakajan, men seniň sözüňden çykman. Emma ejidi ömür boyu ağlar ýal etmegin. Men beşäräni niýaraz etmegin diýip tylla öz içinden ýalbardy. Tylla uzun boýly insemek gyýdy. Onuň gytak gara gaşy süýünmek burnuny, kitijik agdyny, ýuky dodoklaryny, horjy ýanaklaryna bap gelip durdy. Onuň iki örlüp ýoňa goýberlen gara saçlarynyň uçlary näzik, gelişikli aýaklarynyň ýanyna gara ýylan ýaly düýrlenip ýatyrdy. Ejesi dünýäden ýeri tönüşýän. Öýüň ähli işini tyllaň bir öz etmeli boldy. Onda da ol işden basylmaýardy, dogumludy. Tylla ýygyr oturan ýerinden dünýäniň aladasyny diýärdi. Emma nazarda unutmaýardy. Urpok gumy sessiz basgylap gelerdi. Kelimin gapdan galyp nazar aşaklar diýen tamaýly gözüni süzüp işläp oturýardy. Her gerek sümegini süýenine, şepelini maňlygyny şenine galyp gyýtak gözlerini gapa tarap aýlaýardy. Bir gerek şunuň ýalyp gapa göýdaýlanyny gyýdyň ýüregi gopdy. Gapynyň kilimi az çykarypdyr. Kilim tutup duran ak barmakly el görünýär. Emma adam görünok. Nazaryň iller bir agel. İş görmedik. Dırnaklary hanaly ýaly ýalpylýaly. Ýöde ýerke adam geli. Gyýy ikinji gerek sümegini süýenine. Şepelini gözüne kölegöledip ýene gapa seretdi. Adam görünok. Emma ýanky el duruşy ýalylar. Ýagy Abdullah hanyň serbazy Jerinden cennet sanyň başyna ýetenemşidir. Gyýdyň ýüregi gürtüläp başlady. Tagapdanna ýeti sınnasynyň ýatanyny ýatlady. Ozukda koduň üstüne gyýy bilgeçliğin şeýt atmady. Öýüň isi garanqyrap başlady. Gyýy sümük süýýän şepeli bilen gözüni kölegöledip ýene gapatyryp seretdi. Kilim goýberlipdir. Ol diň tally. Set üýneşdirinok. Tylla ýeti sınnasyny alyp gapa goýy bardy. Usulluk bilen kilimi salazy galdyryp ışıklady. Adam ýok. Gyýy boýuny tutup daşaryk seretdi. Ay aýdym. On ha öýden daşlaşyp bir gary gün matary bar ýa. Gum alaňyna dyrmaşdy. Soň ol aňyrlygyna tarap aşağı ýenip başlady. Gyýy köpükirlinmän, ýangy garanyň ýygynyň nygady. Ol alaňa çykyp seretdi. Ýagy eýýem goluň aňyr gyrasyndan alaňdan aşyp barýar. Tylla ýene de oň ýerinden nygady. Tylla ikinji alaňa çykyp seredenini aňyrky goluň içinde bir bölek galtamanyň çogdamdaşyp oturanyny gördü. Bärden baran terwa sarrak tet bilen ellerini bulap bir zatlar düşündirýär. Belki ol ýanky görende atlaryň ýollaşlaryny görün berýändir diýip gyýy pikirlendi. Aňyrky oýda bir talaňçylaryň atlarymmy? Ay aýdynda tylla bir atlaň baryny metemälim gördü. Gyýy usulluk bilen çekilip ýygyna gaçdy. Ýol boýy zalimler biziň öýümizde kan çaýkap meni garnak dogonnam kul etmäge geldiňmi diýip ol algogyny ýaldyrman aýtdy. Öýlerine gelip tylla derýär kakan turdymaga turdy. Kaka tur diýip ol ýölgüren zatlaryny aýtdy. Tyllaryň kakasy ogullary bilen gerek zatlaryny düýre ýüklemäge durdy. 3 tane keçi jigiti boldy. Bir top bozu ova wakany hava berip çykdy. Tyllalaryň kijik owagy ýargy ýaşanyny gasyp
Selmiri'nin ulogosuna koşuldy. İki obanın adamları birleşip yagyny garşy almagy taýýarlandylar. Ýaýban ak takkal gögüsini tutup duran Sadyk atyň üstünde oturan ýerinden öz ýigitlerini gözaýlady. Hemmesiniň gözi uzak gülmatardy. Sadyk Serdaryň ýetişen 4 oglum öz sag gapdaryny ýeginlerini deňläp sarsmanda boldular. Olaryň gözsüz batyrlardygyny goja bilýärdi. Emma bu wagt oňa edermen, hileger ýigit gerekdi. Şep tarapdy. Ýigitleriň aňyr başyragyny Miratyň üstünde oturan Hazymrady Sadyk gözleşdi. Hazymrat, "Bärik gel" diýip gojaga ýygyrdy. Miraty sapdyryp gelen ýigidin garpyrlaman nurun gara gözlerini seredip goja Serdaryňa, "Oglum, ýanyňa bir ýoldaş alyp sen duşmanyň ýöňünden gitdi. Sanyň näçedigini, ýaragynyň nä hiledigini, uğurnyň hanjakdygyny, pikiriniň nämedigini bilip habar berdi." Aradan salim geçmeke, Hazymrat bilen nazar biri meli bir dor atly tirkeşip, depe çykman, gollar bilen aýlanyp, bagy ýal ösen sözünler Sadygyň içine tiňip gitdi. Atlylaryň birine çykan ok. Gözlerini tegelep äýlesi gülmatary, duşmanyň geljek uğuruna tarap durdular. Uzak, ýöňden uzyp suzy tusta görünip başlady. Sadyk o tüsýäni ilki wada görmedi. "Kaka, ho, depeň üstündäki selini görýärmiň?" diýip ulagly elini ýöňüdetdi. "Edil, şo seliniň gaýry gapdyny aňyryk seret?" "Ha, gördüm." Ol tüste görünmedi ýal bolmady. Has goýulyp tiýip asmana galdy. Aýyzda selmeli owasyny talanaklaşyp duran aýal gyýdylar. Garry gurturar o tüsýäni görüp ýagynyň gelýänini diýip, "Bir bela näge hany başymyzyň özüň sowy göre" diýip haka ýalwaryp minazat edýärdiler. Sadyk Serdaryň öz atlylary bilen duran alaňynyň aňyr gapdyryndaky sadyklaryň arasyndan iki sany atly, Hazymrat bilen nazar dadardap çykyp gelmäşi ýaşulaýy dönlerdi. Bir gelýän talaňsyryň 32 adamdygyny, ýaralaryň tüpüň gylyç naýdadygyny habar berdiler. "Aramyz ýarym farsah dagy bar. Haýdy men duşman görünip başlar" diýip Hazymrat sözüni soňlady. Garawul lepede tüsteden gödöwçüler atlaryň çapdyryp berilmädini duşman ulukda kalaňdan bäri aşyp başlady. Ýaşulynyň ulugly uradyly durup bilmän. Gelişleri ýaman batlyla. Gala şapary berip kömek soraýmyl eken diýip kakyndy dönni. "Biz öz maşgalamyzy, öz öýümizi gorýas. Biz öz hak işimiz üçin uğraşýas. Şoň üçin biziň ýigitlerimiz mert uruşar" diýip pikir edip duran goja. "Ha, näme?" diýip oğluny etdi. Soňam, "Ýok. Galadan adam çagyrmaz. Duşmanyň atlydan bizinkiden känellidi. Duşmanyň ýara güýçli. Bolu bersin. Oňa derek biziň atlarymyz ýynnam, güýçli, ýara işletmekde de gep bardyr." Ýene demişik. Duşman atlylary gelýär. Sadyk atyny ýuwaş tökürip ýoňa taýlandy. Duşmanam aşaklyk bilen barlap biziň sanymyzyň näçegini bilenler. Olaryň hyýaly uruşmakdy. Beýrip durup üstüne soldurup bolmaz diýip garry Serdar pikirlerini de atyny loňkulladyp ýoňa sürdi. Ýigitlerim giň hatar urup onuň eri bilen atlaryny türdiler. Tek atlylarynyň gelýänini gören terkerdi. Takyra iýinmen onuň aňyr gyrasyndaky alaňyň üstüne aýak çekdi. Sadygym ol alaňyň bäri gapdyryndaky alaňda saklandy. Inni iki duşman ýöbüýüz dur. Aralarynda bolsa giň takyr ýatyr. Uruşmak üçin amatly takyr barym bolsa terkerde takyr dirmäge çekinni. Abdulla Batyr adan ýitirmezlik hem ýöwsüllüýänini öz serwazlaryny duýdurmadlyk üçin terkerde ýaraglaryny peste gözüne berip ýeki ödük gyratyny takyra tarap sürdi. Muny gören Sadyk Serdarym ýaraglaryny ulagulny berip takyryny. Takyryň ortasyna iki goşunmaşy duruşdy. Başadyp salamlaşdylar. Emma ulagdurmadylar. Hersi öz atlysyna tarap gitdi. Terkerde atyny şaltyrak türüp öz serwazlaryň arasyna bardy. Olaryň näme gurrun edenlerini bäki ýigitler eşderden aradaş. Emma serwazlaryň arasyndan bir saýlanyp, aşağı giyinip takyryň gulmatar tarapyny atynyň başyny çekip duranyny göli hemmeli gördü. Bir nämen hikayeti. Sadyk ýüzüni tallap gelip, öz atlylaryň öňünde durdy. Ýigitlerini gözüne aýlady. Soňam ol uluguna garap, "Fealwan uruşturmaly bolduk" diýdi. Ýagy tarapdan orta aşkanyň
Habib pelwanlygyny tanap sadyk iýmenni. Gorky bilen uluglyny etdi. Ruhat berseňiz, men çykaýyn diýip nazar ýaşlaýdynny. Onyan sabır melatly şeýgit atyny batly türüp takrynny. Azamrat dur, men gitmeli diýip ýaşulynyň ulugly urady ýerli atyny öňe sürünni, ýaşuly ýerini galdyryp onu saklady. Oleýem takry etdi. Ikiňe gitmek bolmaýar. Ulu şişine has ýediberrek ýigitlerimiz bar ahir diýip pikirlenedi. Sadyk Serdar takryň bäri başynda duran melatly ýigide nägile garady. Azamrat sagar bilen ýalaňyz kılıjyny ýokury gallardy da atyny ýene depdi. Aňardanım daýaw melatly Serbaz ýalaňyz kılıjyny başyna buloýlap bäri giňdi. Bir-birine batly bolan atdylar, takryň aňyr başyna goloýrak ýerde deňleşende peýalwanlaryň hiç biriniň kellesi togulunmady. Ýöne bir uskunjaga ýaňy dogan günüň şöwlesini ýalpyrlap gitdi weli gylyç çakışdy gerek. Atlar ýene ýydyna bir-birini tarapy öwrüldi. Indi dikleşdiler. Dowup gelýän günüň aşkyna gylyçlaryň ýalpyrlygy görünýär. Uruş udaga çekmedi. Bir gede Kazımrat gylyjyny salatyna aýlandy. Daýaw meratyň üstünde Serbazyň gylyçly golundan alyp gitdi. Ol ikinji gede gylyçlaryny duşman sallanýan ýal bolup aşağı indi. Habibiň daýaw doraty ýatan ýerden tarap egirip ýityrgyndy. Soňam loňkullap ýödürnüke tarap gitdi. Beýagdy bärden görüp duran goza Serdar ýeňillik göredemaldy. Azamrat atynyň başyny ýödürnüke tarap öwürdi. Olen tek takırdan çıkmanka aňyrkylar öz yaral Serbazydan göterip gitdiler. Duşman atlylary tä gözüni ýitýänçe ýigitler gymyllaman olaryň ýylaryny seredip durdular. Tilla 3 tany körpe jigitini uzaklap ýewşide söýenip gün bataryna garap durdy. Iňňňde kakatynyň, onuň ýyly 4 tany agasynyň nazaryň we başga ýigitleriň gelýänini görüp gyýy ýeňillik görediň alyp öýe girdi de ýene iýge girmäge oturdy. Bir haýukdan soň onuň kakady uýun moýly şarsak gylsady gagy ýygyna oguldyryp tirkep kapydan girdi. Talla gyýdym, sen biziň howamyzy şapkadan halas etdiň. Sawullydy de ýaşly gyýdyny etdi. Gyýy başyny usullen gallardy. Gozanyň nurany ýüzü mulaýymdy. Ol nazaryň kakasyna sehet döllemäge geliberiň diýdim. Bolupmy diýdi. Talla ýüzüni aşağı salyp çalaja ýylgyrdy. Gyýy galasy. Sadyk Serdaryň şaklygyna Meret Sopondan Hazımrat ikindi nara geldi. Öýedi at ýüzlü sal saklyl daýaw adam. Mulaýymlyk guruldy kabul etdi. Meret dagy geçip oturanlardan soň ol sagyrgymany soraşdy. Gap döwrüň töwerine goly jigileriniň ýeňsizine sülmere oturan tylla gözüniň gyýtygyny aýlap Meredin ak küýnügini agar şeýakmenin sala görünün zoraryny ýatlady. Jerin bilen jennet ikijigi Bagtany tyllalaryň öýünni jyýykdan geçiripdi. Soňam pamyga girip bir zokap kakalarynyň küýnük balagyny öldürdi gitdi. Wah, pahirjikler. Ýa-da düşmanyň gyýdgalasyny bärsini garap, dilmiri şu oturandylar diýip tylla içinden pikirlerini müzlerdi. Serdar birden meseleni gowgaýmagy ýazap edip, sözi başga ýerden başlady. Atyň üstünde her ýyly oýun edýärin görüpdim. Gylyç tirmagy ýokduryny bilýärdim. Emma saýlanyp orta askarlan uly peýalwany. Onu da Habib peýalwana garşy başa-baş tögüşe çykardan entek ýerek mükän diýýärdim diýip ýaşuly Azamratyň ýüzüne bu sonuçly garady. Bolsa da ýaşy. O wanyň ar namasyny gowramagy ýarap soňelerim. Ýöwgüni agdyrak görüp utanýan ýar bolup, Azamratyň ýüzüne aşağı hallanyny duýan ak sakkal indi gowguljak mesele geçdi. Meret, inim saňa da agar düşdi. Bilen pikirlendik, adiýatlandyk, uruş ölüşük ulag diýjek ýaly. Bütüňde bile has gymmat düşäjek ýaly. Şoňa görä-de gyýylar satyn alnaýdy. Biz şunu amatly bolajak ýaly. Eger ar şunu atlanma maslahat bilseň onda, o adamlaryň ýüşürip pikir jemläliň. Sadaga. Men siziň aýdanlaryňyz bilen razy diýip, Meret ýuşdan sözledi. O dostlarymyz uruşup, menim ganny küçüklerini bir topar ýaş ýigidin gurban bolanyny göresim gelenok. Ýylyň edişýaly, gyýdlara ýygyny satyn alyp boldy. Oňa ýetegini hemma diýip, Meret daýaw gowra sürýäňe tüýşenni. Onuň gürdürük meýaşbürünç sakaly sanrap gitdi. Satyn alars Meret. Men gala ha gitmedim.
Obamazdan tapanım ine şu bollu deyip sadık serdar bir dügünçük kümüş pulu Merede tarafı düşürdü. Onun ötüdağından yerden devlet yar verin kavuran. Şu pulları sana verimdi. Gıydarımı satın alıp ver deyip yalvarın. Ol boyunalar. Sebebi ağırlıktan olun peyda görüyor. Her gıydı çün neyse tölemelliğine mobilyanlar. Şu yatırınlar yıkıl bir çün ağız olur deyse entek bir yerini alın. Beyleksinin bakanından mal geçirecek olun. Boyun diye bir zekiyen. Eğer ona razı bulmasa, onunla ödüm gala gidip pul yığınarın. İnne gala göçüp gidere vakit oldu. Ya payı uladı, ya urt sayma tuttuk. Ya şurunun aydan her söyledi, Hazımradın yürüğünün turup durdu. Meret doldu, huasların tapan çağı yalı, ağlayacak golyadı. Olar ak sakkal serdardan hoşal olup, öylerine gitti. İkatlı, gülortanlar gumdan çıkıp, kellerin aptanın düdüğünni. Öňdäki daýok gaýrala şaryň üstüne oturan Meret çöpün, göýe diýerdiň özüniň gaýgyly pikirlerini halas bolmak isleýän ýaly, urudan demal başyny gallardy da töweregine güzaýlady. Otun çöpüň ýüdi gaýdyp, meýdan sarym türeksýärdi. Udoktun göýe ekinleriň selçeňrek baglaryň arasynda oturan begin galasy sereňläp göründi. Töwerekde şekinir ýaly ertir tutur adam onuň gözüni ilmedi. Çöpün ýene urudan demallydy, ýöl gaýgyly pikirlerini. Sağıcıkların ne hil adat edip bileceği hakkında fikirlerine gümrah boldy. Gür tegerinin oturan gıdganlı obasına atlılar guraya gelirler. Ovanın gayrarlarındaki ekrançılıkta ota pörün adamlar gün geliyen ikatlığını görüp bir vadı üyüşönürler. Son buların yağı değerliğini anıp bir adı rahatlanırlar. Ayyuki Mirat Hazımradın gununu yağlı deyip bir yerinin gıygırını hereştirli. Otobüsörün has golüne gelinden son Meret Söpün tukas tesiri yoşudun. Arma görüyorum, gurgunluk mudur, aman sağlık mudur deyip soğulaştı. Otobüsörün gart mazırağı Meret'in salamına cevap verip, bir mocuk işin bardığını anıp, sonra vermeği eza verip ketini çıkarmadı. Gattalı durun, pevhürek yetkinecek. Meret ağı, yaman yüzün salıklı, yeğilik midir deyip soğuladı. Meret onun sorğuna cevap vermen, gala taraf geçip gitti. Ovanın itleri buları yürüşüp başladı. Garajöyün kapısına yatan dayav gara alı it ulu vağırdı turdup topuldu. Yerkümenin kaptanlarım, gıycık satmanın yengtezinlenim, köyüne kepberin anartanlarım, gulu kuyruğu kedik epet Türkmen itleri yürüşüp beri vurdu. Kelle sarı şıpırmalı yaşılı adam itleri kovuk sopundan sağılgamanı soğraştı. Galanın 4 çünkündeki beyik dinler divardan has yukarıda hovalanışıp durdu. Gayrık şunktaki dingin gabadyna golegerenlerini, onun içinde adam mardığını deşiklerden görüp, töwereğe gözüçülük ediyenler deyip, Hazımrat ol adam hakkında pikirlerini. Galanın dingilegerenlerini, onun beyik divarı atlıların üstüne abanıp durdu. Atlılar galanın ileri yüzüğünün aylanıp, günortanlar deri gözüden girdiler. Hazımrat'ın bu gala birinci girişidi. Ol galanın içinde gısırışıp oturan bir topor öyün bardığını gördü. Hanın gany şöllerinin dogan varnaşlarının öýlerdir deyip Hazımrat pikirlendi. Mehmanlar garşalan daýaw hyzmatkaryň kirpikmen ýanyp duran gara gözleriň üstüne abanýan gür gara gaşlaryna tüňňi ullukan egri burnuny şöýger seredip özüňe türkmenler bolsaň gerek deyip Meret Söpün öz ýanyny senetdi. Mehmanlaryň öňüne çay çörek goýup men de takda Bekagaya haber verdim deyip hyzmatkar çalgyrt gepläp başlaryndan Meret Söpün öz şeniniň dogrulygyny düşündi. Ol çykyp gidenden soň şu hyzmatkar ýöne adam däl. Ören köp çarşyn meni başyny ýeşirilmagy çemeli deyip Meret öz ýoldaşyna gurrun berdi. Gözleri içinden geçip barýar deyip Hazımrat Söpüniň pikirini makullady. Edil zady öýüň gözi ýaly. Ey Meret ağa, gözü nähili bolandy näme? İşimi bitirip berse bolýar. Bu hyzmatkar işe bitirir. Ýöne peýdali iş bitiräýdi ne ýaşy. Mehmanlar bir salym pikire batdy. Daşardan bulan atlarynyň daňlyň ýerinden hümürdeşdirdi. Hazımrat bu ýerinden galyp durugyň deşiginden aşyklady. Näme diýip söpün sorady. Ýa-ni hyzmatkar bilen ýene bir adam meniň atyma syny diýär diýip ýoldaşyna jogap berdi de, hyzmatkaryň ýanyna iýinçemik şokka takkal, geýnuli udy adama Hazımrat ýene teretdi. Merdagy Gerteretli, men atymyň ýanyna kögüjükläp ýürün syýrdym moýly adam döwlet ýaryň özi bolaýmasyn diýdi.
Meredem durluğun deşiginden çıktılar. Şol ağın öldü. Senin atyňa gülügi däýdi diýenlidi. Beýdip aşyklaşyp durmaly. Ýagşy därlip, Meret Azymrazyň syýryndan tutup ýene ýoňky ýerine oturdy. Daşarda hümürdi geldi. Birazdan soň ýanky tüňü bir hyzmatkär Meret bilen Azymrady döwletýäriň ýanyna, täze gamaşly awy tarap alyp gitdi. Edil içinde ot yanına meňdeşdäl durlugum, üzügüm, serpigim suwak, oly edil kümüşlük boýady. Aşamlar bilen bedilen ak galsalary ikili bilen itip gapyny açdy da tüňü bir hyzmatkär daş eşige sogulup mehmanlara ýol berdi. Meret ýöňden Azymradym onuň ýygy bilen salym berip berdi. Başı bagana telpekli, ýegini mawut şäkmenni, nepis haliniň üstüne oturan beg mehmanlaryň bosogodun şep aýaklaryny ýertlep, öýe biýedip girişlerini, gödekli salam berişlerini halaman ýüzüne agyrys galdyryp olary alarly. Soň olaryň salamyny alyp oturmagy ýer görkezdi. Olaryň oturuşlaryna da begin göwün etmedi gerek. Tiz hawadan almaga durdy. Mehmanlaryň näme üçin gelenini ilki sözde aňanym bolsa, Meredin uzağa çeken gürrüňini beg sabırlyk bilen dinledi. Ahiri sadyk serdaryň tarapynyň gelenini aýdyp, Meret kümüş pully ýaglygy, öýetiniň öňüne süýşürenine beg ondan näçe diýip sorady. Bilmedim, sana aýtaňyzlar. Biz owaw geň görüp, beg Meredin ýüzüne teretdi. Soň bir sürünjüredi. Mehmet diýip beg seslendi. Beli ağa diýip tüňürün öýe girdi. Sana diýip ümmülen beg oňa ýagly görkezdi. Pul sanyp başlaryndan begin ýüzi açylan ýaly boldy. Wagt kän geçmändir. Beýleren tek bärde, galada saklanýandyr. Gaýy etmäň. Sadak serdaryň işleri berjä ediler. Beýlleri ýygyna satanalar diýip, ol Meret bilen Azymrada hoşamaý garady. Meredin ýüzi ýagtyldy. Edin ýagşylygyny hiç wagt ýatdan çykarman. Daşynyň göreýmäge tüňü burnuň tagaşykly ýogyn barmaklary kümüş pul sanamaga çemeti ýaly bolsady, ol derrew sanap başlady. 41 tümen diýip ol bege teretdi. Begim tüňü burnuň ýüzüne teretdi de başyny şal ýaýkady. Azmatkär başyny has gatrak ýaýkady. Meredin ýüzüne haýyrlyk gülüň garap "Bigetin puluňy da ýören az" diýip ýene başyny ahmyrly ýaýkan boldy. Meret bir hir hopukdy. Ýüzi agardy. Gorkulu gözlerini tegelep Azymrady teretdi. Ara ýekilen neretde şagy ýaly, onuň dodaklary kemiş etdi. Bege tarap öwrülüp ýene näçe pul tapmaly diýende, onuň sesi sanrap çykdy. Ýene şunu sorak tapmaly bolar diýip, beg başyny agyryklyk bilen galyp tüňü burnuny teretdi. Azmatkär başyny atyp begin sözüni makullady, emma sesini çykarmady. Azymrat şüýheli ýaly bolup, ilki begin, soň azmatkäriň ýüzüne teretdi. Olaryň garasyny, ikisiniň hem ýüzi agar. Ýüzüni tallap oturan Meret başyny armanyna ýaýkady. Onu häzirlikçe o görgülejiklerin bir ýerini beri alalyň diýdi. Düýämizi goýnumyz ba. Şolary geçirip ýa pulu çalyşyp ikinji ýermem alyp bermäge kömek berseňiz, öýleýän çak ýadymyzdan çykarmazdyk diýip Meret boýnuny vurup bege garady. Beg bir salym gözüni tüýüp pikir etdi. Birden Meredin ýüzüne teredip, "Begit sen nämeň?" diýip sorady. "Azymrat meniň daşkynrak garnaşym. Saga manyň ýylaryp bilsem ýagyt bolsa, ýakynrak garnaşmam bolebereriz. Özüm ýalygdy, Abdullah Serkerdäniň Habib Pelwanyny başa-baş töweşde ýeňdi diýip, gumda bolan töweşi birin bege gurrun berdi. Beg haýran galyp Azymrady teretdi. Habib Pelwan hakynda pikirlendi. Soňam birden onuň ýüzi açyldy. Garamtyl salpy dodaklary ýerşarra goýuldy. Düşünükli, ýakyn garnaşly meseleňiz oň bolsun. Azymrat Batyr diýsene. Kimiň ogly? Suhan Batyryň ogly. Siz onuň kakyny goýtanmaly. Azymrat Suhan Batyr ogly. Habib Pelwany atdan agdyryn ýigit diýsene. Beg ýene gözüni tüýüp pikir etdi. Bir wagtlar Suhan Batyr meniň iň edermen nökerimdi. Su küýüp suda synır diýenlerde. Bir gerek alamana gidemizde, Alibegin ýoň ýanyna kürtden urşamyzda, o pahir şehit boldy. Batyryň näme maşgalaty bardyr? Iki zany oğulcygymma, ejemma diýip Azymrat jogap berdi. Düýün kelmelle
Habib Batyr ýeňişiňe gatywy, ula bir şeýle dermi diýip döwletýär sorady. Begin soragyna Hazımrat jogap bermedi. Agyny öldür. Habib Batyr ýeňişi ula abraydyr diýip Meret Buyton süre jogap berdi. Ýeňiniňden soň onu öldürmäge dakyň bardyr. Näme odugyny bilmeýärmidiň? Bilýärdim diýip Hazımrat jogap berdi. Bir ýaş ýigidi ýene geňirgen etdi. Meretligem gowy zatdyr diýip bir öz başyna hüngürdedi. Bir zatlary ýatlaýan ýar bolup dym oturdy. Bir haýukdynyň başyny gallardy. Mehmet, bular bile git. Gıydalışmağa kömek et dedi. Bular aga diýip Mehmet jogap berdi. Begden ruhu dalıp gapa tarap uğrandırına bir Mehmet dayan neydi? Begin sözünü eşitip üstem saklandı. Mehmet, siz kiňe gelip atlaryňa ýola taýýarla berin. Menin Mehmet'e tavşyrjak zatlarym var diýip hyzmatkary beg alyp galdy. Mehmandy öýden çykandan soň beg hyzmatkary öýe ýanyna oturdy. Abdullah serkerde bilen hökman duşuşkun. Onun soňuňa menden salam aýtdym. Habib Batyr ýeňen ýigidin meniň elimde dün oňa aýtdy. Eger bagatyny oňa törese, o ýigidi getirip berjegine söz ber. Biýigidimi diýip Mehmet sonra bir bege geňirgen etdi. Ha goşuny? Meniň bir wagt kiň edermen nökerim Suhan Matyryň ogly. Habib Batyry atdan agdaran Hazımraty getirip berjekdigini aýtdy. Bagatyny gepleş. Şala-şuradadyr ady bolma. Düşünüklümi? Beli aga, düşünüklü diýip hyzmatkar bege jogap berdi. Öýlenler üsatly bolup, Meret daw ýola düşdiler. Daýaw hyzmatkar alaşan dowumly sürüp güni ýylannaga tarap ýol ýodaty barýardy. Olar haýdy men giň gara bagly jülge girip gitdi. Eýem howa ýetdi. Ýennamyň ýakymyna salkynlyk duýup başlady. Jülgäniň oturuny ýüzü gaýtmandyr. Malgara görmedik, haşolotlar, göwütüp ülpülleşip oturýarlar. Bu jülge adamym kän gara bermeýän bolarlar. Her işini oglokly ummalar, çewşekli towşanlar gözi kaklaşyp gidýär. Adam elüle ekilmedik guralaşlaryň arasyndan dörli uşlaryň owazy ýolagçyry eşdirip başlady. Bilbilen taýýarýan şerin tezini bularyň üstem tanady. Jülgäniň içi aýlanyp, duruş çeşme baglaryň astyndan şaglap akyp ýatyrdy. Yaşamy üçin behiş diýary giň jülge. Bir ýerde ekonomik boljak, malam saklap boljak diýip sopan hayran galyp, töwrüni göz aýlap barýardy. Ýagşylyk geýämi diýip tüňmürün hyrsyny nişläp başyny ýekadi. Bir ýerde ýaşamaga tekeler kürtler de tekeden çekinýärdi. İki tarapdan dağ gaýalar ýolagçylaryň üstüne abynýar. Bir urumdan aýrananlaryny bular daşlaryň güdünden şildirip akyp ýatan çeşmeň üstüne geçmeli boldy. Gele-gele atlar suwa başlaryna gidi. Hazımrat böküp atdan düşdü. Daşyň üstüne ýykylyp, ýeňeden bu diýaly suw goýdy. Onun iki ýoldaşym Hazımratyň elişi alyp suw içdiler. Sizin gumdarky çiýen azy goýlaryňyň suwyaly däldir diýip tüňmürün sopanyň ýüzüne ýylgyp beretdi. Beýle lezzetli suw ömrümde birinji ýol içip görüşim diýip Meret hayran galdy. Bir suw däl, bir jana derman tenekär diýip hyzmatkar ýugdy. Ýolagçylar atlanyp ýene ýöňe gitdiler. Hal ýöňrekden barýan tüňmürüň aty kürtdirip durdy. Onyansa äpet ara haýwan gyrymsak açlaryň arasyna siňip gitdi. Ýolagçylaryň üçden birden gaplan diýenden duýman galdylar. Eger özüň özükdirmeseň, gaplan saňa degmeli diýip hyzmatkar düşünürdi. Awyn turun gaýanyň ýüzüne otlap ýören teke Hazımratyň gözü düşdi. Teke hayran galyp ýolagçylara deretdi. Birden başyny silkip, uzyň ak sakkalyny kelkilletdi de, oglokly geçsini ýerine terkep, usut gaýalga ýödünüp gözden ýitdi. Ikinni nara bir gaýanyň düýüne baryp, gür baglyk girdi, begin hyzmatkary atynyň başyny çekdi. Geldik. Gyz galazy hal gaýanyň üstündedir. Bir ýerden görünmez, diýip ol ýoldaşlaryna düşünürdi. Siz bir ýerde durun. Men gidip bir gyzyň puluny geçireýin. Soň gyzlaryň haýsyny alsaň, ikimiz gidip alars, diýdi. Hyzmatkar Merede ýüzlendi. Soň bir piyadala baglyň içine sümüp gitdi. Gyzlaryň howsarlary öz şagalaryny ogurlamak üçin gyz galasyna gelmeýänliklerini bilip, onuň saklawlary öýden rahatly hal ýadylar. Şonuň üçin
Men bu gala nähili barmallaryň ýollaryny görýän. Saklawlaryň ýagdaýlaryny barlaýyn. Belki soň gelip bu ýerler ogurlamaga sığınaryn diýip Hazımrat pikir etdi. Ol atdan böküp düşdüdi. Öz atynyň hem, hyzmatkaryň atynyň hem zılawyny Meret sopany ötdi. Sen nire diýip sopan sorady. Meret ağa, men gidip bu galany barlaýyn. Belki saklawlary o diýen takdyrlar. Ýerler ogurlamak bolar. Belki garaguly azdyr. Olar şilip gıýlar alyp bolar diýip, ol sopanyň ýüne sora gula garady. Meret durundan gorkup, dur ýigit diýip, hopup elini daldalady. Sen ýahly işi bolarsyň. Anyň ferwadlar duýup, biziň daşymyza geçerler. Kimdim helaklarlar. Meniň gıýlarym ömürlük gyrnak bolar. Gel men atyňa. Ulawa bolup, olaryň öňünde zordan nurduk, akmak bolma diýip çopany käýinni. Hazımrat ýygyna duranyp gelip, ýene atyna atlandy. Iki ýoldaşyň ikisem damyp pikire batdy. Garan gatlyşy berenni. Bularyň edil gapdallarynyň bagyryn arasyndan tüňgür hyzmatkar çykdy. Çopon, atdan düşdi, atlaryň zulawyny ýoldaşyňa ber. Çopon atdan düşdi, iki atynyň zulawyny Hazımrata berdi. Iş düzeldi. Bir gyýzy ýygyny satyn aldyk. Meniň gyýzym bilen geliber diýip, hyzmatkar gaýadyrmaş başlady. Onuň ýygy bilen meredem gaýadyrmaş gitdi. Hazımrat atyň üstüne oturan ýerinden ýoldaşlarynyň dagy çykyşyny ýetdi. Emma gök ýaprakly gur bagry seýetme piýasgel berdi. Onuň sözüne de garankatlaşdy. Şeýlelik bilen olar gaýadyrmaş daşlaşdygyça Hazımrata görmek kynaldy. Madam sürüýüniň ýerine helpäp ýören sopon ýadymyjak ýaly göri ogul daga çykyp görmändiň derledi. Onuň ýüregi gürsüllep çalt-çaltdan urýady. Daýaw ayaklar saňyrlady. Aşak seresi, diňe beýik daragtlaryň baş ulukda garalýar. Ýokary mentekdaş. Inni garanka madal düşdi. Asmannak aýyň ýagtynam entek onçokly ury ýok. Gyýzara sip atlandyrsa, Meret içinde ağ tutup vermeli. Begin galas ýaly daşy diňdi. Diwarly ýylmanakdan beýik ogudan bir gala görjekdi. Emma o beýrede eken. Begin hyzmatkaryň Meret gaýanyň gerişine çykdylar. Onuň bir tarapy ulgum giden uly dagy ulaşyp, ikinji uzy barha ýaýlanýady, kert gaýanyň burnuny oturýar. Ene şol kertli burnuň üstü iki ýygyr ýal tekilik bolup oturýan çüňüňiň daşyna uly daşlardan beýik aýman saýlap, oňa gyýz galas diýip at beripdirler. Onuň kert töwereginden dyrmaşyp gala giýizi umydyň ýok. Diňe geriş tarapyndan oňa giýirilýän gädik bar. İçine dağutlarynyň guurs parlar ýazylyp, üstünden boýra düşük çölüpdir. Ine ýygyna satyn alnaýmagy şen edilen ýetir gyýdlar serkerdi, tonu suwaltlar şo galada saklaýar eken. Boýra düşügiň üstünde bir-birine gyslaşyp, bir bölek bagtylara ýetir gyýdlaryň howstarlar gelip, satyn alarlar diýen umyt bilen ýolagularyny, dogan garnaşlaryny ýatlap otyrdylar. Berden gapsarapdan türkmen diline, tüýüf öz ýene dillerine äli üçin ýakymly balalarym, gudularym diýen söz eşitip, olaryň hemmesi birden turdy. Garasyny görünen cennet tanady. Kaka janyp çopana tarap topuldy. Barıp onuň boýunyna bökdi. Ony ýansa jerinem barıp, "Ýedi zatam, bir ýerlap geldiňmi?" diýip kakanyň uzaklady. Tolgulmukdan ýaňa üçütem sesini çykarman doňun ýal bolup durdy. Birdenem cennet "Kakajan, bizi ýödüň bilen alyp gitdi" hamzyp aglap başlady. Horja urutyny titredip, jerinem sesli aglaýan çopon duýdy. Olaryň üç tany zoratam horkuldaşyp aglap başlady. "Aglamaň. Mert dolaň gyýlarym" diýip, sesim tanradyp Meret dordan söýledi. "Sizi alyp gitmäge geldim gyýdym" diýip, jennetiň başyny typalady. Emma pulum ikiňe galmagy ýetmedi diýip hamsykdy. Gyýlar dymdy. "Birimi satyn alyp, biziň birimizem goýup gitjekmi" diýip jerini gorkup sanrap ýepledi. "Başga alajym ýok. Zordan birini satyn alym" diýip çopon başyny egdi. "Odulam ýetir düşdük. Inden birimi de gidip, birimden taşlap gitsem nähili bolar? Gurbanmat kakamlardan pul kardalaýsaň bolmadymy kaka? Men agar çäkmen dokap ülürdüm" diýip, jerini sakynyp zordan söýledi. "Gurbanmat kakam ýüzüne közdegden gyýdym. Ondan bize göýekdäki bulut ýakyn. Ýene-de sağlık serdarym ömürde gordan şo bile kömek etdi.
Inni birimiz galy bermeli bolarsymy diýip, jeriň ýalbarýan ýaly delmirip kakasyna garady. Ýolly gala gelemizdi. Hazımradyň atyna döwletýär köp syn etdi. Belki mele attatar. Goýnumy kän diýe bar. Var haýyň adam dalsaňyz soň gelip satyn alyp giderin. Soponyň goýuna gelip begin almatkary. Gürrüňi beşediň diýip gaýgardy. Ýene bir zat diýjek bolunna, onuň göz jeriniň gül ýaly nädik meňdine. Gyýtak gara gözlerini düşüp, "Heh" diýip ankaryp galdy. Kaka, onuň ýaly bolsa, haýymy haladan öýüň sak, saýlajak gideýdi diýip jerin salajak etlendi. Wah, köşeklerim, men ikiňizem halayan. Jerin bolunna, ýanymda ejem bar ýalydy. Olam müslimin nädir nip cennet ýençe defir aglamaga durdy. Goýgydym aglama. Men ýene tiýgelerin nip çopon başlarynny, jerin onuň sözüni berip, "Kaka, cennet ýeke alyp bolmaz. Aglap perek bolar. İlki 12 daý" diýdi. Bolýa jerenjan, "Seňi myýygymdan tiýgelerin. Ýör cennetim gideri" diýip, çopon kişi ýydan alyp uğranyny, cennet ýygyny seredip aglady. Jeriniň hem aglaýany eşdilýärdi. "Jerin, sen ýygyňdan tiýgeleris. Gaýretme" diýip, Mehmet beýle seredip başyny ýaýkady. Beýlik 3 güýden kabragy, "Agam, birigem hoksarlamyza aýdyň. Bir şerrik galadanlar, goý bidem satyn alsanlar" diýip sojap gyýgyrdy. Çopon bilen begin kylmatkary gyýdalyp Hazımradyň ýanyna geldi. Soň atlanyp begin galasyna tarap sürdiler. Ýolda 3 ýollaşyň üçetem jerin hakda pikir edýärdi. Çopon jerini ne hiredip ýygyny satyn alyp burka diýip gaýgy diýärdi. Hazımrad iki ýygynyň baha deň bolaýan bolsa, ilki jerin satalmaly eken. Hawdullardan tap bolmaz. Jeriniň jemalyna göz düşdi. On satmalygy. Ýözüne aljak bolmama ähtimallar diýip, jerini ilk alyp gaýtmanlaryny ökünýärdi. Almatkar, "Peh, peh, nähili güzel göz" diýip, jerin hakda hyýala basyp gelýärdi. Kakasyna ýapyşyp oturan cennet ýol boýy sessiz agdaýardy. Abdullah Serkerde "Seň salamy goşurdum" diýip, Mehmet bege gurrun verip başlady. Ol gaty begenni. Bege gyýylar gerek bolsa, ikisine 40 tümen berip alyp gitdi. Men birini aljak diýdim. Ol geň aldy. Neskel pulunu soň getir diýdi. Hazımrady bir ýere getirmek üçin gyýylaryň birini galdyrmaly diýip, begim göz aýtdy diýemde ol ýylgardy. Hazımrady getirjegime ol begenjini uçaýjak boldy. 60 tümen bermäge razy boldy. Hazımrady o ýerde nähili bolu halmallaryny gepleşdiňmi diýip beg sorady. "Beli aga, ähli etmeli işler dilleşdi." Döwletýär beg özüniň tüňgürün hyzmatkary bilen pikirini jemländen soň mihmanlary meretdir Hazımrady ýanyna çagyrdy. Salam edikden soň mihmanlar galyberlmadyk akça keşeriň üstüne ornaşan badyna ol buýtordy ýüzer etmän göni gürrüňe başlady. "Meret çopon, sen ýagdaýyň goýdal." Meret başyny galdyryp öý ýetiniň agrasy ýüzüne, gara salpy doduklaryna, meşhur takkaryna garady. Ýagdaýymyň agyrdygyny bilýän, şoň üçin Hazımrady kemel başymy degip siziň gapyňyzdan geldik. Benim sözüm ýolma diýip gahar bilen merde garanny, onuň içinden geçip barýan ýeti gözüne teredip bilmän çopon ýüzüne şartlarly. "Sen bilýän dadyň ýok. Abdullah Serkerde öz ýetirlerini satmak üçin ertir daňdan ýurdun içki bazarlaryna urýar. Seniň ol uly gyýdyň Guçonyň bazaryndan çykjak mı maşadyň belli däl. Ýöne onuň gyrnak bolup ömür boýy aglyjy wer hemme aýan. Sile de aýan, biledi. Edil böwrüniň çymyklygyny ýalt etkenip başyny galdyrdy da Hazımrat. "Ertir daňdan urudýar diýdiňizmi?" diýip beňizde orta etdi. "Hawa, ertir ýerden ýory düşýärler. Çoponyň gyýdyna şuň daňdana çyn satyn almasaňyz, o gyý siziň eliňizden çykýar. Soň hiç wagt ýylan görüp bilmersiňiz" diýip beg düşündirdi de Hazımrat etdi. Onuň ýüzüniň ütgänini, ennamynyň sanraýanyny gördü. "Beg aga, şu gün bize kömek edin. Men edil kakamyň hyzmat edişi ýartyda hyzmat edeýin" diýip Hazımrat oňa tutdy. "Başyma dönen beg aga, gurbanyň bolyn, bize kömek edin" diýip meret ýalbardy. "Düýe goýun bilen iş bitse, biz gumdan sürüp getireli. Guma var ýançaň, onuň bärek mardyryp ýene ahala gelýän şäň seniň gyýdyň gör nirlerden çykar. O aý gürrüňleri goýulyň.
beg gatyrganny. Meredin aýdan töýdi begin ýanyna telek sykýa. Şonuň üçin ol aljyrady. Onuň tutsa batyrly, nala açdymdy. Meniň atymyň daşyna ýaly ýady göli. Şoňa beg gözüň ýyzyr ýanyny diýip Hazımrat pikirlendi. Ýene öýdegini jerin üçin zanym bermäge rady. Belki beg onu maňlaýandyr. Hele düýünki bir gurgurundy. Meri dagy agadyny typdyryp diýdi. Beg aga, biz senin delaly titlep berdik. Meniň atym alyň. Meri dagyň daýy walaşatyny alyň. Ýene näçe mal getirmeli bolsa, bize wagt ber, bir getireli. Emma pul tapyp jerini şuň satalmak kömek edin diýip Hazımrat açygyny aýtdy. Ýigit, sen gowatyň bar, türkmen beýle atyp pul satmaz. Oňa da biz düşünýäs. Ýöne bizde häzir nagd pul ýok diýip beg Hazımrada ýeti seretdi. Pul ýok diýen hödegin galyp, meret şu höýle begin ýüzüne garady. Ýene de başyna şaktarly. Begdi kümüş pula däl, gyzyl pulum kendir. Ýöne onuň başga maksady bardyr. Ol maňa gyýryň başyny ýagdan torsaň bolýar, soň ony özüň alay diýdirjek bolýamka. Begin oňul pikiri ýok diýip oýlandy. Şeýle şu göl pikirler Hazımradyň göwünne geldi. Näme etmeli? Begin pikiri bolduk. Onuň pikiri gyýry özüne almakdyr. Men diýir hem jerin başlanky bolup bilmez. Hazımrat başyny galdyryp begeri kaňarady. Beg aga, senin maksadyňyz näme? Bir dogrusyny aýdym. Beg öz-özüniň gepleşýän ýaly goşudan. Gyýry hökman şuň daňdany sen almaly. Özünem pulsuz almaly. Diýip başyny galyp pikirlendi. Birden Hazımrady teredip, ýigit, siz şol gyýdy halat etmeň uğruna atyňyzdan başyňyzdan goýmagy razymy diýip sorady. Özüňe de atyňa da göwün etdiýärmi? Näme etmeliňi aýtsaňyz bolýar. Ýa alaryn, ýa da ölerin. Atymam ören gogudur. Onuň bilen gaçdan utuluryn, kogdan beterin diýip Hazımrat onuň ismini belgilärdi. Meniň şertim şeýle. Men hem kömek edeyim. Sen maňa atyň ber razymy? Razy diýip ýigit hatykna aldy. Mehmet tanaýarsyňyz. Ol ören edermin batyr nökerdir. Indi şonu taňa goşaýyn. Gyýyň saklanýan ýerine giýjäniň bemahal wagty baraň. Ahmallygy salyp, garagullar ýok edindi, gyýdalyp gaçyň. Iş oňuna bolsa gogudat. Eger oňuna bolman ölseňiz ýa ýeli düşseňiz, özüňiz günäkär. Mehmet ýanyň oşunym üçin mirat menki bolar. Ol sidem atam ýele salsa, onu da men Dalaýyl hanynyň atalyp bilerin. Meniň galamdan atyma urrap gelip şeň Abdullah Ýerkerdäniň üstüne iki sany bozuk çöldü. Şo miraty maň gaýtaryp berin diýsem, han maňa ynanyp aty berer. Meniň şertim taňa düşünüklümi? Düşünükli. Şerti radymasyňyz. Gatyrazy. Gyýylar bilmesemem, alyp bilmän ölsemem. Mehmet ýanymy oşanyň üçin mirat terenki diýip Hazımrat düşünükli aýtdy. Mirat sopon. Benim şertimi eşittin mi diýip beg sopana etdi. Eşdi oturýaryn. Sizin benim şertimi verin razymy diýip beg ýene sopanyny sorady. Beg aga, sizin biýagşylygyňyzy hiç unutman diýip meret başyny galdyrdy da soň öz ýollaşyna teretdi. Hazımratçam, meniň namasym gorar ýaly. Oglum ýa doganym ýok. Ganly şergaryndaşym Gurban Murat meninim, men şagalandyrym geçdi. Ol bizden ýüz dönlerdi. Sen bolsaň oglum, meniň iň ýakyn howaslarym bolup, namasym uğruna atyňdan başgydan geçýäň. Meret bozuldy, hamsykdy. Inneden ýetil şu wagtdan melek şerini saňa bagyşlaýan. Meniň ýediz howaslarym, edermen ýurdaşym Hazımratçan. Meredem özüni madar dürtýänçe, Hazımradym aýnarýança bir tandamışlyk boldy. Benim hizmetkarym bir iki mihmana, iki ýoldaşa hayran galyp seredip oturdular. Ahyr soňy damışlyk beg boldy. Meret, sen hem şertini eşitdik. Ören Mert oňa şert etdiň. Mert kişiň şertini etdiň. Men senin şertin şaýady bolýan. Sen hem biriň şertimiň şaýady bol. Şertini durmadyk, Allahdan daş düşer. Razymy? Müň döwi raýsa goluň begaga diýip Meret şöpe minnetdarlyk bildirdi. Menem gyýdyma zulümden harat etmäge bular öle gideýin. Bulan ölen ýerine menem öleýin. Meret, sen murçapan adam. Olara ayak bağı bolarsyň. Şoň üçin sen gitme diýip beg köp mysallar bilen Merede gurrun berdi. Beg özüniň mihmanlary bilen çay içdi, nahar ýedi. Awşam ary ýol saýyn tutmagy Meret bilen Hazımrat öz mihman jaýlaryna etdi. Erteden mer Hazımrada hyny oturun Mehmet beg aga. Men o gyýdy
jerini gördüm. Ol ören gözel gyz. Emma Hazımrat hem gül ýaly. Allah'ın nazar salan ýigidi. Olar bir-birine münasip. Gel olary hyýanat etmeli. Allah Taala bir halamaz. Batyr ýigit onu özüňe nöker edip al. Beýle mertligidi helak etme. Öz söýgüli gyzyndan aýyrma. Onun gelinligini özüne getirip berelip ýalbardy. Mehmet, men meredin kişiligini gördüm. Öyle dil Fatma hanymyň erteklerindäki ay diýsen agdy bar, günni hem gözi bar diýilýän perileri meňdi. Emma tek oýur gaty ýaş. Meredin beýle kyýdyna heli, oňa godunly kişi barmy? Begaga, gyzlaryň ikisem gaty gözel ýedil bir alman iki beren ýaly. Bir-birini öwrenmeňiz diýip Mehmet ýurdunny. Begenni, onun gusuşdy, aglyny töwerdi. Hudaý berse guluny getirip goýar ýoluna diýdi. Habib pelwany atdan agdaryan batyr mert ýigit meniň oňa hyýanat etmäge ýüregim gynmaýar. Onu özümizden ökür edip alaly diýip Mehmet ýene ýalbardy. Kesdetini, ol häzir ýaş akmazyk. Oňa akyl gelse, şu batyrly görünmäge duşman bolar. Düşdüňmi? Bar derre watlanyp, beg öýe hyzmatkäryn kowdy. Mihman öýde Hazımrat ak telpegini giyip, agar çäkmenin daşyndan sütük guşogyny guşanyp, ýeger gylyjyn dakyn ýaka, meret onuň syrdan boýuna, päki degmedik sakkal murty ýany taban, bägürüň ýapragy ýaly şirksiz meňden seredip, beýle görmege ýigidin uruşa gidýänine haýpy gelip, başyny ýaýkady. Soň öýden çykdylar. Ýaşyp barýan günüň şöwlesine, ýennamyna altyn şaýryň ýaly daýaw mele ata ýigit ýeňleslik kulatlanyna meret. Bar oğlum, düşman yaragyndan seni Allah Taala öýüdi gorasyn. Işiň oň bolsun sagaman gaýdyp gelip, ak pata berip Hazımrat ýola saldy. Gapydan ışıklap duran cennet, Allahjan Hazımrady öýüdüň kömek et diýip Hudaý çagyrdy. Gün ýaşanyna ikatly dergöden çykyp, gyýyt garasyna tarapy urady. Adam ýaşamaýan gurbagly, şeriniň tuğly sapaly jülüge, beň hyzmatkär Mehmet bile Hazımrat atly gyýyr uranyna ay asmana galypdy. Bular ýene düýünki ýerlerine, gyýdaraly gaýanyň astyna ok kesmejek gurbaglyk tatdan düşüp, her bir agaja atyndandy. Soň aňyraga çekilip, agaçlygyň arasyna durdular. Mehmet etmeli işler Hazımrata düşündirmeye başladı. Ben düýünki giden ýerim bilen gaýadyrmaş çykarynda, gyzlaryň garagullaryny gözetlerim. Olara duýdurman nähil edip gala goýulmalydygyny, nähil edip olaryň üstüne çolmalydygyny men puty öwrenirinde dolanyp gelerim. Soň ikimiz bile gideriz. Mehmet'in gatyrak gürleýändigini, gysanyp çal-çaltdan töwrüni güzäýlýändigini Hazımrat duýdy. Ýoşak söýledi. Men kerdel, sen bu hümürdiň ümsüňizde uýukry ýeter, taksir eşdir. Ziyan ýok, gorkma, Allah bardyr diýip Mehmet ýene gürleňe başlady. Mehmet'in gatyrak sesli gürlemesini töwere garanjyklamadan Hazımrat halamady. Mehmet, sen bolşuň nähili? Sen eger gorkýan bolsaň, bir iş başap bilmez. Gorkyny basmalylar. Munyň ýaly iş çeskanda mert bolmalylar diýip Hazımrat ýoldaşyna gögünlük berdi. Mehmet birden, men gittim. Mana garaş, tiz gelerin diýip agaçdan aran sinip gitdi. Hazımratyň bir öýüdi galyp Meratdan aýrylýany, Merat sopanyň düýünki şertini ýatlap, jeriniň öýüdüne bagyş edilýän şakda pikirlendi. Jerini şu ýerden sagaman alyp gidip biläýse, onuň ähli arzuwy hasyl bolar. Berdenim, gara pürünjükli aýal maşgulany Mehmet'in hol aňyrakdan iderdekledip alyp, ýygy atlar tarap barýanyny görüp Hazımrat geňirgenni. Mehmet, sen nire barýasyň? Gaýadyrmaşmadyňmy? Alyp barýanyň kim diýip, közüniň ýygyna aýryp ýetişmänkä, iki sany daýaw adam oň üstüne ýöküp, her bir golun mäkem tutdy. Hazımrat tory düşen ýol wurtýaly ýöküp, olaryň elini typçak golp dyganyny, ýene 3 tane adam gelip, onuň ellerini gaňyrdy. Mehmet, ýet kömegi üstüne soldular diýip, ol garyk ses bilen gaýyrdy. Ýene bir topar adam gapdarlan çykyp onu ýüreğini bastı. Ellerini gaňyryp arkana daňdydy, aýaklaryna atyň zanjaryny salyp golplady. Mehmet'in gaçyp gidenini Hazımrat aňyp, gahar bilen ýere gitmäge diledi. Emma ýeňsegini degen dürre gamsy onu tir ýola getirdi. Haram tüňe burun, meniň gola düşenmäňdi, emma kömegi gelmedi. Galajyn tyr toplanan bolsa, bir kemi bulardan ýeňilmezdik. Galajym adal, pysagma da 20 metrmäge may bermediler. Gapyrlykda basdylar. Mehmet'in alyp giden aýal maşgulady kimki? Meniň gyýgranmy ola ýaly eşitip baňa tarapdady. Mehmet onu idirdikledip atlara tarap alyp gitdi. Ola ýaly halyna maňa kömek edijekdi. Emma onu Mehmet goýbermedi.
O kimke? Jerin ulaymasın. Azamrat, topar düşmanın öňünde ayağına salynan at tınjyryny şakardyp, gür bagly egrim mugram jülgän töküp ilerligine, belin dağlyklara tarap gamy batyp gitdi. Mehmet atyny minip, üstü jerenli melatam goşun alyp, begin galasyna tarap sürdi. Mehmet gaty gamly sus gelýärdi. Ne gözel jigidi garakçylaryň eline tapşyrdym. Bir gün men Allah Taalanyň gazabyna duçar bolarum. Allah jan günämi geçe görü. Men bir işi begin buyrugy bilen etdim. O zalimiň insabı yok. Nazarkerde batyr ýigidi gul edip satdy. Onuň söýgüli gelinligini özüne aýal edinip aljak bolýar. Onu da iki ayağının üstüne aljak bolýar. Sakkarından ak giripdir, yaş 40'tın agıpdır. Emma onda rehim şefagat yok. Yan yetişip gelýän gülýaly bir ýaş gyzy, onuň haram ýörgonyna salmak üçin men alyp barýaryn. Agam, kakam dagyny ýeride diýip, jeriniň birini soragy Mehmetiň pikirini boldy. Kakam dagam bar, tiz görersiň diýip Mehmet jogap berdi. Bir nire barýar? Begin galasyna. Obamy. Hawa. Galtamynlaryň ýaňkyston adamsy kim? Tanamok. Hazımrat dälmi? Ýok, o däl. Sana gıygıran ýar boldy. Ýok, maňa gıygıran ok. Ýene dymışlyk başlady. Mehmetiň kellesine bir hyýal geldi. Men ýaragym gurgun, kulum kän. Azamlaryň bagaty men ýaglygymdy. Iki tanam ýene matymma. Gül ýaly gydelimdi. Begden gaçtan näderke? Jeren, kelläň atan ýaglygyny gowy edip taň. Senin kimdigini hiç kim tanamasın. Seni bir beladan guturdum, ikinci beladan Mehmet sözüne soňlamaka. Bir topar atdynyň garşysynda duranyny. Ol ay aýdynda mesemelim gördü. Sakka durdu. Mehmet geliver diýip biri buyrugy sesle verdi. Begin sesini tanandan Mehmet'in ennamda gylap gitdi. Golksynyň onuň dili tutuldy. Gideri ýeri ýokdy. Ol alzırady, soň atyny ýuwuşça dewsilep ýoňa sürdi. Begaga, buyurun ýumuşuňyzy edil aýdyşyňyz ýaly berja etdim diýip, begin gaşyna baş egip, hyzmatkar bir ýaglyk pul bilen meratyň zylygyny döwlet ýary tapşyrdy. Begin atlylary giýiň jülge bilen aýlanyp, ahalyň düzüne çykanlaryna daň ýaňa sadyr başlady. Durduly diýip begerdi. At ýüzli ulyň adam alaçyny dewsilep begin gapdaryna bardy. Hanul, atın saptırıp gitti. Salih kişan turdu galarıp var. Özümüm zahmı soydu, toyu tayarlık gördüyüp, beg buyruk görüp, baş nökörünü gala uğrattı. Jerin yol boyu toyu tayarlık görýänlik rakını pikir etdi. Nämen toyu? Benim bir adama bircek golyam kalar. Jahan ýagtyrlygça, jerin başyndaky ýaglygynyň aşagyndan usul-usulluk göre seredip başlady. Menim oturan atynyň Hazımradyň mele atydygyny tanady. Onuň ýüregi biraz aram tapdy. Hazımradyň özü galady maňa garaşýandy. Jerin biraz şatlandy. Usul bilen töwrüni gödaýlady. Höküm berýän geýnuli adamyň begdigini guman etdi. Ýüregine gorku düşdi. Bu adamlaryň arasynda kakam ýokla diýip, oly ölçünden pikirlenip ünjab etdi. Beg ýödüň atlylary bilen gün dowmadynyň edil ýoň ýanyna gala etdi. Dergözen açanını hyzmatkar gelip begin atyny tutdy. Beg atdan böküp düşdü-de, jerini atdan düşürüp öýdüne tarap baryp gitdi. Meret atlaryň döküldüğüne zögo galyp gapydan aşyklady. Jennetem gelip ışıklandy. Dögületýäriň bir aýal maşgalan alyp barýanyny gördü. Buryň arasynda Hazımrat ýokla diýip, Meret gaýgylyp pikir etdi. Kaka, jerini uraya ketdiler diýip jennet pişirdi. Meret kapyny açyp ýüregi ýarlan ýaly bolup Mehmet tarapy urady. Meredin ýetip gelýänini gören Mehmet haýarly edip uly ýylyň gaýgyryp başlady. "Vay bagtymyz ýatdy. Kurtlar çöýüp Hazımrat jany tutdular. Gamçylap urup ony jülgäniň içi bilen ilerligine alyp gitdiler." Meret gepläp bilmän doňun ýaly bolup durdy. Bir haýukdanyň öýdündirdi. "Hani meniň gyýdym jerin? Hani Hazımrat? Sen nähil bolup, aly beri öýüň sapyp geldiň" diýip sorady. "Dur, men bir uçdan aýdaýyn" diýip Mehmet gurrunga başlady.
Kızgalalı kayanın astyna barıp, gürdar atlaryň arasynda gizlen ýerde atlarymyz daňdyk. Özümüz amryk gidip kayanın eteginde durdukda, yetmeli işlerimiz hakda maslahat etdik. Soň men kayadyrmışyp, kızgalasyna tarap gitdim. Daşlar toguluman, hiç kime duydurman kayanın gerişine çıktım. Yuvaş-yuvaşdan gala goleladım. Görsem, kapyanyň ağzyny iki sany sakçy goraýar. Yeni iki sany garagul kapdalda gezmelep ýör. Giýjäň bir mahalym güli olaryň ýatmak ýadyna da düşenok. Ýertir gitjekleri üçin gala berk saklanýandyr diýip pikirlendim. Gyýyzy ogurlaba boljak däl. Uşoýun diýseňem biz iki adam olar köplük. Netmeli. Meniň 40 tümen pulum bar. 25 tümeni bir agadan alypdym. Gyýyz satyn alaýmasak başga galasy ýok diýip Abdullah Serkirdäniň jaýyna bardym. Bir agyy berdi. Ine 40 tümen al. O gyzy ekitjek diýsem o maňa gaharlandy. Bestir. Bege bir gyzy berdim, emma bu gyzy saçjak däl. Onu özüm aljak. Bar gidi berdiydi. Bar pulumu berip ýalbara zordan Abdullahny razy edip gyzy alyp gaýtdym. Men atlaryň ýanyna gola gelenimde gyzydan biriniň gyýgyrýan sesini çalyça eşitdim. Gyzy mele ata mündürdim-de özüm seçişden tarap algadym. Azymyradyň ýanyna golalaşamda, onuň "Mehmet, kömege ýetiş, ýagy meniň daşymy aldy" diýip gyýgyrýan sesini çal eşitdim. Özümi garan kawuryp, agaçlaryň arasy bilen bu kuryp, goly baryp seretdim. Görsem, onun iki adam Azymyrat janyň daşyny gabap, onuň ellerini arkasynda bagladylar. Ayaklaryna da zynjyr urdular. Olaryň hemmesi Saud geýipdir. Elleri kılıçly, mayzaly. Birden olar meniň bardygymy aňladylar. Elleri ýalaňa çykylçly, mündüler meniň ökçäme. Gaça, olara ýetdirmän, zordan atma minip ýetişdim. Azymyradyň meratyna da jerini mündürip zordan gaçyp sypdyk. Mehmet agadyny hatap ýalasyp, alyn işleri saňgyladyp syna berimse söýdüdi. Meret bolan ýagdaýy düşündi. Jerini garakçylaryň ýerini halat etmek üçin atyndan, janyndan geçip, ýagy söwüşmägeden Azymrady ýatla. Meret başyny ýaýkap, uludun yarındı demalli. Azymrady öldürdilermi diýip sorama oň dili barmady. Oňa ýara çekdilermi diýip Meret ýuwş seslerini sorady. Ýok agam. Şerbazlar beýle batyr ýigidi öldürmez. Tekeleriň Habib Batyr ýeňen perwany diýip ýuwup, gul bazaryna onu has gymmat satarlar diýip Mehmet gurrun berdi. Bu atlar öýden çykyp ýerine bir topar nökerini, öz garnaşlaryny tirkep Salih Hişam bilen ýanaşyp gelýän bil. Hany seniň batyrlygyň? Öz ýurdaşyňy ýagynyň arasynda goýup gaçyp gaýdypdyň towurlayıp gahar bilen Mehmet agyryldy. "Belaga, men gorkak däldirin. Siz meni ýagşy tanaýarsyňyz. Men iki adam bilen başa baş söwüşip bilerin. Başyma düşdi 3-4 adam bilen gaçmalaşýar. Ýa-da düşman has köp bolsa gaçmaly bolýar. Sen at itiren. Yani de senin men nökerimiň beýle namart diýen ýeri ýokdur. Belaga, ýumuşyňyzy bitirdim belaga. Gyzy size goşurdym. Ogurlap bilmedim. Uruşyp gyzy alyp bolmady. Soň agyrymny kümüş pul berip aldym. Azymrat jan gitdi, belki onun kısmaty şeýledir. Onun mele atyny size getirip berdim. Meret durup bilmän. Döwlet ýarby. Mehmet gyýdy getirin bolsa, men görmedimli. Hani meniň gyýdym ýerede diýip sorady. Meret çöpün, gyýdy menne arkaýyn bolay. Onun gaýdyp horluk garagyny görjek many ýok diýip, bir Salih Hişam ýüzüne etdi. Hago Meret bagtyň elli. Gyýdym owat ýere düşdi diýip, işan hile bir zat buuşdan ýal edip gabaryldy. Onu ýa-hile diýip Meret genelýän. Şöyle başlayacak golunna bir on sözünü böldü. Özüm men ýanymda Azymrat bilen şert etdim. Gyýdy garakçylaryň elinden typdyrdyň, bereýin diýdim. O ýigit senin şertini başarmady. Men o şerti berja etdim. Gyýdym aldym. Ondan Azymrat gyýdy boşadyny ben aty berjek diýdi. Gyýdy gyrnaklykdan azat etdim. Atamallym. Meret alzarady. Onun şeýle şert eden dogurdy. Emma beýlerini şert etmänmi? Azymrat oňat edermen ýetdi. Men onuň bilen şert edipdim diýip Meret başyny ýaýkady. O hakdaky gurrun goý. Azymrat bilen aramyzdan gitdi diýip beý gurrun başlandyna, işan begi ýagyş görünjek bolup onuň sözüni böldü. Meret çöpün işi işden geçdi. Eýem nikahda gyldy. Nikahna makyt özüm gyýdym.
Menin radiyçılığıma bakman deyip, sopan karşılık görkezek bolanyny İşan ine ara düşdü. Nikah kıymak üçin sen radiyçılığın gerek değil. Gıydym öz radiy bolsa şa bolar. Menin gıydym radiy boldymy? Elbette deyip İşan merdi köşeşdirdi. Bege hatın bolýany düşünüp, ogy hat begenini. Hazımradyň özü batyr gowy ýigitdi. Ony wabilatynyň ägisi gowy görýär diýip meret başyna şaktardy. Hazımrat batyr gowy ýigit bolanursa, inni işeňler gaharjan gul bolup, öýde ýetiniň agyr işlerini gerdenine çekip, ahyrym ýat ille aş şuwy gatar diýip, beg öz içinden pikirlendi. Emma daşynyň başy ýerledi. Irat gowy görýän bolsa, inne Hazımrat ýerine gaýdyp gelmedi. Ýat ýurtdyňlaryny gullan arasynda geçirmeli bolar. Meret Hazımrady zulümden gutarmak hakyny bege ýutmak istedi. Haydan hayonu yüz sürme ol payır izah etmedi. Doğunur. Men ol sopan adam. Düşünýän adam ýok. Emma öz obasına goramy üçin janyny geçip, Abdullah'ın matyr nökeri Habib Perwany bilen başa-baş tögüsü sıkıp, onu attan agdyran gerçek ýigidimizi gulwadarına sıkartman öýdemi aljak bolalym. Men bagtyra ýetir gydymy, gyrnaklykdan alat etmek üçin Hazımrat malyndan maşyndan geçdi. Ýeke maňa da däl, ähli ýetim ýerleri de ýerini gerinin kömegine diýe. Beýle peýdalyk etdiň öýdemi de gerek. Ony satalmak üçin men bir malym mereýin, bar malym mereýin. Soň gida gelip ähli owadan pul mal ýynaýyn. Hazımrat alat etmek üçin biziň owamyň köpüsi pulunyň malyna maýgyrmaz diýen pikir bilen ol. Hazımrat alat etmek üçin men gida gezmäge razy idi. Meret, sen aýdýanyň bir düşünekli diýip, beg Meret'in sözüni ýoldy. Bir Hazımraty alat eder, emma gida ýetdi, lakin gylyjyň güýji bilen onuň aryna alar. Ýekoňam däl. Abdullah Terkerdäniň türk munawwaryna söýüp, ýetir edip ýakdan ýaly ulanlarynyň gyýdlarynyň aryna almagy men garyndaşlarymyň hem nökerlerimiň bary gider. Bir ýerimiziň namasyny gorap, aryna alýandyr. Meret täze Edermin giýüsiniň güýdüne teredip bilmän aşat bakyp çaladydan. Sag bolun. Ömrüňiz uzak bolsun diýip alkyşa koydy. Salih İşan bir adım ýöňe ädimlep, Allah Teala size kuwwat bersin. Ulylyň ary namysy üçin din gylyjyny syrip düşman üstüne sözsoň, iki dünýäde ýüzüň ak bolar diýdi. İşan ardyny jyrady. Soň arab dilini bir zat okap amin etdi. Bu gyzyl başlar men içim magrym ýakdy diýip Meret öz başyny gürleýän ýary diýip söýledi. Arylmagy deňizde mene mekidin. Olardan arylyp armanyň çykaýyn. İçimi sogudyň. Sen alamanyň taalaň nemetini bilýän nerden? Kowmaly gaçmaly agyr tögüşler başarmarsyň. Iň gowsy öýdüňde Allahyň çagyrdy otur. Men gylyşlaşaryn. Men ýürüşerin walla ýögürlýäjäňlerdin. Bir adamyň durun ýerine duraryn diýip ýögürli mezguna kasem etdi. Bir adam gyrmagy gidem zok. Owurlamagy gidýär. Dogry daşyň allarsaň gardaşmalan bolar diýip bir sözüne diýip berdi. Ondan alamanyň şerti bardyr. Getiren adam gylla ýaryny maňa bermelidir. Men siziň şertiňizden äletine razy. Biz olary ýürüşmän owurlap bilsek, o gowzat. Hükman uğurlar, bardigil uğurlap bilmesek, uğruşup zor ediwalar diýip, çopan Hazımrat dagyny alyp gaýtmak hakyny gürleýärdi. Çopanın olur diýen sözüne beg Hazımrat dagyny diýip düşünmedi. Aňardan zor edilip alınjak täze ýetýärler diýip düşündi. Şonuň üçin berekella, dogry aýdýarsyň, uğurlap bilsek uğurlar, ýok-da goşuwalar, oň ýaly bolsa bolar. Seni malama nakdellip, täze gaýyny beg göwül etdi. Sadık serdarın beg akınna qaýdýan zatlar dogry däl eken diýip, çopan sadygyň bir wagtky deýrinip eden gürüňlerini ýatlady. Beg özüniň nökerleri bilen alamançylyga gelip, goňşy ýurdun garyp basarlaryny taýlaya. Eline düşen aýal erkegi kul gyrına gelip satýar. Şonda öz baýlygyny artdyrýar. Goňşy ýurdun begi ýahany, döwletýärden kim galmajak bolup, edil şonuň erişýär edip, biziň owulymyz taýlaya. Olaryň öz baýlyklaryny artdyrýar. Şeýdip begler hanlar öz gara newisler üçin iki halkyň arasynda agaryp döredýär. Ahyr soň agyram iki tarapyňam garyplara düşýär. İçinden pikirde oturan Meret. Sadygyň olaýdanlary uğursa mujaba eken diýip
söýden duyman garly. Sadyň aýdýanlary uğursul diýdiňmi meretdip Salih Kişan töre goşuldy. Sadyk biziň begimizi ýamannap, ýer içinde ýol awryny galdyrjak bolýar. Beg bularyň gürrüňi eşden eken. Oy ýamanla bersin. Men öýle çiçek işim bilýän. Ýetir kergun geçer diýenler. Ýa halkymyzyň aryny talan süreden alyp bersem, şo maňa bes. Sadyk näme diýdi şonu diýsin. Rahat aýdýasyň. Beg halkyň aryny alyp berseňiz ýalkynarsyňyz. Beg işanyň sözüne kändiniz bermän meredýüzünni. Siz kişi ýygyňyzy alyp öýüňize baryň. Biz alamany gitmek surdak, habar berersiz diýdi. Soň hyzmatkarna buyurdy. Mehmet, bir eşek gülen bir galta uğunu häziriň gözüne merediň öýüne akip. Alaman. Galganda obusynyň ýylaty iki toporu. Bir-birine garşy barha, duşmanlaşyp barýan topora bölünýärdi. Bu toporlaryň biriniň başynda Sadyk Serdar durýardy. Sadyk alamana gidip ýyl taramaýardy. Umumyň ol şeýle ýagdaýa garşydy. Ol bu obanyň ýaşulysy bolup, Iraty Hyýu hanynyň halgytlarynyň, Eýran hanlarynyň talançylyklaryny goraýardy. Ol gaty gyssaga düşenni, Hyýu hanyny obadan halgyt töleýärdi. Onu da dol tülümen, yarım yaltırak tülüyadi. Emma her hili bahanalar bilen, heniri çenli ýöz obasynyň ýekiji ýigidem ol hanyny ökürçiligi bermeýärdi. Şoň ýarly ahaltekatlarynyň birinem salgyda bermän. Hany ya alaşa ýa berýärdi. O wiratyna aksakkal olmak her kime ýetdiren durnak. Bir näçe adam başardyň ogum. Sadyk Galganda obasynyň gamak tiresinden bolup, ýözleriniň köp sanyny garynlaşanyň ýaşulysy. Şonuň üçin Gowodagdan akyp gelýän çeşmäniň ýartyna guluy, Sadygyň garynlaşlarynyň kydy. Onuň başgada Sadygyň geti urlugy, onuň berilgesi ýylatyň göwünden turýardy. Galganda obasynyň ikinji toporyň ýol başçysy Serdary Döwletýardy. Döwletýar Galganda obasynyň taýakkylar tiresindenmi? Aslynda taýakkylar tiresi gaty bimada tiredi. Döwletýaryň özüm has adyň adamdy. Ol uruşdan tewuşdan aýtmadykdy. Onuň kakady kerelben çümhürügrek adamdy. Nagar sünnäle biýeni şün ýylat oň adynyň ýyzyny beg lakamyn tirkedi. Bularda ata baby beg lakamlygy bolmandan soň o pahyr beg diýilse gatyrýardy. Onuň ogul döwletýar bolsa ýöňüne beg diýileni oňat görýär. Ol özüniň batyrlygy, eremsizligi bilen beg lakamyny halallady. Döwletýar beg jerine ýörenip 3 gije günlük toy berdi. Galanyň ileri ýüzündäki tä dağın etegine çenini udalyp gidýän meýdanyny göreş tutturdy, at çapdyrdy. Indi begiň ýerine düşen Hazymradyň mele atam çapyldy. Ol ýene ýüňkü ýal boldy. Toyuň hedilini begiň nökerler gördü. Sebäbi göreşenem, at çapanyam, bayragalanam şolar boldy. Sebäbi o toyu gamaklardan kän baryn bolmady. Dağın bäri başky çömmürip duran iň beýik tepesiniň üstünde odunlaryny üşürip çakmaklaryny taýýarlap oturan iki sany ýigit uzakdan toýçy mereket edip kimiň atynyň çykşykdygy, aýyp pelwanyň ýykşykdygy hakyna jedelleşýärdiler. Döwletýar toýy näçe ul tutdy. Selmilläki ýazlap birin obadoşlaryna toý barada habar bermedi. Ol Sadykdan üçünýärdi. Meniň edip birin pyslyp uzurlugym bilnäýdi. Beredem, Hazymradym Sadygyň daşlygynda garynlaşdy. Jerenim maň gügnänok. Maňa ýal boljagyny aňaly berdiň man aglap otur. Aglasa goýagla bersin, heleydirdi. Bir aglar, bir diňer. Emma şol sarlarymyň üstü açylmasa bolýar diýip, ol azadyk ünjabat ýady. Obanyň ar namysyny goraýar diýdirmek üçin döwletýar gijanyň bir wagty Salih Kişan öýdýanyna çagyryp, aralmak üçin beg alamany diýdiň gurrungy oba ýaratmak buyurdy. Dangdan namazyndan soň Işanyň eden gurrunlaryny namaz kılan adamlar salym geçirmän oba ýaratdy. Obanyň içi gulgula düşdi. Garry gozy ýalňy ogulny alamany gitmedip ýalbardy, kimi ýödüntüne uruş bolaýsa ahmal galmyň diýip tapşyrýar. Kimler bolsa, urgun, urjaşdyrgyn emma köprek gyrnak getirgin diýip insana buyurýar. Galanyň golyna gelip, urudiýanlar begden çekinip inleri ogullarly hoşlaşyp, olara ak pata berip ýylaryny aýtdylar. Galanyň ak gaýtarym ileri ýüdünne alamany gitjek bir bölek atly begin geleni garaşyp durdy. Döwletýaryň doguna bolan inneti durduly, ýöz atynyň zylgyny bir nökeri berip,
Guba dağdan akıp gelýän kiçik çeşmenin başına bardy-dy. Onun yegrem mugram aýrynyp akıp gelişini hyýretdi. Günüme suçaga çeşme garan bolsa, bagtymyz ýatjak eken. Ýöne sag bolsun biziň begagamy. Alamyn nidi talan nidi garaz, ýöl garnaşlaryny horegen okudyp, o pikirlendi. Sadyk sirdar başlyklaryň, gamaklar tiredi biziň oňat güýdüran geçişimi görüp bilinok. Görüp bilmeýäniň gözi çyksyn. Durduly, hogudyň başyna bardy-dy. Bu hoguz bolmadyk golga wabiratynyň ölen hor ýaşajagyny ol aňlady. Bu daşyna dağın da şöýürlen hogdy, sadyk sirdaryň ýol başçylygy bilen wabirat wurdy. Çeşmenin bar suw gyşyna daýgany gerek däl wagty bu hogda akyp munna ýygranýar. Tomsyna bolu suwun aýyny gerek wagty paýma edip, obaryň ähli daýganynyň ekinini aktyrlýar. Bu zatlar pikir edip durduly öz içinden. Sadyk sirdarynyň halky peýdar ýerleri bar ugdydy. Hazımradyň miratyn minip, Mehmet tüle meredem ýygyna tirkäp, döwletýaryň haýbat türün ýöne körlerini tarap, galanyň dergözünden çykyp uranyny gören durduly. Algogyna gelip ýöratyna atlandy. Begne körleriň garşysyna durdy-da, batyl teslerini ola ýüzden tüze başlady. Meniň edermen nökerlerim, eri gardaşlarym. Ýaňy ýakynly Abdullah Serkerde ýödüniň ogly Serwazary bilen Alamansylga ýenip, biziň ogulymyz salap gidipdir. Ol biziň gyýlarymyzy görnek, ýaş ýetginjeklerimizi gul edip, öz bazarlaryna satýa. Ol talansyz bilen gelip, biziň ağır namysymyzy depeleýär. Biziň neşe edip ýözümiz horladyp bermelimi? Diýip bir çetde alaşanyň üstüne oturan mered eretdi. Anha ýöl awdaşymyzy mered çopany film köpüňi tanaýandyňyz. Onuň gyýlaryny oglap gidipdirler. Biz o gyýlary kümüş pula barabar satyn aldyk. Suhan Batyryň ogly Hazımradym zekitdiler. Bizim goňşymyz herrik galadynym bir topar gyýdak edipdirler. Olar ömürlerini gulgyrnak bolup aglap geçirmeli boldular. Bir töwürüne ýigitlerine gitike mekir gözlerini aýlady. Olaryň ýüzlerine gahar gadap aňdy. Ol sözleriniň täsiridini gördü. Bir kesen ýoşadyp, "Hany maslahat beriň." Batyr ýigitler. "Bir näme etmeli?" diýip olar ýüzlerini. "Aralmaga gidýäsmi?" Adamlar dymdylar. Mehmet dymşy bolup, "Aralmaga gideliň" diýip gygyrdy. Adamlar ýerli ýerden "Aralmaga gideliň" diýip gygyrşdylar. "Dowanlarymyzyň, uýalaryymyzyň aralmaga gideliň. Kanurna kanalalyň. Ogul ýerine oglalalyň, gyýr ýerine gyýdalalyň, talasala talalyň, aralalyň" diýip Mehmet gygyrdy. "Begaga, bir serdar gurunda öňe başlaň. Ýa-da gözüne çolalyň düşman üstüne." Begin ýudaşyldy. "Aralmagy isteňiz, men de serdarlyk edip ýol başlaryn. Ýörüň ýigitler" diýip beg gygyrdy. Beg melatyny sürünni öňkü nökerleriň arasynda täze 3 tane ýaş ýigidi onuň göz düşdi. "Hey, durduly. Bir agyz suwlar sen getirdiňmi?" diýip beg algyryldy. "Beg aga, men getiremok. Olaryň özleri geldi" diýip daýok popşyk jogap berdi. Beg ol 3 ýigidi kogdy. "Taýlanyň, baryň gaýdyň." 3 ýigit taýlanyp oba tarap göwünse gaýtdy. Olaryň arasynda ikawyrrak bir atym daklap, "Beg aga, bizim ýylyň berini bereriz. Alın oljamyň ýar tiňki" diýip begin ýerinden gyýryp berdi. Beg o ýigidiň sözüni isbermän atynyň başyny dağa tarapy gurdy. Durduly o ýaş ýigitlere, "Siziň alyn oljaňyzdam bolmaz zadyňyzdam. Siz bizi aýak baý bolarsyňyz" diýip gyýyrdy. Begin gyýry bilen barýan ýigitler öz serdarlarynyň bagana telpegine, mawut şäkmenine, altyn gyýynly gylyjyna, daýaw melatyny höwestürin garap barýadylar. Dağın bir guuru jülgesi bilen bir meýdan gidenlerinden soň beýik ýere çykyp durdy. Melatyň başyny ýigitler tarapy gurdy. Ýigitler atyň başyny tek çekip, serdaryň ilegimsiz tutup güýüne etdi. Serdar gylyjyny gyýyndan çykaryp, galaşly orny ýöňe ötdi. Ýigitlerim ýalaňyz kılıçlaryny ýöňe tarapy ötdiler. Ýoldaşyny taşlap gaçaryň hatyny talyp diýip belgi ýygyryp, gylyjyny ýokaryk galdyrdy. Ýigitlerim onuň sözüni gaýtalap, gylyçlaryny ýokaryk galdyrdylar. "Üç gerek, gaçaryň hatyny talyp, gaçaryň hatyny talyp, gaçaryň hatyny talyp" diýip gygyrşdylar. Beg aty ýöňe sürdi. Bir öýlek gatly eran oglaryny tarap,
bağıksız suwsuz gelýän sola jülge bilen aýryp öňe gitdi. Bir bu gerek Alabeg, Hayrabat, Kılkılaw, Germap ýaly öňkü taraýan da oglany golylaşman udukdan elenni. Ferdar atyny gaty ynamly sürüp köp ýol geçdi. Ahyr da arasyndaky bir gamasly çeşmeň başyny oldaýandy. Döwlet yaratdan düşdi, Zalaw Mämmede berip, Gatdallak gaýa tarapy urady. Mämmed atyň üstünden begli kurtukçan alyp, begin ýerininden ýygy. Ferdar ullokan bir gowyň agyna durdy. Onyança Mämmed algowuna baryp gowyň daş ýüzündäki alassaja daş düşegi at kurtukçydyny ýadyp üstüne kurtukçan oklady. Beg düşegiň üstüne küpçekçe ýaplanyp geçerdi. Ýigitler atlaryň tulap ýymdýança Mämmed gowyň agyny gowy açadyr kerkaw ýakyp çay gaýnatdy-da demläp bege berdi. Soňam ýagyl kakmaç bişirmäge durdy. Ýigitlerim gelip gowyň daş agyny fekiriň töwerini tegerine oturdylar. Soň her öýe getiren çöregini ýemege durdy. Ben näme üçin öňkü bagry jülgewre gitmän? Onuň ören sow geçdik. Bir eger hazımrat alad etjek bolsak, onu gyýdy galasyna ýetirden saklanýan ýerine giderdik diýip meret bekeretdi de begeteretdi. Begin sürü ýüzü garalyp, kakma jyp ýaglanan salpy dodoklary bilen meli gözleri oduň şygyna ýalpylap görünýärdi. Emma ýaňy ak görünen şokku takkal görün edil gana görün ýaly gylgylt ýüksýärdi. Meret çekine. Begaga bir hazımraty boşadyp bilermi kak diýip sorady. Mämmediň otlap beren suwly çilimine sagelden alyp, sen maýby samdyk sözleýän hep meredi şiňerdi. Soň çilimini lokurda sordy. Eger gözüň gapyk bolmasa, görmana har biriň ar şünen täp ýörüşimiz diýdi. Onu adat etmäge gidilse, gyýylan tarap gidiläjek ýalyp meret şaraýmur dedi. Seninle bize akly öwretjek bolýarmyň. Dogry ýol tapýan bolsaň, sen saklayan adam ýok gidiber. Bir de senin arın almak üçün at yaralı yola çıktık. Sen olsan bize nagaran da uyasan. Ondan sonra hazımrat yarı bir gül üçün men ne ödeliklerim düşmana kırdırman. Ona da puta düşün deyip bezavzılmay. Meret handır giyutunun ağız töylerini katı görüp tetini çıkarman yüzün aşağı talı oturdu. Yana bir gedek lokurdadıp uzun soğurdu da bel şiliminin beğenmedi tuttu. Ağından koy tüsteyen koy verdi. Sonra yigitler, tiğ atlarım deyip bayverdi. Begin buyruğunu eşitten nökerler derrev atların taraf algaşıp gittiler. Hazımradı Habib Pervan'a satacaklarını eşittin mi? Ya sen ne diyen mi deyip bir hizmetkarını soradı. Mehmet yılgırdı. Hazımradı getirdim dedim gülü. Abdullah öğren begenini. Pulunu tanap durka, men Hazımradı gül edip getirdim diysem, Habib Pervan bana 4-5 min gulun bakasını berip onu satın alır deyip güllü. Beg kelletini Rabbik etti. Sonra birden, Mehmet, gönü Habib Pervan'ın ovasını taraptırı. Olin tek Hazımradı satın almanka. Onun öğün talalı. İçiyan durun Habib Pervan, Hazımradı gımmadım olsa satın alıp, ehli gaharını sonunu çıkarır deydi. Dağın ağrı varan kısımına, dağdan mazalı sayılınıp beg öğüz attılar bilen, gül sevutlu yağın yakadını seyirip, hiç kimi bildirmen, ullokan bir ova aralaşıp, atın başını çekti. Habib Pervan'ın öğü haydı deyip, ol Mehmet'ten soradı. Honha, ovanın gün batar başına goluydu, o balakalı kiçirek tam severip dur, taşında da hovlusu var deyip, Mehmet bege salıverdi. Honha, iki sağını sarı öküz sürüp, bir oğlun hovludan çıktı. Olu Habib Pervan'ın öýüdür. Ol oğlun öküzlerini gün bärik sürüp gelýär. Şol oğlunam Habib Pervan'ın oğlu bolaýsa gerek. Gördüm diýip beg hyzmatkar jogap berdi, töwre gelaýlady. Mehmet, seret. Bir topar ýalmy gyýmy? Kir ýumaga ýa ýuň ýumaga fuň başyna gelýär. İki tane oğlun bir göýe geçege artlaşyp günne gora barýar. Oşu öküzli bärik gelýän oğluny merediň atyna mindirdi. Ýigitlerden o gerni ýedara çoldyň. Hol eşekli var yan rantıp durmaň diýip beg buyurdy. Beli aga diýip Mehmet ýigitlerin arasynda bardy. Beg ýaş töwütliň arasyndan çykman seredip durdy. Artlaşyp baran eşekli oğlunlaryň ýerininden iki tane atly ýetip, her haýy ýüzüniň uğruna bir ýerini kakyp aldy. Onuň tane atlyny ýerine tirkep durduly. Kir ýumaga çykan gerin gyýdaryň üstüne sözdi.
Mehmet atını saptırıp barmaşy, fary küdlerini sürüp gelýän ogluny, edil işşek götürün ýar edip, götürüp merediň eýerini öňüne okdy. Durdular kömek görmek üçin kirgüwanla tarap atını saptırıp gitdi. Bir oglunyň kidijik börek goýun sürüp, madary depe ýetip barýanyny görüp, Mehmet oňa tarap okdurdy. Merediň atyna mindirilýän ýigdekse bat dürün tilterläp meredi atdan agdyrjak boldy, emma başarmady. Mered o dogumly oglunyň iki elinem gaňyryp arkasyna daňdy. Az wagtyň içinde her kim öz eline düşenini alyp Ferdary tarap atyny ýüdün tarly. Ferdar atlylaryň öňüne başlap, ýaş tüwtli ýabyň gatdalyň gaýrylyna tarap melaty batly sürüp gitdi. Eýerden kowu geläýdi. Onu saklamak üçin Mehmet durdury 3 tane edeni nöker bilen atlylaryň gyzragyny gelýärdi. Alamansıra ulak ýol geçip, dağın içine madar ağırlaşıp gidenlerinden soňam, eýerden kowu gelýän görünmedi. Ferdar gidýän ýollar bilen ýöňdä kow bolurdun, ören sow geçdi. Gidişleri dyn zalan goklaryň ýanyna çeşmeňiň başyna azyjyk durup suwlanylyrdy. Batly erişlerini gowşatman alamançylar ýene gaçdylar. Habib Pelwanyň obasyna alamançylar gelmişdi. Sebäbi ýolu türkmenleriň arasynda kiçirek Kürt obalarken. Alamançylar şol obalar talap ýydaryna aýdýardylar. Şonuň üçin bu oba gaty arkaýyndy. Şo sebäplim kowy iç ýygnanyşyp, goýdaky daw ýollaryň köpsini aýrandylar. Emma alamançylardan nişan tapmadylar. Yaralı Habib Pelwan oglunyň ekillerine gyýanyp ýatyrka, kowu alamançylar tapman ögürlüp beripdir diýen habar eşitip sessiz göz ýaşetdi. Onuň aýaly Benewşe hanym Jafar uly jon balam diýip darynlap aglady. Habibiň gyýlarym ejeler bilen goşulyşyp aglap başladylar. Habibiň ady galyn atdy. Ataly Habib mürde ölenden soň bu saga dünýäge indi. Şonuň üçin meňe atasynyň ady da kylýar. Bir kiziklerin başlap te 17 ýaşa barýansa, Habib mürde boldy. Gaty göreşken olan üçin meňe kimler Habib Pelwan diýse, uruşgan olan üçin käbir adamlaryňa Habib Batyr adyny takdy. Habib Pelwan entek öýrenmäke, Abdullah bilen dost bolup alamana gidip başlaýar. Ol köp uruşlara gatnaşdy. Ol yekmeyek başa-baş dögüşde 5 kere gatnaşdy. Ol 36 ýaşyna baranda şekketinde ýa-da ak görünüp başlandy. Hazımrat ýürdi uçdy. Hazımratyň salatyny iýen gylyjy, onuň gylyşdy sawuryny edip tersegiň ýokary ýanyny sapdy. Gylyşly ol zaňalyp ýere gaçanna, ol uruş meýdanyny gaçyp öz başyny turmaly. Emma gaçman namyt edip Hazımratyň garşysyna durdy. Hazımrat onuň süýür depesiniň gylyjyny salynna, ol kelle 2 bölünni diýip atdan agdy. Emma kelle 2 bölünmändi. Hazımrat Habib Pelwany rehim edipdir. Ol gylyjyň ýeňde öldüripdir. Habib beýagda ýakdy pikirlendi. Ýeňen düşmanyň özüniň öldürýänini ýatlap, ol ahmyrly başyny ýaýkady. Men Batyr däl. Namard ekenim. Men düşmanym ýaş ýigit meni ýeňdi, emma öldürmedi. Ol merd ekenini öňkeden işlerine ökündü. Indi 3 gün bäri Habib öz öýünde ýatyr. Eline emeden tebip, ýaraň tiýil gutular, gorkoralat ýok. Emma sen sansyz hata işler edip, köp günäg adanan adam, şonuň üçin hökman maşa degit, uly-ulyalary ýykyl, towba et diýip, Pelwan nesihat berip ony rahatlandyryp gitdi. Habib Pelwan eden boluk işlerini ýatlap towba edip, namaz okumaga başlady. Eriniň ağırlygyna çylap bilmän tirek çekme göründy. Häzirem iň ulagasy gurgara gaşy jugwak bolan ardaguly Habibiň garşysyna gyşaryp tirek tutup berýärdi. Habib düdäni puta sorup, soňam agyny hatap ýalasyp goý tüssäni ýokary üfledi. Gatdalyna turan 4 tane inisiniň gaýgyly sol küldürini seretdi. Bularyň meskin gaşlary tiýiz agarar. Soň ardaguly meňdärler diýip pikirlendi. Inilerim. Jafar uly janyň ýerinden gitmäge size ruhsat beremok. Gidin, wagt geçirmäň. Arpaňy duruň diýip Habib Pelwan gaýgyly demaldy. Siz seni dördüňizem ýa ýere düşerdiňiz, ýa ölersiňiz. Siziň gaýdyp gelmejeňizi men açyk bilýän. Jafar uly jany ýem agarly ýokdur. Onu hyýgu wadaryny ul edip satmaga gidendirler. Belet dolman, ýol ýoda bilmän, ol tükenekse, uçgaksa garawmak ýerine adam gaýdyp çykma.
Ağlaşar, aştuğu helak olur. Doğundur gaygırdımdılar. Bilinni Japarulu zanın iyidini idemeller mi deyip ırdağulu burnuna salp yepledi. Men utulyansam idemeller, pikirlenişmeli, son bir ter tapar deyip Habib Pelvan öz ağasına günürtük cevap verdi. Habib Pelvan'ın inilerin neyilip bile boyunlarını sallap öyden çıkıp gittiler. Irdağulu tiriyek tutup verip olum öz işine gitti. Habibin bir öz galıp obanı kimin talanını, yalnız oğlunu kimin yakidenini çenetti. O dostlarımın ağırını alacak deyip Döwlet ýarbek alamana gaýdandyr. Bizim obamy taýlamak şoň işidir. Meniň ýaradar bolanmy ol işdendir. Ýogsa men obamy ýürek gelip bilmezdi. Men özüm kowu giden boldum. Peret ýollarym bilen gönläp düşmanymy unuga bardym. Zapar uluzany azad ederdim diýip pikir etdi. Berdenim sag bolunyň ýoklugy ýadyna düşüp, iňläp iki gatdan urundy. Meni pelwanım del, batyrym. Menini hiç kimim değerleyip, pikirlenip kılsını işledi. Inni menin atımı menip kılıcımı dakınacağım yok. Menin orum tutacağım yok. Inni meni yalnız oğulmam yok. Oğlu yoğun iyili yeter. Men ömrümde köp günah işler ettim. Meni Allah Teala yadgarındır. Bir günah mazlumların göz yaşı meni tutandır. Habib Batır yüzünü yağlık bir yapıp yatan yerine sessiz ağladı. İlki maşadı, son kervala gitmegi göğüne dugdu. Gumdan göçüp gelin yağdağısılar yun deri, yağ, gurttanın maşı her kim bağı bakma uçuyun ikilab üçlab qarrı koyunur, qarrı geçem alıp geldi. Sadık yağlı kâbir adamlar erkek kuduluk qarrı koyunur, iki doğruluklu geçem getireydi. Yağdağısıram yonda bir oğlunun hem daimleri gidiyen, hem tayimi başı gidiyen dişi yağlı, hem süyd içip kaymak gelap yağdlaya. Sagatlynya. Hem gelecek ýa-da çenleyecek ýağdyr gurdunu, hem de bağı bakacak doğruny ödül alıp gelýärler. Getiren ýüňlerini aýallar ýuwup saýyp, uçlyp egriye, soňundan agar çäkmen, hally koýa. Ýarlyslar arkaja gelenlerden soň sargoçulugyny goýup daýgançylyga başlaýarlar. Baýryň etegini uýunly gün ora worup agşamara sadyk serdar ogullaryny ýerine tirkep öýe geldi. İçi gyzyl buruşly Urt gatylan gazgın unaşyň içine goşu ýumruk ýaly ýağly gogurman atyp, sadyk serdar ogullary bilen ullukan kirseň daşyna geçdi. Nahar ile osurka, hiç kim uzun çykmady, her kim meret bilen azymrak tapda gaýgyly pikir edýärdi. Töwür gallarlaryň soň, mallaryna ot suw bermek ýaly işlerle meşgulanyp, ogulanlar da çykdylar. Dillaryň gapdaryna oturup unaş şen gyýdy, sadan göz düşdi. Bu jaga en aýja gyýdy, kimin gyýdy diýip ol ýögeyden sorady. Bir mere dagan kişi gyýdy, cennet diýip tilla kakadyna aýtdy. Hany gyýdym gurrun bir kakaň nerede? Hazrat haýt ýerde diýip sadyk oňa sorup berdi. Meni satyn aldylar. Jeren almaga pullary ýetmedi diýip tillanyň ýerinden gillenip, ýüdün aşağı salyp cennet gurrun görmek başlady. Soň Mehmet bir Hazrat jereni ogurlamaga gitdiler. Mehmet kim diýip garry serdar sorup berdi. Onu yansa gur yüzgün gaşdyr gözüň üstüne abanyp duran tüňgürün hyzmatkar ýadyna düşüp, "Ha, tanadym" diýdi. "Ha, ýygyny aýdyber. Daňa bolay Mehmet tawzirini alyp geldi. Hazımrazy kurutlar tutup galypdyrlar. Kakaň olary gitmänmidi? Kakamy olar ýödleri ekitmedi. Kim ekitmedi? Hazımrady ekitmedimi? Bilmedim. Cennet bir talam dymyp durandan soň soňam aralmaga gitdiler. Bir ehlatly bilen gitdi. Kakam gitti diýip zordan pikirini düşünürdi. Ha, aralmaga gitdiýene diýip sadyk agar pikir etdi. Jerini ogurlamaga Begim Mehmet bilen Hazımrady beripdir. Näme üçin merede murra goşmanlar? Hazımrady Begim öz ýoklany olaýmasyn. Hazımrady düşünjeli dogumly ýigit. Ulardan soň hatam edermen olar. Begim bilen aramyzdan beýle ýigitlerin çykyp halan ok. Bege batyr gerek, emma akmyzyk batyr gerek. Innem o bege arylmagy edipdir. Hazımrady getirmäge gitmän onuň arnylmagy edipdir. Ol alamana dağın ilersinden Hazımradyň derine gul getirmäge, garnak getirmäge edipdir. Döwletýar we alamanyny gelen soň Abdulla serkerde arylmagy diýip bizim üstümizde alamana gaýdyr. Ene halkyň daat görünü.
Goza Serdar bir salym agyr ünjabat oturdy. Birdenem "Hany çopanyň ulu ýeri jeren nerede?" diýip sorady. "Jereni bek alypdyr. Eýem bir ýarlydan gelmäkä toýum edipmiş" diýip tylla jogap berdi. İçini hümledip garry sadak ýene pikire batdy. Azamradyň jerini halaýanlygyny ol çalyrak aňýady. "Bek ulu zulüm. Ulum mekirlik" diýip gozy ölçenen pikirlerini. "Kaka, garawul depede ot görünü" diýip daşardan çykan batyl ses Sadagyň pikirini ýoldy. Sadak Serdar derrew daş çykdy. Ulu ilerik seredi. Eýem garanky mazarlyşypdyr. "Atlanyň" diýip Sadak ýoşulan seslendi. "Atlanyň" diýip Sadagyň ulu urady geldi çirkin gygyrdy. Edil ýaň ýaýran ýaly "Atlanyň" diýen sesler obanyň her ýerrägini eşdilip başlandy. Söze salym ýok, galanyň ilerisinde koguň ýanyna 50-60 atly ýygyrandy. Nazar bilen öz bir uglyny Sadak Serdar garawul diýip tarap barlady berdi. Sadak öňde, onuň ýerinde de atly ýigitler galaply urlar. Hiç kimden ses ýün çykan ok. Her kim agyr dem alyp garawul diýip berdi. Abdullah Serkerdaryň "Alamana gelip gidiş ýarlarmy?" diýip Sadak pikirlendi. "Ola entek gelmedi. Başga bir alamança da alam tapylaýdym ka." At toýunyň sesi gelip başlady. Adamlar üşe düşdiler. İki sanatly garankydan sogurylyp Sadak daga tarapy urdy. Atlylar gele gelmän ayak çekdiler. Döwletýar alamanyň gelýär. Garawully peň üstündäki ot ösürli diýip nazar garry Serdara habar berdi. Aňardan gelýänleriň kimdigine, dostuny ýa düşmanyny mazal göýtirmän garawully pede ot ýakyp obany öwrden üçin Sadagyň ilki wada garawullary gahar geldi. Soňam garankyda bir topar atlyň ýetip gelýänini görüp garawullar habar bermän nässin. Gijanyň içinde ol atlylaryň kimdigini saýgaryp durup bolýarmy diýip ot ýakmakda garawullaryň günäden ýokdugyny dogurtapdy. "Ýigitler, bilinki şeýle. Gassa we ýawaýy geçä zanynlar boldy. Döwletýar we alamandan gully garnak getirýär. Biz bolsa ýa gelýän diýip obamy goramagy çykýar. Atlyn nilini baryňyz wagtynda ýetişdiňiz. Obany bizden başga gorajak ýokdur. Sag bolun ýigitler. Baryň diýenjiňiz aryň" diýip Sadak Serdar ýigitler uzat berdi. Soň bolsa ol öz garyndaşlaryny, ogullaryny ýene terkep öýüne gaýtdy. Garanky mazal düşenden soň itler üýürdüp uly dükürdi bilen begin atlylarynyň oba ýenini öz gapsyndaky sekiriň üstüne Sadak deňşergenip aň oturdy. Döwletýaryň galasynyň içinden uly ızlaş geçdirip başlandy. Bir aýal adamyň agyraýan darin sesi has zynsyz çykyp ýüregiň tüýdüp barýardy. "Balam, çağam" diýip ulaglaýar. Onuň darin agyry bütün ümsüm bolan ýanglanýar. Sadak ullun gaýgyrdy malyp "Ýaryndan aýrylan 7 ýyl aglar. Ýylynyň aýrylan ölün çağlar" diýip öz başyna hüngürdi. Ýene öz ýyl hakyny gamly pikire batypdymdy. Garna gelip getirilen aýal adamyň aglaýan darin sesi uzak wagtlap eşdilip durdy. Öz ýylynyň, öz çağlarynyň, dogan garyndaşlaryň aýrylyny üçin olar küýte baglaýar. Bizden arnyp gidilen ýetýärlerim şunuň ýalydan ýatlap bir galada aglaýanlar. Sadak Serdar Azmat hakkında sesli pikirlendi. Ol aglamaz. Ol diýir bolsa bir ýerden urup çykar diýip gaýgyrdy demäli. Sadagyň ulu urady geldi. Azmat hakkında pikir edip oturulmagy çemeli. Dogry. Azmat ýer bir ýerden döwüp çykar diýdi. Ben galasyndan bir adamyň bär gelýänini görüp Sadak daw gurundyryp kelip üşerleşdi. Ol adam barha golaýlap bulu tarap gelýär. "Mere daw gelýän ýarly" diýip Sadagyň ulu şenetdi. "Mere gelse geleni goýun. O bolan işleriň baryny bile gurrun edip berer" diýip ýassygy tersegini berip gyşaryn garry Sadak dilli keldi. Mere salam berip geldi-de sekiriň bir çünkünni ýödüne şap goýberdi. "Mere gurgunmysyň" diýip Sadak goýgunsa sorady. "Hazamlady men sana ýolda çedip goýberdim. Ana ol häzir nerede?" Sadak ağa. "Parsyny men günäkär" diýip Meret başlaryny Sadak oň sözüni böldü. "Sen günäkär däl, barsyna başga adam günäkär. Ýöne sen akmak, seni arlaýarlar. Bolan işleriň baryny bir uçdan maňa gurrun edip ber." Meret bolan işleri bir uçdan gurrun edip berdi.
Sadık son kurunları ünsvermenden oturdu da berden Meredin sözünü yoldu. Abdullah Serkerdan'ın pehlivany Habib Batyry Hazımradın yegenliğini begeşdi mi diýip soradı. Men özüm gurrun edip berdim. Hazımradın Suhan Batyryň ogullugyna men gurrun berdim. Oňar mardyň. Wah, armanyň ormandyň Mered diýip Garry Serdar gıýgyryp onuň sözüni kesdi. Mered geňirgenip Serdaryň ýüzüne seretdi. Soňra müýünrüge başak bakdy. Suhan Batyryň öz diýer gurrun bolsa, ogulun ýok edeni üçin begim başyny kakardy. Saňa da hawla etmezdi diýip Sadyk başyny müýüne sallap oturan Meredi gaharly seretdi. Birdenem Sadyk ýuwşadan: "Mered, sen jereni döwletýara bereýdiňmi?" diýip sorady. "Berjege dälim göli. Ýagdypdyr da şeýle bolaýdy da. Men jereniň Hazımrady halaýanyny, Hazımradyň monyň ot görýäni guman edýärdim. Şoň üçin men jereni Hazımrada bermekçidim. Sen özüň razy bolmasaň, bel gyýyl alyp bilmedi ahir" diýip Sadyk ýene sorady. "Bel köp pul berip, gyýyly gyrnakçylykdan tatyn alypdyr. Şoň üçin gyýylyň özü razy bolupdyr." Diýip Sadyk agyr pikir etdi. Döwletýar we alamandan gul getiripdir. Gyrnak getiripdir diýen gowur ertirden soň o barasyna ýerdi. Muny görmek üçin galanyň derwezine uludun kiçili märek ýygrandy. Sadyk Serdaryň aýdanlary razylaşyp, onuň tarapyny tutýan adamlar beghalamaýardy. Onuň derweziniň adyna da gelmeýärdi. Sadyk Serdar ulugly bilen Mered şopany ýerine dirkep, derweziniň adyna berdi. Derwezeban içerik bir adam bilen goýurmakdy. Sadygyň gelenini görüp, halkyň gyýkylygy galmagal ýatışdy. Märeke bölünip oňa ýol berdi. Ýaşuly, ýoldaşlary derweden golyna geldi. Sadyk ýuwaş, emma pers sesi bilen derwezebany: "Ýigit, aş derweden" dedi. Häzir azajyk garaşyň diýip, derwezeban galanyň orta arasyndaky göwer oturan aýgy tarap ylgady. Birazdan soň ol ýene ylgyny ýygyna ýugurip geldi, derweden açyp, Sadyk dagyny içerik goýberdi. Başga adam goýbermän ýene ol derweden baglady. Dogry, adamlar gerek geleni derwedeniň zaýrygyny açyklap, garaýyň güneş ýüzüne suwutdyryş oturan mazlumlar görýärdiler. Käbirleri görenden soň gidýärdi. Adamlaryň arasynda her hilsi bar. Özüne gul ýa gyrna galmak üçin gelen berlän ekelen guruprak adam tapylýar. Olaryň içinde görmek öýrek gyrnak bolsa, özüne üçüncü ýa dördüncü ýar edinmek maksady bile bar ýanamma. Märekeň arasynda ardanrak berse, ýaşyrak naçaryň birini oglum üçin alaýsam diýip baran, oğulunu yörüp bilmeyen garibimma. Yaşırazık on otsa ogul bolsa, ogullu alaýdym diýip baran, perdendi bulmayan, ya bolsa da durmayan benne de, Märekeň şine tapylýar. Galanyň içine giren Sadyk, öz ýoldaşlary bilen garaýa tarap ugrady. Olar daşardaky Märekeden gorkýan ýaly ýygyryşyp, garaýa ýapdanyş oturan ýetirleriň golyny baryp durdular. Ýözlerine golaý gelip duran bir üç tane daýy adamdan çekinip, ol mazlumlar Sadyk daga alalyp seredişip, bir-birlerine tarap hassa gaslaşdylar. Olaryň ýöz ogularyny türkmenler ele düşünýär edip, ule diýämiş. Garna gelip satýarmyş diýen bir topar myşmyşlary elbetde eşdendirler. Şonuň üçin bu garyplar edil dara gawalan teggudular ýaly bir-birine tarap gysylýarlar. Gorkup geň adamlar seredýärler. Sadyk o ýetir olanlaryň, ýetirlerin aýry turuşlaryny, edil öz awamynyň garyp saýaçyklary ýaly garyşe bişişen, sal geyimli, gary gözlü şagyrar diýip pikir etdi. Her haýsynyň atasy, enesi, jigisi agasy bardyr. Bular bir ýerde aglaýar. Bizden alınıp giden ýetirler bolsa o ýerde. Hemme kijilik beýler, özlerine hostar bilip bir ýaş aýala gysylýarlar. Ola ýalyň etegi giyin gasyn bolup duran aly güllü köýnegine, hüzük gara haçyny düýürläp bogun ary ýagrygynyň uzy bilen ýaşanyşyny teredip, Sadyk onuň ýaş şerinden guman etdi. Onuň köýnegini teretse, ýedir göwüsleriň üstü süýt edilipdir. Eýdinne ýemdirýän ýaş şagasy alynlar diýip, garry Sadyk onuň ezerli ýüzüne gaýgyly gara, ogadyn gözlerini seredip başyny ýakady. Negada bir döwletýar ýaly aç we husyt, wejdansyz adamyň şular ýaly adamçylyksyz talaňçylyk üçin külli türkmen günäkär. Ben sapsy ähli türkmeniň adyny zaýalaýar diýip, döwletýar bir hakda Sadyk Serdar pikirlen Turka, awýdan tüňürün hyzmatkär çykyp, Sadyk daga tarap ugrady.
Ol goloy gelip iki elini döşüne koyup sarrak egilip salam verdi. Serdar ağa, sizi bir ağa çağır ya dedi. Häzir baryan fikidi beriň diýip, Sadyk onu koğun ýaradyp goýberdi. O gidenden soň 15-16 ýaşlaryna gollary arkadan daňalygy ýetgenjek getiri Sadygyň gözü düşdi. Ol ýetir ören gaharly merede seretdi. Daştypynyň ýetgenjek dogumly bolarly. Başyny dik tutup oturuşy ören merden göründü. Bir ýerit, näme üçin taňa beýle gadaply heredi diýip Sadyk meretden sorady. Döwletýarym buýrugy bilen biýigidi men alyp geldim. Aýdyşlaryna görä, onuň özüm Habib Pelwanyň ogly bolmagy şemeli. Gaty dogumly. Ýol boýy atyň üstünde maňa agar ýamany görkezdi diýip meret jogap berdi. Ýaş ýetir kakadyň adyny eşitip, bular ýene gadap biletdi. Onda bu gol seniň guluň bolmaly şeýle dälmi? Ýöne şeýle bolmaly. Bu guly satsaňam, derýä gark etseňem sen hakyň bar şeýle dälmi diýip garry Sadyk meredi gahar etdi. Dogry şeýle bolmaly. Ýaş ýetir bulan guruňa düşünýän olarly. Sadyga duýdurman, onuň guruňa gulak asýady. Bir şeýit seniň guluň bolsa, häziriň özünde alaşaňa minni. Onu kakatyna Habib Pelwany gowşurdy. Sadyk Serdar merede buyurdy. Ýaş ýetir gözüni tegelep Sadyga seretdi. Bir zat diýjek ýaly boldy, ýene sesini çykarmady. Sadyk bilen merediň ýetirli hakyny diýen gurrunlaryny aýgyň içinde şarrak eşitip duran döwletýär daş çykdy. Gary tarapy urdy. Habib Pelwanyň ogluny Sadyk dagynyň serediýänini görüp, gurrunum şol ýaş ýetirli diýeni senetdi. Soň döwletýär, "Benim araşymda neden görýän Sadyk Serdar? Meret çöpün hazımradyň beregen anha dogumly, gulagully boldy" diýip gele gelmäne Sadyk kim onuň ýoldaşlaryny görüşdi. Sadyk manyň soruşdy. Salamynyň gugunsy arynýanyny aňan merede garap. "Meret çöpün, şu ýaş gul sata edemem, balga çykaranyň köpräk pul gazanarsyň" dedi. Ýaş ýetirň gözüniň gadaplanýanlygyny, gahyrly gary gözlerini birini için geçirejek gulýany gören Sadyk onuň türkmen dinini düşünýänini aňdy. Onuň Sadyk Serdar, bir ýaş ýetir ýöne möre ýetirdi, tüýs Habib Pelwanyň ýekezi ogly. Halkymyzy hälisini talap duranlar gaty gaharym gelýdi. Menem ýigitlerim bilen baryp Edil Habib Batyryň owalyny taladym. Oňarpmydyr? Seniň orpsyň. Seniň orýanyň hakynda bir ýöňüm jedelleşipdi. Sen aralmak bahanasy bilen alamana gidip gul getirýärsiň-de pul gazanýarsyň. Emma biz horlanýas. Ine haýdyman, türkmenlerden araljak diýip Eýranyň Abdullah ýaly bir serkerleri bizim üstümize şolar. Ýyraty gyrgyn atalar. Oglun şoklanmady. Aýal gyrlamy sürüp gider. Sen gidip Abdullah'nyň äkiden ýetirlerini onuň elinden almadyň. Bizden sürülen gyýyl ýigitlerimizi getirmediň. Bizden ýetirle getirjek bolsaň, sen Abdullah serkerleri uruşmaly, gan öküşmeli bolardyň. Şeýle bu ýerleri getiräýin dedi. Sana peýda ýok. Ki sana pul düşenok. He bolan howaslarlar sana sag bolaýdyp, ýöýerden alyp gaýdardy. Eger sen gidip uruşup, sürülüp ýetirlerimizi alyp gelýän bolsaň, onuň talaňy döwletýär beg bolman. Halkyň gerçek ogly. Watan höýür awely Serdar bolardyň. Biziň aramyzdan watan höýür gerçek ýigitlerim çykýar. Olar ýaly ýigidi. İki tarapyňam talaňy halamy. Edil Hazım radyoga çıkın ýaly derrek ýok etmegiň külkülle düşerdiň. Hazım radio men ýok edemok. Döwletýär, men söýdüm bölme diýip Sadyk onuň gaharly jawjanyny da ýene öz sözünde dowam etdi. Edil seniň edişiň ýaly. Abdullah da bir ýetirleriň aryny aljak diýip bäriňler. O gelip bir ýetirleri alyp ýydan ýaketmek üçin seniň galaňa sozmaz. Sen bilen uruşmaz. Oňa da bir ýetirleriň geregi ýok. O gelip türkmen owaryna sozar. Halkyň malyny başyny talar. Sen benim başymda düşen towku bolsaň, Abdullah da birin golymyzdaky kür towlarynyň başyna düşen towku. Birin hemme halkyma seni meniň tanaşym ýaly tanýan bolsady, onu bir ýem seniň galaň başyny ýumurdyrar. Emma olar ağlanýa. Olar seni howaslardyr öýdi. Dogry aýdýasyň Sadyk Serdar. Halk meni howaslar diýip tanýar. Sen maňa düşmançylyk edip meni halkyň arasyny ýamanlaýasyň. Emma biziň biri-birimizi düşmanlygymyzy bilip halk senin gepini bir var kılmaya. Düşman gelip türkmen obaryny talasa, men onuň arnyp düşmanyň obaryny iki gerek talayan. Bu aralmak däl, da näme? Biziň halkymyz meniň aralýanlygym görüp dur. Şonuň üçin senin myzytlaryň olar onanmaýa diýip bek gaharly söýdi. Senin nähil aralyp berýäniňi meret söpon öz gözü bile gördü. Gyýylar üçin o taňa ýüz tutup geldi. Sen näetdiň? Söponyň ýaşkyny Abdullah'nyň elinden alyp ýöňe ýar edindiň.
Badatlaň baryny sopan ölgüdi bile gördü. Inni golum, oňa meňdeşem saňa ýusup gelmez. Ýa-ni näme işe diýäniň olar inni gowy bilýär. Ol geler. Men onuň aryny alyp berdim. Azymlaryň dergine men oňa duşmanyň ogluny alyp berdim diýip, bir hile bir iş bitirini ýaly. Buluň dawatyny dinläp, ýa şehir begede şatlykly duran tüň buruna da gahar bilen garaýady. Meret ýüzüne aşağı salyp, käte gaýgyl demalýady. Bu wada salykdan başga beýlin beýlik peş bilýän adam ýokdy. Salyň ulagly öz kakadyna buýsun bilen bege bolsa 20 bilet edip durdy. Beýlin ýankalaşmakdan peýda çykmajagyny salyk bildi. Inni ýagy biziň üstümizde ýokman şolar. Begatlyň nilenni Owan goraşmagy öz atlylaryň bilen ýokman bar gün diýip, garry Serdar bege tapşyrdy. Soň Meretdiň ýüzüne garap, "Getirin guluň al, ýör gaýdal" dedi. Meret ýa şehire ýöneldi. Dur diýip bege girdi. "Sen behir alyp näme etjek?" Meret jogap bermäge aýdandy. Onyan sawa soragy "Bir behir ýekidip kakadyna goşurjak" diýip jogap berdi. "Habib Perwana, ene sen ogluň getirip berdik. Oň derine Hazımrad alyp ber" diýip adam ýaly tutjak. Habib Perwan mertdir. Onuň bilen işimiz bitirer. Gurrun dinläp duran ýa şehir gözlerini tegelep umyt bilen goza sadagy heredýärdi. Bel bu gurrundan eýmenni bir hil geňirgenip sadagy heretdi. Ýa şehir bermezdi ýürüňdi. Serdar bolup gidenim üçin ýa şehirde meňem hakym bar. 40 tümen bereňde ýehir alyp gideýin diýip. Munşa puluň olardan çykmajagyna ol gowy düşünýärdi. Merediň 40 tümeni bar bolsa, başyna şonça gowa sokman öl gyýdyn satyn alardy diýip sadak berenni. Onda Merede 40 tümeni berdi, ýetir ödüň alay diýip sadak beýlendi. Meret inni senim begin kimdigini düşünürse boldum. Ýör gaýdal diýip ýaşyl ýollaşdyrylan dergüde tarapy uruldy. Men Merede 40 tümen bermen. Guly näçe satyp bilsem, düşen pulunyň ýarysy Meredinki bolar diýip beg sadagy düşündirdi. Birden bol, "Meret, gyýdyň jerin daňdan şide barana däldir" diýip sorady. "Baranok näme?" "Ay hiçle, işte görükdedir" diýip begüm mühim näwrdi. Sadyk öz öýüne gelenden soň ýüzüni tarlap bir meydan tukada oturdy. Soň gapyryň agdyragyny duran uly oglunyň gaýgyly demalaryny eşitip oňa, "Oglum, oba aýlanyp gara möjeklerden gurban aksakkalyn aman Perwany. Akwarslardan ora çakyp gület çakan matyry. Garyn 5 tiräňem ýaşyl süýlen Serdaryny häziriň özünde öýe çagyrdy." Oglu buýurlan ýumşak içek bolanyny durante. "Salih işanam çagyray. Meret, senim gapyda goýunyň birini toý" diýdi. Ora gidenin soň gyýdyna. "Tyllam, senem bir gidijik cennet bilen aňlara baryp, ýeňeňe çörek göçeriş. Gap çanak taýýarlaş" diýdi. Gyýdylaram çykyp gidenden soň sadagyň bir öýde öýde galyp, inni ketmeli işlerini pikirlen oturdy. Galgan nowasy ýagdan gorkusyna begin galasynyň ýeň söýdüni top oturdy. Çagyrlayan adamlaryň öýleri dokdy bolman üçin olar ýem gelip başladylar. Her gelen salamlaşandan soň geçip öýüň içinde urnaşýardy. Herdaryň ýüzüniň salypdygyny görüp gelen adamlar bir möhüm meseleň bardygyny guman edýärdiler. Çagyrlan adamlar bar ýygynandan soň goza herdaryň ulagly bilen Meret sopanam geldi. Nazarym gapynyň içi agdyna oturdy. "Men edil häziriň özünde begin ýanyndan seni meni düşüp geldim" diýip beg bireden gurrunlarynyň baryny sadyk Serdar oturanlary ýeken gurrun berdi. "Azymlar beresäňem ele düşşü şüheri. Oňgyle bile giden ýoldaşy begin nökeri Mehmet ele düşmän, Azymrat ele düşýär. Mehmet Hazımrady ýaga tapşyryp, oň melatynam getirip bege berýär. Bu zatlar ören şüheri" diýip sadyk gurrun berenni öýdäki oturanlar gaýgyly gowsunyp gowduran tapdy. Käbirleri begin öretmese bolmanlar diýip uludan demaldy. Gapynyň agdyny oturan nazar ýeriniň düýgü galyp, ýene aşağı oturan özüm duýman galdy. Öz gowy görýän ýigidi Hazımrady alyp gaýtmak umydy bilen begin atlysyna goşulyp, Meredin meýrana gidişini, ýa şehir alyp gelişini gurrun berip sadyk. Bir ýerde Hazımrad bilen başa-baş tögüşi orta çykyp, yaradar bolup giden Habib Batyryň ogluny ul edip getirişlerem gaty şüheri. Edil iki goňş halkyň agdyny has alatmak üçin bilgeçdigin edilen ýar bolýar diýdi. Habib Perwanyň ýalňyz ogluny türkmenler alyp gidipdirdiň ýaramaz habar. Eýran halkynyň gaharyny getirjegini, Abdulla Serkerdäniň haýdyman sozjagyny, onuň nähil edip goranmalygyny
Sadak yeken gürrüňlerdi. Ýagy gelip biziň obama taglap gidenden soň, halkyň arny almak üçin gidilse, herin näde bolsa taýp edýän ýaly diýip, Salih işan sadygyň başyndan düşüp döwletýär we aklap sözledi. Obama taglasalar, bilem olaryň obalaryny taglamaly, öldürseler biz öldürmeli. Oğul gyýylarmy ýetir alsalar, bilem olaryň oğul gyýylaryny ýetir almaly. İşan aga dogry aýdýar diýip bir makullady. Salih işan rat edýär diýip ýene bir oňra radylaşdy. Sadyk gelin daldaladı. Abdullah gelip biziň obama taglaya garyp gatar ýer urup galýar. Meretýär şopana aglap buğduny şapbatlaýar. Döwletýär beg arylmak edýär. Eýranyň obasyna çöp garyp gatar taglap gelýär. Men häzir şolaň öýünden geldim. Bir topar gulgyrnak getiripdir. Olar satyp baýratdyr. Talan garyplara onuň peýdasy barmy? Ýok. Meret şopana ýa-da Hazımradyň gezetine peýda barmy? Ýok. Alamançylyk döwründe iki tarapdan garyp horlanýar. İki tarapyň hem hany beg baýaýar. Sadyk ören dogry aýdýar diýip, munyň hem sözüni makullandyr boldy. Bu dawa udugy çekdi. Ahyry ary köýdürmelerliň mügessa gelindi. Abdullah da alamana bäri gaýdyr. Şonu nähir goran molly meselen üstüne duruldy. Bir meselen tiz çözdüler. Üstüne ýagy çözdüňni, elini ýara tutup bilen oba adamynyň oban goruna çykmaly. Her tire öz serdaryny tirelen älesi bolsa, goza sadaga boyun bolmaly. Gara ullipen berkitmeli. Onuň işaratyny gödäwçilik güýçlendirmeli. Birki bolup obadan çykmalylar. Garasay bek bolmaly. Garasym görden tutmaly. Jeren. Beg alamana gidenden soň, Jereniň bir öz öýde turup, az wagtyň içinde başyny geçiren iň elkin şuwakar hakynda pikir etdi. Azamradyň siratyna syn etmekden onuň gözleri doýmaýardy. Ýaş göwüni oň bilen duşmak ýütýärdi. Öýüşip gurmak ardy edýärdi. Begin aýaly olaryň pikiri ýatsa tursa, oň küýle gelmeýärdi. Bary 4-5 güniň içinde Jereniň dünýäsi ulaşdy. Elbetde. Odal ýazgyç şeýledir diýip, ýangynlyk çekdi. Gyýy garasyndan tatyn alyp gelýärke, ýöňden alyp gelýändiň arasyny kakatyny, Hazımrady görmän gyýy uly iňkete gidipdi. Begin galasyna gelenlerinden soň ýöňden öýe tarap alyp barýan adamyny tanady. Gözlerini tegelep, kakatyny ýa Hazımrady görmek umydy bilen töwregine seredenne, daşyny aklar ýa-da adamlardy. Gyýy derejäniň bolupdygyny aňlady. Öýe getirilenden soň daňdandyr Salih işanyň bir ähengdäki burnuny salyp okuyan dualaryny eşitip, ýöňden kime berilýändigini gyýy aňlady. Nikah wekilçiligini kime berýäňiz diýip soralyny gyýy aňlady. Onuň ağzı barham mewjally. Nikah gyýylmagyna razy bolman soňa waka möňürüp aňlady. Gyýyň ağzyna rahmetmen, onuň närazysygyna bakman diýip mahalal edip, Salih işan nikahydy. Beg toýa başlady. Udyňlygyň atçapyrly göreş tutuldy, nahar çekildi. Udyňlyg ýeje keçe oýnuldy, aýdym-aýdylly saat çalyndy. Gyýda ýadyk skörtmäge, uşak çöldürmäge bir topar ýaş nöker beg alyp geldiler. Gyýy aglady. Uşak hem çözmedi, ýadyk hem çykarmady. Beg gamsyny aýlap adamlar öýden kowdy. Sopan gyýdynyň öýdüne göwnemeýänini namyt edip begin gahar geldi. Yüpek pürünjüň astyna ýygyrylyp oturan gyýdyň ýagynyna zaýdar bir gam sürdü. Onuň arkasyna ýalyn çabyran ýaryp gitdi. Gyýgyrmyjak bolup gyýy aşaky dodugyny puta diýişledi. Ikinji gam şeýleň degerine taýýarlanyp, ol ýendamyny ýygyryp gatartdy. Gözlerini puta ýumdy. Her gamsy degenine onuň dartgyny gowry sartyp gidýärdi. Bir ýaş gyýdy yola salyp bilmänini begin barha gahar gelip, gamsyny has batdyrdy. Soňa waka gyýyň gowrysy ýadylyp sartmasy galdy. Gyýy ýöňden urulýandygyny, diň gamsyn kesinden aňlaýardy. Ol telem ulukdan eşdilýän ýaly, onuň ýennamy doňun ýaly. Agyry duýulmaýardy. Way ýaş gyýdy öldürdi. Begi tutuň diýip aýallaryň gyýkyly çykandan soň 4-5 tane nöker gelip begi tutdy. Beg gaharlanyp bular da gamsy bilen allyp başlady. Olar gaçyp öýden çykdylar. Dünýä madal ýagtyryny. Gyýy öýdüne girip gözüni açdy. Arkasynyň derdawyny satyp başlady.
Ol nämenin nämedigini, özüniň näme hil bolup bere düşenini, öýleden soň nikah gylyp, salih işanyň basyk ses bilen burnuna taryp duwa salýanyny pikirine getirdi. Gatdalla begin ýatanyny görüp, edil ýylan görün ýaly gorkup, üstüne ýorgun terpip, ýerinden dıwgarly dik oturdy. Görse, üstü başı garagan. Gorkup jeren ýygy çekirip öýüň duguruna geçdi. Onuň ennamy galpyrlap, üşüdip başlady. Diýişleri bir-birini degip şakyrdydy. Ýuwaşça ses bilen haba baýlady. Ýorguny başyna çekip tük görüp ýatdy. Ol bütün ennamy öle sarsýady. Döwletýar oýunun madyna dik oturdy. Öýüň duguruna tük görüp ýatan jerine oň göz düşdi. Demalisynyň düz därligini aňyp usul bilen onuň ýanyna berdi. Elleri, ýaňaklary ot ýalýan ýady. Durup telpe bilen ýektaýyny geyip, bayra ýalyna katalap ýöneldi. Berdenim üstüne ayalanyny halamayan ýadyna düşdi. Güljemalyň kabarmaýyn. Ol jereni ittirmeter ýigrenýänler diýip, kiçe ýaly bikerin katalap urady. Begin tek biken almaka. Ol görünün hyzmatyny kireni edip berip fukaraz ýetýän goýdy. Begin aýaly bolanyň bolsa, ol garyp gyýdy bolan üçin häzirem Güljemalyň kül atany kersini getirin bolup gün görýärdi. Bike gelip jerini düşüň üstüne geçirip ýatykda ýatyrdy. Onuň ennamyny naky göýe görüşip gadaryşyp duran çalgym gamşyryň ýyzlaryny gördü. Ýödüniň başyny geçiren ejigler ýadyna düşdi. Wah wah pahyrzygym diýip bike başyny ýakady. Su diýip jerin çaraza heslendi. Bike su getirip onuň agyna tutup berdi. Galgyn ellerle termelep jerin gödüni açman su içdi. Kaka, kömek et. Hacımrat tuttular. Zalimler eki diýerler diýip jerin hamrap başlady. Ertir Hacımratyň ýerinden gidýärler. Onu getirerler diýip bike jerini köşüşdirmäge durdy. Ertir diýerler Hacımraty getirýärlermi diýip gözlerini açman jerini torady. Hawa, bir ähli nökerlerle Hacımratyň ýerinden onu getirmäge gidýär diýip bike düşünürdi. Agir, Hacımrat sen nämeň diýip ol sorady. Jerin öýüne gelip gözlerini açdy. Emma sesini çykarmady. Bege aýal bolanyny onuň ýadyna düşdi. Uludun ýangyny dem alyp, ol gözlerini ýumdy. Beg Hacımrat alyp gelse, men oňa bolan işleri aýdyp bersem, o meniň begin gerinden almadymyka? Ýa-da tenini gyýyldal, başgan aýal diýip meniň ýüz ýönerim diýen pikirler bilen mütera bolup, jerini ýene bir gejäni geçirdi. Ertesi ol udyýunlygyň ýatdy. Bikenin getiren naharyndan dağıtmadı. Käwa su içdi. Awşam iňirip garanyna ol daşykmak istedi. Bike onu howlunyň gaýry gülmeter tarapyna tarap alyp gitdi. Mal ýatagyny ýetmäke, bir güýüniň bardygyny görüp gyýyl aýak çekdi. Onuň su içeri gelýänler diýip bike gowany guýasallady. Guý ören suň eken. Ahyr soň gowa bilen su geldi. Gowanyň gyrasyndan güýüniň bu diýal suwuny içdi. Giydi jerin öz ýerine ýatyrka. Ýenünje gitdi. Beg sagaman Hacımrat alyp gelse, onuň gül ýüzüni görsem armanym ýok. Gyýdyň gözüne uky gelenok. Giyjäniň bir wagty at toýnaklaryň keri gelip başlady. Bir topar atly uly wagardy bolup gala geldiler. Dergüz açyldy. Atlylar galanyň içine girdiler. Gyýy bu atlaryň baryny diňlep ýatyrdy. Begin sagaman gelendigini, Hacımrat alyp bilmän, onuň derine bir topar gul gyrnak, kän golja getiren bike gelip jerine habar berdi. Ýene tiz öýden çykyp gitdi. Begin ula ýaly Güljemalyň öýünden mejlis guruldy. Onuň öýü gyýyň ýatan ýerine udakda bolman üçin adamlaryň gurrunglary jerine eşdilýärdi. Nökerler kän gurlap bilenok. Köplenç begin eşdilýärdi. Berekella goçytlarym. Düşmanyň arylmak kemini goýundalar. Bir keseden köp edip arymdy öldürüp. Meniň täze gaýnym meni çöponama gordy. Hacımrat getirecekdiň bolup gidip oňa 10 negyan gul getirdi. Edil Habib Batyryň ýekezi ulyp gaýdy berdi. Bu urunlar eşitden badyny jerin dik oturanyny ödem duýmanýardy. Meniň kakam Hacımraty getirmeň diregine gidip ulalyp gelipdir. Uly başyna ýapjakmy? Ödüm gulýaly bolup ýylyň gapsyny işläp ýördüm. Begin baýrygyna gidip öýde rady bolup ol gan horum meni beripdir. Berdenim gary tarapdan zor edip getirilen mazlumlaryň ızlaşygy jeriniň gulugyny eşitip başlady. Ýaş balam, çaga gudym düşmanlar meni senden aýyrdylar. Inni seniň günüň neneňsi geçer?
Yaş yerinin eňreýän tedine jerin guluktaldy. Men senden aýrylyp nirelere düşdüm, ýede janyp bir gyýdyň iňçejik kese daryn çykdy. Bagyryň dilip gelýän daryn aglar jerin ýüregine gyýdy. Onuň ýennamynyň derdagly ýadynyň çykdy. Herrik galaty nekdirin zoralamam, bir ýat ýerde öz ýyliny, öz ýanatalaryny ýatlap, şuň ýaly aglaýandylar. Hazımradan bennilikde meni ýatlaýanlar. Men bolsam, begiň aýaly bolup oturýaryn. Begi aýaly bolanyndan ölenim öňüdir. Diýeri bolsam senki, ölsem ýerenki diýip men Hazımrada şert edipdim. Jerin dik durup, garan köýüň içine aýlandy. Birdenim täze düýüplük gyýyňyzy başyna atyp daş çykdy. Daşar garanky, çoloruk. Jerin ýuwuşdyp gelen dergede bolýardy. Dergede bagly. Dergede wan gapyny taklap otur. Çykyp boljak der. Garym aptalyny geçip urady. Vay ýaş balam, saga balam diýip ýetir gelin aglaýar. Oglunyň gulmatar tarapyna jerin golaý bardy. Gala gaty beýik. Onuň aşar ýalylar. Soňol oglunyň gulmatar gaýra çeken tarapy boldy. Uýunyň başyna girip durdy. Gattalla üýşmek sadagyň ýanyna ýatan ýanagazy jerin göz düşdi. Barıp ol agajy götürdi. Ýanagaç iňse ýalyp görünýärdi, ören agramly jeken. Köden agajynyň ultamaga çemeli. Jerin ol ýanagazy götürüp guýunyň agdyny germäp goýdy. Oğudun bejerligi ýüpek beýňiziň iki uzuny ýanagazyň edil ortadyndan putu daňyp, guýunyň baskançygyny basyp aşaklygyny üç baskançak gitdi. Beýňiziň ortadan sirtme gidip kelletini geçirdi. Boýunyna sarly. Diýeri bolsam seninki. Ölsem ýerinki diýip jerin Hazımrady ýatlady. Soň gözlerini putu ýumyp iki aýagynam baskançakdan tutturdy. Beg alamanyň ýadap gelenim bolsa, oljata oňun üçin o ýadylygy bilmedi. Gejanyň bir wagtyna çenin öz nökerleriniň arasyna öňünde. Olar bilen nahar idi. Ýary geceler turup täze geliniň öýüne ak gamyşly ötarap uğradı. Kapa gelip ýene de onu urmaly bolarmyka? Ya onuň ýüregi baslygydymy-ka? Hä, ýene ýödük balna kaýyl bolandyr diýip pikir etdi. Beg öýüge girdi. Hiç kim ýok ýaly. Ol barıp jerin ýatan ýerini barlady. Şemsirany ýakdy. Öýüň içi ýagtyrly. Boşluk. Hiç kim ýok. Nire etdiki? Gaçyp ötdimki? Begin ýüregi howsula düşdi. Beg gystanyp dergüdäniň ýanyna bardy. Murtluk dergüdewan ýeşiň agyny dip dur. Dergüden hiç kim çykmadymy? Öňürek merip çöpün çykyp gitdi. Başga hiç kim çykmadymy? Ýok, hiç kim çykanok. Beg har turup beýken öýüne bardy. Beke diýip onu turuldy. Beke uýanyp begde rotanady. Gelaýdyňmy? Gelip füýüp kaptanyň ýer berdi. Merede aýdyňmy? Hany jeren? Wy ýokmy? O hiç şeregden nälir? Ol üşüdip gyzyp, düýün ulynyň ýeşäni kababaýlap geçirdi. Bugünem sus ýatdy, hiç tat ýemedi. Ol nerede diýip beken sözüni böldü. Bilemok. Merede dönmok, tur gözläli. Beg bilen beke jerini gözledi. Hiç ýerde ýok. Dergöden çykmandyr. Aýal maşgala aşardan galahat bek. O nerede? Daň atdy. Gün nowdy. Jerin ýok. Ýetir görmek üçin galanyň agyna adam mary ýüşdi. Dergödäniň jaýryklaryny ışıklaýýardylar. Gün ýan galyp başlapdy. Özüniň ulugly bilen merede eýdini dirkäp sadak geldi. Olaryň eden gürrüňleri bege ýakmady. Olar gaýdanna beg eýnzalp bilmän. Jerin size bardymy diýip meretden sorady. Ýok, bile gelen oktyp ilki wada meret begin o soragyna gatyp vermedi. Emma soňa waka o soraw meredem eýnzalpdan açardy. Jeriniň ýetenini hiç kim bildirmedi üçin beg galanyň içine ýa-da adam goýbermedi. Jeriniň birden zym diýat bolanyny Gülcemala da habar verdiler. Bu habar galanyň içindäki begin ähli garyndaşlaryny arada goýdy. Aýal erkek begin garyndaşlarynyň barysy aýgyň gapsyny üýşüp durdular. Begin kiçayal gaçypdyr diýen ýaman gürrüň ýeli ýaýrasa, nähir bolurka diýen pikiri her kim gorky ile ýatlaýady. Birden galanyň gulmatar tarapynyň beýkäniň "Waýe" diýen janysa tireşdirdi. "Waýe" diýip beýke aýgyň gapsyna duran adamlar tarap ürkündü ýaly bagyryp gaçdy. "Näme diýip adamlar o tarapy garşyladylar. Guýydy bagyt ýatan diýip beýke guýa tarap ýerine ötdi. Guýynyň gyrasyna barıp seretseler,
Asılıp durun kıyıdan uduyun kara taşları diýerinden aşağı geçip dur. Bolja bolup dur. Çıgaryp öýe getirin diýip bir durdura buyurup gün ýygyna gaýtdy. Ýetirlerin hem ızlaşyldy. Her kim şu tarafa seredýärdi. Gyýdy akça keçä dola. Agüň gapsyna getirdiler. Ekla dawyn bidirek boldy. Bu gyýdy şün näçe pulum köýdi diýip begümür dedi. Bu maňa başdan gögünli bolmady. İlk gelen günden ağlap başlady. Şereni men öldüremok. Men beren pullarymı bere çopanyň ýygyna gaýdyp bermen talap ederim. Eger mere çopan 65 tümeni kümüş pulunu alıp bermese, men onuň kişi gyýdynalaryn. Hazımrat. Arkasynyň zatyny çylap bilmeýän Hazımrat uýandy. Düýün kulunda atdylar. Geçen geceki daşnallaryň ýadyna düşüp gödüni ýalpaşdy. Birin taratlaryň aşagynda ýatanyny gördü. Günmatarky dağlaryň beýik gaýagyna günüň ışıgy düşýär. Ol ýerinden galjak golup goýtunyny elleriň arkasyna bagyrlygyny aňdy. Giyjek arkasyna degen gamçylaryň ýetdirýärdi. Öýdüň nähil bolup ele düşýär hakyna pikirlendi. Garankyda duýman nurka iki tane adam onuň ellerini şappa ýapyşdylar. Dylap başlanyny ýene bir topar adam gelip taşynaldy. Tentek olar muny ýere ýykman kalar. Mehmediň atlara tarap okturulyp barýanyny görüp, ýollaşynyň dilarat isläp onuň gyýgyna ýadyna düşdi. Çuňurun näme üçin kömek gelmedi? Galajan tirip gelen urda ol kömek edip biljek dagry. Şo diýerek golaýmasyn. Ya o paýram tutulaýdymy ka? Dağdanyň aýaly Hazımratyň göwresine ýygyrdy. Onuň ýendam galpylap başlady. Ya faýaglanıp barýady. Emma dağın aýaly nebela? Ýa-da gumyň howasy mulaýymdyr. Hazımrat ullan dem alyp töweregini gözaýlady. Äpet çynarlaryň, howa gaçlarynyň beýik garagaçlaryň üstüne dağ gerişdir awyndypdy. Jahan madal ýagtyrly. Gapdally 3 tane ulany ýygyrlyp uklap ýatýar. Murtluk garawul töwerek daýranyp ýör. Şu ýanymy. Ennamyň galpyrly ýanyny düşmana duýdurmaýyn diýip Hazımrat pikirlendi. Ennamyny gataldyp gymyllamazga çalışdy. Aňyrakda bağlaryň aşagyna otlaşyp ýören atlary Hazımratyň gözi düşdi. Öz melatyny ýatlady. Doluklaryň çömmeldip tüýşe diýip atyny çagardy. Bütegerekde melatym ýok. Eger bar bolsa, men çaklygyma gelerdi. Daňyr bolsa da ol zap hokurunardy. Belki melat ulukdudur. Men gitmeşdirnerler. Hazımrat birden udyň ýygyrdy. Bäri bolsa eşitler diýip ol diňşirgendi. O sykylga tesgenip garawul Hazımrat tarap uğradı. Olara gelip garawul bir zatlar diýdi. Hazımrat onuň galmagalyny da düşünmedi. Oňyn demermedi. Ol ýene ýöz at hakyna pikirlendi. Melat ulukdudy bolsa, men sykylgymy eşitip kişmerdi. Maňa jogap bererdi diýip ol töweregini diňtaldy. Jogap ýok. Gapdalla ýygyryp ýatan üç oglanyň üçüsem o sykylga döwgeldi. Üşediňizmi diýip Hazımrat ol oglanlardan sorady. Olaryň jogabyna garaşman ýatyberin diýdi. Oglanlar ýene bir-birini gyslyşyp ýatdylar. Emma ýene olaryň gözüne uky gelmeýärdi. Belki olarym öz ýagdaýlary hakyna gaýgyryp pikirlendirler. Oglanlaryň biri salaja kesbirin agrap başlady. Hazımrat ol aglayan oglany seretdi. Horja, burnu udyň oglun yarım ýaş bolup aglaýardy. Goý aglama. Indi aglamakdan peýda bolmaz. Ol oglany güýmek pikir bilen Hazımrat oňa soraw berdi. Seň adyň näme? Adym Seyitguli. He, bu adyň bar eken diýip Hazımrat pikirlendi. Dogurdanam bu oglanyň bir seyit satyn alyp gul edinse, onuň adynyň dogry bolmagy ehtimal. Eneň ataň barmy? Owadan näme işleýärdiň? Ýejemmi, özümden lura agymmy, jigilerimmi, özüm owanyň düýlerini bakýardym. Bular gurrun elçi Türkalar, aňardan bir serbagyň ýetip gelýänini gördülerdi, seslerini goýdular. Ol gelip oglanlaryň her haýsyna bir döwüm gatşyryk berdi. Oglanlaryň elleri daňyrgy däldi, aýaklary gürden jarlady. Olar çörek alyp Hazımratyň ýüzüne seretdiler. Hazımrat olaryň näme üçin seredýänini aňyp, "İyi berin, çöregi size getirdiler" diýdi. Eller ýagyrnysyna daňyldy. Aýaklary dynjyrly Hazımraty ýaň serbaz alyp gitdi. Töwereg gürbe urtlyň ýabyň gyrasyny syýryp gitmeli boldy.
Şo barışlaryna ýabyň gyrasynyn böwürtlen aýrylyp geçerge edilen ýerine bardylar. Daşlaryň üstünde ýalpy akýan dur suwdan geçmeli boldy. Şu gat suw eken. Azamradyň zynjyrly aýaklary suwda doňup barýany bolsa, ol ýaýmyzyga salyp geçip gidip barýar. Serwaz bolsa, daşdan daşy böküp ýabyň aňartyna geçdi. Bular suwdan geçen matlaryna gyýkyr geçip başlandy. Bir topar adamy gözleri düşdi. Olara bir adam pysaklyň many öldü. Azamrady görün matlaryna hemme sesini goýup oňa seretdiler. Pysaklyň masyny öwrediýän maňdaý tüňmü, gözleri içinden geçip barýan daýaw adam jaý turup durun gara murtlaryny taýyr edip togrady da haýyrrakdan edip Azamrady tarapy urdy. Azamrady saklandy. Beber gelýän agy jetli syýrdam adama Azamrady höwes süret etdi. Onuň biline gulokly, udyň nil iksan tapançak sarlypdyr. Azamrady ýoň tüpeň atyp görüpdi. Emma bir tapançany birinji görüşdi. Ol adam gelip Azamradyň garşysynda durup bir salmaňa sýretdi. Azamrady ýoňun düşmanly ýüzüňi duşup görüpdi. Emma hiýaderki garşysynda duranyň göri hakyky edermen adamdyň Azamradyň seni sızdy. Onuň ýeginindäki ýalpylyk sowduny, birnek sapançylaryny Azamradyň gözi gitdi. Ýadyny, garawymyň agyr şägelik ýeň tekrasyny goýunyň, düýän gyzyny uýundyň selpemek ýaly, domyň jokramy tutunyny, käte bolsa, ýüzüni ýakyp barýan ýepek şemara düz gelip, ahalla ulyp pil bilen äpet bajaklary agdyrmak ýaly agyr işler. Ahalla uly pil bilen äpet bajaklary agdyrmak ýaly agyr işler. Azamradyň syýrdym ýaş suretini pulut taplan ýal taplapdyr. Abdullah terkerdi. Ýözi bilen boýda şuwap öňünde duran ýaş çigidin bir terine, gyrpyrlaman, sadaryp bile dogumly garayan gara gözlerini seredip, biýigidin batyr hem hakyky erkek adamdygyny aňdy. Başa-baş tögüşe girmek üçin şol batyr Habib Pelwanyň garşysyna gylyjyny sawwoluna göterip, melat ýüzüni ýüzün talyşy, atyň üstüne sap atyp kuwatly Pelwanly ören çeýe urşuşy, ahyr soňunda ol güýçli Pelwany munyň atdan agdaryşy Abdullahyň ýadyna düşüp, biýaş çigide gadaply garady. Onuň guşagyna ak saply jewher pyçagy alyp, ýög guşagyny ystyrdy. Bilinäki ýeger gylyj alyp, tyýygyny barlap gördi. Kidijik telpegiň aşagyndan sag çekkesine çowup duran ýög ýeri gara saçyny gylyjyň tyýygyny ýetirenni bir ýürek saçy ýeriniň üstüne döküldi. Peki aliyeti gylyjy gyýyna salyp şeperini aldy. Terkerde öz serwazyna bir dat dip buyurdy. Serwaz baryp Azamradyň ellerini çözdü. Aýaklaryň dynjyryny açdy. Azamrad ellerini açyp bir gerini de aşağı oturdy. Çokoyuny çykaryp onuň başyna tutdy. İçine suwlar dökdi. Dolaklaryny tıkışdyryp gramsa başlaryň üstüne terişdirdi. Ýegrindäki agar şäkmenini çykaryp ýepledi. Ak telpeginem onuň üstüne goýdy. Soň baryp bäri gyrasynyň böwürtlen hem gramsa başlary aýrylan ýabyň boýunyna oturup ýugundy. Bu ýal da suwundan ýatyp ýeňigini basyp içdi. Azamradyň äwmen emgin men düşmanlaryň arasyna arkaýynlyk bilen ýöz işine edip ýörüşine daşynyň tyýyn edip duran Abdullah terkerdi. Hayran galdy. Ol ölçünden bire benni düşenden ul boljagynyň munyň habary ýokmuka. Edil daýlarynyň öýüne gelen ýaly muň arkaýynlygyny nip ýylgyrdy. Ýözi bolsa gidip aňyrdaky otuň üstünde ýadyryn haliniň ortasyna geçip oturdy. Azamrat ýugunup suw içip bolanlardan dik ýokaryna bakyp üstüne abanyp duran daglary hayran galmak ulasyn etdi. Birden maňyrdy. Haliniň üstüne oturan Abdullah onuň gözi düşüp oňa tarap uğradı da onuň garşysynda durdy. Abdullah ýüz çök bolup Azamrat alzyrady. Oňa ağa diýjeginem, jenap diýjeginem, arbap diýjeginem, han diýjeginem, beg diýjeginem, serdar diýjeginem bilmän saklandy. Birden han ağa diýdi. Abdullah da ne türkmençe ne kürtçe belli diýdi. Han ağa. Bir kişi gyýdy, döwlet ýary 40 tümen kümüş pul berip sizden tatyn aldy. Abdullah Azamradyň sözüni bölüp, "Döwlet ýary o gyýdy menden 20 tümen berip aldy" diýdi. Azamrat ýeňirden durdy. "O näme boldy? Men o gyýdy üçin bege 41 tümen getirip berdim. Men öz serwazlarym bilen ölüme gidýän. Ogurlap uruşup gyýy oglun mal alyp gelýän, gidýän. Emma o bir uruşman, söýüşman oturan ýerine birden köp gadan ýalyp Abdullah başyny ýaýkady. O ýerleriň ýene biri bardy. "O bazılaryň ulusy mı?" diýip Abdullah sorady. "Ha ulusy."
Begin hyzmatkär Mehmet geldi. O gyzy 20 tümeni satyn alyp gitdi. Şeýlelik bilen bir ýene 20 tümen gadanny. Onun başgady, bir seni bir de 40 tümene satdy. Bu urun eşitip Hazımrat tank bolup alzırap galdy. Yok, meni satmady. Meni bir satmady. Men gyz galasyny giňseniň agaçlaryň aşagyna da urkan üstüm allardım. Meni gafylykda tutdular. Abdullah ýene güldü. O belleşilen ýere, ýagny gyz galasynyň arkasyndaky gurdaragtlaryň aşagyna seni Mehmet getirdi. Meniň adamlarym seni tutýança, begin hyzmatkary gelip o gyzy ulu gyz satyn alyp gitdi. Hazımrat dinşirgen durdu. Mehmet kömek şagyrany ýatlady. Başyna gara şal atyly gyzy Mehmet'in alyp gidenini ýatlap, uludan ak çekip hyrsyny işledi. Öýüniň satylynyna düşündi. Anagy, siz atly wagtlar mert adam. Siz meni öýelme satyn. Meniň atymy gylyjym beriň. Men ýene 3 günden soň size 100 mün getirip berýin diýip Hazımrat Abdullah ýötüpdi. Abdullah ýene çakır güldü. Akmak, bilýärmi näme üçin men seni şeýle gymmat paga satyn aldym? Sen meniň iň batyr pärwanymy başa-baş döwüşde ýeňdiň. Sen onu öldürmän. Ola gelip goýberdiň. Şonuň üçin men seni begingizden satyn aldym. Indi bola seni ýakydip Habib pärwany satsak. Seni gul edip onuň eline bersem, o maňa 100 tümene berer. Belki köprek berýär ähtimal. Hazımrat ýene pikirlendi. Habib pärwan meni öldürür. Hanagy, men aralman ölmäyin. Ölsemem armal beren. Sen maňa gylyjymy, melatim ber. Men gidip armalayn. Hem saňa 100 tümen getirip beren, gylyjymam, atymam beren. Şoň meni gul edip Habib pärwany sat. Goýur meni öldürdün. Men ölmegimden öň aralyp armanyny çykaýyn. Bir daýa adam atyny ýüzüň talyp geldi. Hazımratyň sözüne böldü. O gelen badyna atdan böküp düşdi de ylgap baryp Abdullahyň öňüne ýykyldy. Abdullah jan kömek edin. Türkmenler alamana gelip biziň obamyza sözdi. Bir topur gelin gyýdy 3 saat oğlun alyp gitdi. Ol oğlunyň arasynda meniň inim Habib pärwanyň oğlu bar. Abdullah jan kömek edin. Zapar Gulzany ýygyň alyp beriň. Zapar Gulzany üçin 40 tümen pul getirdim. O adamlary her söýe sagatyny gyýdan almak üçin mi pullary ýerdi diýip, ýangy daýa adam bir ýaglyk kömüş puly Abdullahyň aýagynyň ýanyna tüýçürdi. Abdullah bir ýyl beryp ýatan adama seretdi. Onuň gaşlary gara bolsa, murtunnynym ak girmedik bolup, ödem ýaşyrak bolsa, Habib pärwanyň edil öýde bolajak ekeni diýip ol pikirlendi. Arda ol turun ýeriňizden dik oturuň. Men häzir Remewi döwlet ýarbygyň üstüne ýollaýyn. Ol belki Habib pärwanyň oğluny ýatar diýip, Remewi şagyrmagy hyzmatkärini berdi. Arda ol ýerinden turup Abdullahyň garşyna oturdy. Abdullah jan gaýrat etdi. Arda ol söze başlandyň, terkeli onuň sözüni kesdi. Arda ol aýdyň, Habib pärwanyň saglygyna ýahyly. Goluny bejerdiýärmi? Men özüm gidip Gunçotdan ul tüýüp getirdim. Ol där derman etdi. Inne bir ýaşy. Ağırtı kemeliye. Häzir ol pärliniň gaýdyp tob edip 5 wagtyň yrmanyna namaz okuýar. Indi tiz wagtda ol maşada gyzylmamy ziýarata gidýär. Bilip bolmaz, belki ol amamlaryň gowruny ziýarat etmäge Kerbala da gitse gidiberer. Bu wagtlar Abdullahyň hyzmatkary Remewi ýoňuna salyp geldi. Ol aňardan salam berip, oluny goşuryp geldi. Arda Gulzan, sen o pullary alyp häziriň özüni döwlet ýarbygyň huzuruna bardy. Habib pärwanyň oğlu Zapar ulyny hem beýleki ýetirler satyn al. Özüň bilýän puluň ýetenini satyn al, emma Zapar ulyny hökman satyn aljak bol. Bede pul galmalydyr. Bede pul galmalydyr, düşünipdiňmi? Beli aga düşündüm. Biliberiň. Bular teredip duran Hazımrat bir daýa adam Habib pärwanyň agasydyr. Ol ören meňdiş, üýtgen ýeri ýok diýip pikir etdi. Abdullahyň Remew diýip çağıran adamy dönüp, gara sömdür diýip oňa Hazımrat gaharly seretdi. Abdullahyň buýrugy bilen ýanky Remewi çağıran hyzmatkär Hazımraty peýnirle çörek getirip berdi. Hazımrat çetde oturup nan ýýärdi. Hem Abdullah bilen ýanky daýa adamyň gurrugyna ulak ýaşady. Arda ulum Hazımrat gördü. Nazar kerdi ýaşdy ekeni. Onu türkmenlerden ýetir alyp geldiňizmi? Bulede satarsyňyz, şeýlemi? Onuň ateneti oğlum diýip ýygyny aglaýandyr diýip, başyna telpegi, egine çäkmen bolmany üçin has ýaş görünýän ýigiden ýepsa gyryp, ýanky daýa adam başyny ýaýkady. Bir men döwlet ýarbegiden kümüş pul satyn aldım diýip, Abdullah söze başlady. Arda ul soňra gulun sözüni böldü.
Biýigidin näme hünäri bar? Kümüş pul berip satyn alan bolsaňyz, biýigidi satyp peýda görüp bilersiňizmi? Muny biziň ýurdumyzda 10 tümürde hiç kim almaz. Biziň ýurdumyzda işli ýygyp ýören gatdyl. Ýok, biýigidin kimdigini aýtsam 100 tümere sen özüňe malarsyň diýip Abdullah şakır güldü. Ardagul başyny ýekadi. Abdullajan, meniň guly başyma ýapaýynmy? Artık pulum bolsa, zapar gulujany tatyn aljak. Enneden bu ýany gulun bile geregi ýok. Haýypçan bolsa, amamlary düýnüme gitjek. Abdullah onuň sözüni kesdi. Gidibersin. Bu gul Habib üçin gerekli guldur. Bu gulu görse, 100 tümen altın pulu satyn alar. Onuň nazar kerdeligine, ýaşlygyna bakmaz. Ol özüniň ören batyrdygyny görkezdi. Habib pelwanyň garşysyna başa-baş döwüşe çykyp, onu atdan agdaryny şu ýigitdir. Bu Hazımratdır. Hazımrat yerini eşitenden yaňky daýaw piyada böküp ýerinden galyp, yarım gulaş gamatyny birinin sogur barlydy, Hazımrat tarapy urady. Dor, gulumy öldürsen bagam töredörün. 200 tümeniň alaryny diýip Abdullah'a girdi. Ardagul Abdullah'ın sözüni ünsürmedi. 200 gamatyny çenep, daýaw adamyň özüne tarap topulyp gelýänini görüp Hazımrat derrew ýerine galdy. Habib pelwanyň ýeňini şakdy. Onuň agasyna Abdullah'nyň gurrun beren Hazımrat derrew aňdy. Kaçmayın, ölsem merdülüğün deyip, ol göğününü bir yere bağladı. Bir yağdayı gören hervadlarım, öz serkerlerinin yanına durup tomuş etmeye başladılar. Yetip gelen düşmanın ganinin gözlerini seyredip, Hazımrat yarak iti üstüne aldıran yağın pişik yağlı yığırladı, eğilip iki eline dallalap yöngü tuttu. Hazımrat'ın yöngü tutan ellerini sapmak maksadı bilen, ardağılı gammanı talanına, yiğit ellerin sarasını iyice çekti. Peki aliti gamma yılların dik şoğulap geçti. Gamma şoğulap geçenine, onun yedi bilen düşmanın üstüne bökmek olur deyip Hazımrat çenetti. Ardağılı gammasını çenep, yeni öňüňe tüýüşi uğradı. Gammanı talanımda, yiğit ellerini şeker görü, öňe böküp gammanyň garnyny suflaýyn deyip ardağılym öz ýanyny pikirlendi. Ardağıl barha goluyla bağdap gamman taranyny yiğit elini çekip yetişdi de düşmanyň üstüne özüni şalatan zyňjak boldy. Onyança ardağıl gamman tuklady. Emma yiğit sağ tarapy ýokp yetişdi. Onuň ak köýnüniň şep ýanyny gamma böwürip geçdi. İkinji gerek bu göreş gaýtalanyny yiğit şepi öküp, uduran gammanyň öňünden sapatdy. Bu gerek onuň ak köýnüniň sağ ýanyny gamma böwürdi. Ardağuli gammany her aýlanyna herwadlar gaýgyryşdylar. Abdullah orda gamma her tuklanyny ýigidin içige dökülür diýip guman edýär. Her gedegen başyny ýaýkaýa. Kägel ýagmydygy salaýsa, özüniň öljekdigini Hazımrat düşünýärdi. Şonuň üçin ol ahmal galmajak bolup öreýän ıksam durýardy. Hem diýen sarasyny tapatýardy. Biyemellerinin pus çykanyna gözüni ýetirenden soň Ardağuli başga kär agtardy. Ýigit gapdaly bökünne gamman dik tepeden salyp onuň kellesini iki böleýin. Ardağul gamman kulağından Hazımrat yaragın öňünden sogulup gapdaly bökdi. Onyança Ardağul gammany baht bilen yalaňaç tepeden salanna, Hazımrat onuň sağ goşaryny tutup ýetişdi. Gammanyň tygy kelde ýetmäge az galypdy. Ardağul Hazımratyň mäkem ton golunu özüniň sağ golu bilen öz şepine tarap gaňyrjak boldy. Hazımratyň düşmanyň golunu onuň sağ gapdalyna gaňyrjak bolýardy. İkhem damarlaryny kirişkiýaly gatarlyp biri-biriniň gollaryny gaňyrýardy. Hazımrat bar güýjüni domap ahyr Ardağulyny bir arkan gaýtardy. Soňam şopon badagyny atyp batly kilikdi de onu arkan terretdi. Ardağulynyň toglaryň ýerinden gammasy gaçdy. Hazımrat o gammany garba barlydy. Muny öňe namarçylyk boldy. Hanaga diýip barıp o gammany Abdullah'a öňüne Abdullah o gammany eline alyp hayran galyp başyny ýaýkady. Onyança herwadlaryň arasyndan sih-sih gara murtlar jaýtyryp duran daýaw biri hanjaryny syryp ýöňe çykdy da Abdullah ýüztüp, "Ruhut beriň hanaga, men biýigidi öldürmäge syranyşaýyn" diýdi. "Ýagşy çyk orta" diýip Abdullah oňa jogap berdi. Murtluk herwad orta çykyp, gollaryny çermäp ullukan hanjaryny ýerine alyp göreşe taýýarlandy. Abdullah Hazımrata garandy, onuň gahyrly ýöden teredýänini görüp ýylgyrdy. "Me, Allah çykorta" diýip, ol Ardağulynyň gammasyny Hazımrata tutdy. Ýylgyryp oturan Abdullah bakafer edip Hazımratyň ýüzi açyldy. Oýun gammany ýerine alyp murtluk herwada tarap Hazımrata urdy. Murtuna baht berip duran herwad özüne tarap ýeli gamaly gelýän Hazımraty görüp keýerjekläp götüýünledi. Berdenim ýugurylyp öz herwadlaryna tarap gaçdy. Ýeli gamaly gelýän Hazımraty görüp halamsyra oturan Ardağulym tig ýerinden turup Abdullah tarapy urdy. "Peder suhta" diýip Abdullah murtluk herwada söýgdi. Soňam şakır gülmäge başlady. Öz serkerleriniň gülýänini görüp herwadlaryň gülüşdi. Aýsyň gaýratly boldan çyk diýen ýaly bolup, ýeli gammaldyň Hazımraty Abdullah ýanyna çagyryp, onuň ýerinden gammasyny aldy.
Eger sen maňa nöker bolup geçseň, men seni Habib pelwana satmaýyn. Onuň başgalaňy öz ýanyma götürüp getiren. Saýym ýerim suw berip seni hor etmäýin. Hazımrat geňirgenni. Men size nöker bolup geçip, soň siziň bilen gidip öz ogam talaýyn diýip sorady. Abdullah Hazımratyň näme diýjek bolýany deril düşündi. Ýok, başga ogular talama gidemde sen ekidern dedi. Hazımrat hiç zat diýmen başyny ýakardy. Anaga, ingoýsy maňa ruhsat beriň. Men gidip öz halaşýan gydymy. Jerini görün. Jigilerim hem geçen beri hoşdoşuyn. Döwletýar birden armalyp ýene geleýin. 100 tümen pulum getirip size bereyin. Soň meni näme isteňiz edäýin. İsteseňiz Habib pelwany gatyň, isteseňiz ýöňüňi döldüriň. Men aralyp armanyny çykdym bolýa. Abdullah özüne göwün ýetýän güýçli hem dowumladı. Ol bedermen batyr ýigidi halady. Emma muny aralma goýup biljek däldi. Onuň goýberäýse, aralandan soň 100 tümerim alyp gaýdyp ýygyna geljegine de Abdullah bilen ýady. Emma aralsa, bir bark döwletýary Mehmet öldürse, Abdullah üçin uly ýanyny. Döwletýaryň ýakiden ýetirleriniň howaslarlaryny ören köp pul gazanyp biljegine Abdullah gözi ýetdi. Abdullah pikirlerini ölçerdi. Bir ýigit diýeri galsa, geljekde maňa düşman bolup dörer. Ingoýsy men muny Habib pelwan sataýyn. Eliniň sapylanyna, ýalňy dogrunyň gul bolup gidenine onuň içi ýanyp durunur. Ola düşmanynyň derisine samynlykma üçin onu gymmat baha satynlar diýip ol goýlandy. Hyzmatkaryny çagyryp Hazımratyň aýagyna zurma goýurdy. O ýerlerindenmi? Äkit, beýlek gullaryň arasyna. Az etme. Suw bilen nanyňy ısynma diýip Abdullah güldü. Ýesirler. Yaragsız Hazımratyň yaragly adamyny ýeňip, oň elinden ganmasyny alan hakynda gurrun. Serwadyň arasyna uly gowurturdy. Käbir dowumrak serwad. Gyýyska yaragly adam bilen ýalynyň güýçlüýüni gördü. Gaty batyrlyk, ören şaratynyk bolmasa, beýle görüşde üstün çykaýmak kyn. Her eline bir terdesden alyp, ýeti gyrşly adam bilen uruşmany. Onu ýeňmäni bir serwadlaryň köp soňurýar. Emma yaragsız jeňe çykyp, yaragly adam bilen görüşmek uly olar entek-entekler başarjakdyr. Şoň şeýlem serwadlar Hazımraty hylaýarlar. Garawul oňa gaharlanmaýa, söwmeýä. Käme hal guur söýüp getirip berenne, asarynyk bilen bişen etem berýär. Bir gün ýygynyň howaslarına girip, bulaň iki ýoldaşyny satyn alyp gitdiler. Indi bennilik dediňe, Hazımrat bilen Seyitgul galdy. Ýoldaşlar hoşdoş bilenden soň Seyitgul kemselip ýene aglamagy başlady. Hergede kol aglanyny Hazımrat oňa sorap görýär. Seyitgul, sen näçe diýe bakýadyň? Köşek torundy lagdaplasaň 20 diýe bakýadym diýip, ol aglamasyny goýup derre gurrun görmäge dururdy. Bir gün ýör meniň ýylyma düşdip, Hazımrat Seyitgulny ýerine terkep, zynjyrlaryny şaňgyrdyp gitdi de, ýagyň gyrasyndaky üskün haşyr otlardan ýygyp, güne seretmäge başlady. Murun terkeşip gidenini görüp howsura düşen garawul, olaryň ot ýanyny görüp köşüşdi. Gullara ýeşe başlady. Baalaryny ot ýalar diýip ýylgyrdy. Garawul agşam çörek getirip berenni, ýa-ki ýygyp uğradan otlaryň üstünde bendileriň gyşap ýatanlyklaryny görüp, "Ha, bular mal üçin ýygman, ýölerin düşüş üçin ot ýygan eken" diýip öz ýanyny pikir etdi. Garan katlyşan badyna iki ýetir uğratyň üstüne gyşardy. Olar te uklayan çalar, öz ogularyny, tanışlaryny ýatlaýardylar. Geljekde hakyna gamly pikirler batýardylar. Eň süňkleri ägirt gaby. Fiýh murtlarynyň togry uzy gulaklaryna ýetip duran döwletýar begi, Hazımrat ýigrin süle ýatlady. Öz ýetirlerini ýerine satyn alyp, gulçulukdan azat etmek üçin 100 tutup gelen garip batyrlaryň pullaryny ogurlamak, öz obodaşyny satmak, öz halkyna dönüklik etmek, iki goňşy halky özük durup aradan peýda görmek, diňe döwletýar ýaly diýýüs adamyň elinden geler. Obanyň akyllar ýaşuldy sady galy, döwletýaryň kimdigini gowulýan eken. Onuň ähli pıtsy buzulugyny gowuşýan eken. Sady galy, döwletýaryň öz halkyna, öz watanyna dönüklik diýenini bile aýdyp ýörtedi. Men ağırlanyp onuň toruny düşdüm. Özüm sattırdım. Ol nejis. Meni öz düşmanyma Abdullah edil galtamanlaryň serkerden satdy. O zalim galtamanlaşy meni gör nire satmagy ýarlanýar. Ardagulynyň gammasynyň darbynyň zordan ölüm öýüne tapdym. Habib pelwanyň gammasynyň aşagyny tapmak
her hili batır adama deýigirtmez. Men ýaşlyk etdim. Ağlandım. Bilgunun gapanyna düşdüm. Bir ýalňyşlyk indi men başyma ýetmeli boldy. Men öz ömrümi gowy başladym. 5-6 ýaşlarymdan başlap ýawa mindim. 8-9 ýaşlarymdan başlap at çapdym. Uruş işlerini öwrendim. 14-15 ýaşlarymdan başlap ýol owamyzy goramak üçin ýol owadaşlarym arasyna elime kılıç alyp duşman bilen jeňe girdim. Ýoldaşlarymdan askyn nurmadym. Ölen atamyň adyna ar namys getirmedim. Dogry käfi göçlerde ýeňil ýelpa ýaralandım. Iň soňky duşmanyň iň batyr terbazy Habib Pelwany başa-baş tögüşde ýeňdim. Masgyr edip atdan agdardım. Edil ömrümiň şo ýerinden soňuny Allah Taala maňa täzeden başlamagy meýesser etdi. Onda men ilki bilen öz ganym duşmanym döwletýar bilen başa-baş tögüşe girerdim. Azamrat uludan ak çekip gagarına dewge galpdy oturdy. Maňlany ýumrugyny diýrep bir saram deňşergenini. At toýnaklaryň dükürdi köpeldi. Adam gagyrda sama gelýär. Seyitulam dik oturdy da gözlerini tegelep. Hazımradı soğurulu seyretti. Düşmanlara goğulurum tapdı görü. Bir hıyala mindir ödüyen. Belki bir satmaya gidecektirler. Ayıp Pelwanam ödü bilye. Başa geleni görmeli olur da deyip Hazımrat şenetti de uludan gaygır demalli. Bir batlı ses bir zat deyip gaygırdı. Birdenem hemme başlı gagırdıra galdı. Yan ses batlı gaygır gidip söylemeye başladı. Abdullah Serkerde'nin sesidir. Türkmenler gelip Habib Pelwanyň obasyny talady. Onuň ýekezi oguluny başga da gelin gyýdyrmy ýetir alyp gül edip satmaga gitdiler. Şolaryň arnal magy deriň diýip öz kerwazlarynyň başyny gyzdyrýandyr diýip Hazımrat şeretdi. Sesler ýatşandan soň topur atyň toýnagynyň dükgüllüsü, at toýnaklaryň sesi barha udoklaşyp, ýuwaşap, ahir eşdilmegi bardy. Begi dişlerine bir näçe owany gany saýkap, bir topar pahyr talarlar. Uludlaşy gelip bir topar ýetir getirerler. Bilen her owamyzda serdar bar. Emma serdar bar. Käbir serdar adyny alyp ýörenler serdar därler, martar galtamyn maşy. Serdar diýibem, sada gaýdaýdym. O ýaşuly ýyl talanok, galtamyn sürgedenok. Onuň ýigrenligi galtamyn ýek görýän ýyl talaýan. Gaýgyly pikirler edip Hazımrat giýjäriň bir mahal ukal etdi. Günerden aharynyň edil ýöň ýanyna uluk gaýradan ilki wada sala soňa baka ýuwaş-ýuwaşdan gaýtalap gyýkylyk galmagar eşdirip başlady. Galtamanlara gelýär diýen. Gidenlerine sesle gittiler, diňe at toýnaklaryny ses çykýardy. Emma gidenlerine göre uly galmagar turdup gelýärler. Ol zırry oňulmagy semellip Hazımrat oturun ýerine çenetdi. Doğrudan bir gedek galtamanlaryň boljary oňat soňupdyr. Soponyň solugy bilen agyr sürü goýun getirdiler. Bir topar diýeripdirler. Bugün nahar giýjikdi. Emma ol içine gaty uty çörek dowruryn, essiz emma ýagly, agyrdan galan kelle başaýak sorgyny getirip ýetirler berdiler. Bir de aç soraýdan oklar. Dogruda, eger gul edip satjak bolsaň, adamyň daş görküni, daýaglygyny saklamaly. Öljek bolup duran hor guluny italarmy diýip pikirlerip Hazımrat Seyitgulynyň nahar işine tyn etdi. Garanky madar atlyşanna ýene 2 tane ýetiri getirip Hazımrat bilen Seyitgulynyň ýanyna turtdylar. Olar ören udokdan getiren bolmagy semeli, gaty ýadan olarly. Gere gelmäşe sesli ýünte gyşardy da ukal etdi. Hazımrat jerini ýatlap, udok gatlap uklap bilmedi. Mehmet jerin sagaman alyp giden bolsa, ol kakatyna goşundyr. Öýleýlerine cennet bilen gelip görünür. Meniň nähil ýagyda düşenim bilýändir. Meniň günüm gaýgy bilen ýatlaýandyr. Biz onuň bilen ýene duşşarmyka. Hazımrat ahir ukal etdi. Erteli gün doğan çağlary ol öz ýurtdaşlaryň hümürdesine oýandy. Täze getiren ýigitlerin ikiden biri birini gaty meňdeşdi. Olar iki doğanylmagy çemellip Hazımrat şenetdi. Onu yansa olaryň iki awragy "Salamu aleykum. Siz Hazımrat mı?" diýip sorady. "Wa aleykum assalam. Dogry men Hazımrat. Men tanaýarmy?" diýip Hazımrat sorady. "Men sizi bir gelip görüpdim. Sada gaga oguluny öýürüp
toýdanny görtdim. Siz onda Melatyň guluguna saws çakdyňyz. Atam başyna atdy. Men Melata girliň bir zat aýtdyňyzmy diýip sizden soradym. Siz mordy. Men Melaty hökman şu gerek bolgun. O bezerlen ýüpek gyňa soýaryk beriljek diýip saws çaktym diýdiňiz. Melatam bolýa hökman olurny başatdy diýdiňiz. Doğrusu toyda Melatyň çykyp oňa düýüplü gyňa baýragy mallyňyz diýip o ýigidekçe gurrun berdi. Geçen güýlük toyda bolan işler ýadyna düşüp Hazımrat boduldy. Ol ýüpek gyňady jerenni etlep ezetine bereni. Onuň gelin artak öz gelinime berer diýip suwurla gizläp goýany ýadyna düşdi. Gaýgyly demally. Gamly pikirlerden sowulmak üçin Hazımrat oýutdan adyň näme diýip sorady. Adym bolan "Ben meňjigim, oňa adam ýokşon. Giň goluň agdyny ýalkap baýyn goýuny ýokýady. Birdenem giýjarly söz üstümede. Temel galşyry japdylar. Goýunlary düýämedi ýeşegmeden sürdüler. Ene özümden tutup getirdiler. Ýedimizde ýekejemiz galdy. Ýedimizden gelip bir satyn aljagam ýok. Bizde degerli howaslarym ýok." Bolan gaýgyly pikirlerini. Uludan demally. Birdenem Ýöňrak bir gün seniň Melatyňy mürüp dügület ýarby, giň ol bilen ilerlerine geçip gitdi. Äher nökerlerim oňa ýydyny. Ennäme altyn şaýryň ýary Melatyň üstüne maýus şäk menli bir päh gelişýär. Melat sen taýyk tanadyňmy diýip Hazımrat dikine galdy. Melat ýugurdy baglada ahyry. Biz ele gaýlardan tanamaýan bolmaz. O gün döwlet ýarbyň toýunyna Melat ahalyň menden atlaryny oldy diýende Hazımrat bodogyň sözüni berip "Olgun döwletýaryň nähil toý boldy?" diýip sorady. Döwletýar özüniň iki aýalynyň üstüne ýene aýal aldy. "Hol Merat çöponyň ulugyny alanymış. Gaty goduny gyzýarlar." Hazımrat ýerinden döwgaldy. Bodogyň gürlemesini goýup haýran galyp gürüngeşine etdi. Hazımratyň ýüzünde gan pet ýok. Ol aýagynyň zynjyryny şaňyrdadyp aňyrda duran garawul tarapy gurady. Garawul "Nere? Otur ýerinde" diýip çalt-çaltdan gyzyrmaga başlady. Emma Hazımrat onuň gulak atman şol girip barýar. Garawul öňünden çykyp onu goýbermejek boldy. Garawulyň döşünden tip hülenokledip goýberdi-de, zynjyrynyň maý berişine görä äwmeýän ýawul şol Abdulla bilen öň kuduşan tarapyna barýar. Garawul hanjaryny çykaryp ýetir gorkujak boldy. Emma onuň ýaragyna üntüp bermän şo girip barışyna tuguly atdan geçdi. Onuň üçin dünýäde iň gymmatly zat Melat bilen jerenni. Olaryň ikisinem Hazımratyň ganym düşman zalim begirinden aldy. Gahar gelip Hazımratyň kellesi dumanlady. Ol näme edip ýörenini bilmän Abdulla hanyň gürleşmäge meni boşat diýip oňa ýalvarmagy barýardy. Garawul gyýgyryp, aňyrda gylyçlaşyp, uruş işine türgünleşip ýören herwadlar kömegi çagyrdy. Olar bu galmagala ilki wada garap durdular. Birdenem ellerine ýalaňyz gylyçlaryny bulaýlap, bar Hazımratyň üstüne gyýgyryp soldy. Hazımrat gorkup kürtdirilip durmady. Ol şol ýöňkü ýörüşini elleri ýaraly adamlar tarap barýardy. Hazımraty öldürmege del, onu ýaralamagy da herwadlaryň haky ýokdy. Abdulla onu diýerligine akidip Habib Perwan hatçykdy. Bu galmagala Gattalla kiçirak saýdan Abdulla çykdy. Özüne tarap gelen Hazımratyň üstüne elleri ýalaňyz gylyçly herwadlaryň solanyny görüp Abdulla janytdyga ýygyrdy. Terkerderin gaharly tetini eşitip herwadlar kuştuň söpi alyp her kim duran ýerine doňup bardy. Terkerderin ikinji buyrugyny eşitip herwadlaryň bary ýerine gaýtdy. Hazımrat zynjyryny şaňyrdyp Abdulla goýup bardy-da, onuň edil garşyna tetini çykyrmany çiňgelip durdy. Birdenem iki dyýdyny çöke düşdi. Anagy, öňünde baş egip ýalbarýan. "Meni 3 günjik goýup ber. Meni ýydyma gaýlaýan. 3 günden soň ýene geleýin. Pul getirip bereýin." Batyr ýigit öz düşmanyň öňüne baş egmez diýip Abdulla onuň sözüni böldü. "Men gorkup baş egemmek, aralmagy meni goýup ber" diýip ýalwaryp baş egýän. "Aralandan soň meni näme etseňe de ber. Ölsem armanym ýok." Abdulla ýene Hazımratyň sözüni böldü. Teräbi sözler ol öňüne eşitipdi. "Men sana öz gylyjyny bereýin. Ýene matam bereýin. Gerek bolsa pulum bereýin. Ýanyňa gidermen nöker goşaýyn. Gidip beg bilen Mämmede degmän. Sadagy, ýa onuň ulagyny öldürip gelseň, gulçulukdan men azat edeyim." Bu sözleri eşitip tük gödüşip ýatan Hazımrat usullendik galyp Abdullahyň ýüzüne gazaply seretdi-de, tetini çykarman pyrra ýuwruldy. Ýeňsizin tüňgürdip haýaljykdan ýürep ýygyna gaýtdy. Onuň aýagyndaky zynjyrynyň şaňgyrdygyny diňläp, begte ol suwly ýapdan geçýänçe onuň ýygyny teredip durdy. Ol oýlanmagy denler.
Men ona pikir etmägäy bereýin. Belki meniň şertime radylaşar diýip ol guman etdi. Hazımrat gelip sesli ýünde ýonky ýerine uğur bedeniň üstüne geçip oturdy. Yoldaşlaryny teretmän aýagynyňky zynjyryna üns berip başlady. Bunyň aşaryny tapaýmasaň, böyle adan aýagyny sypdyrjak manyň ýok. Aşaryny ýerden tapjak, zynjyryň aşarlary Abdullaň jaýyny saklanýanlar. Ýygy bolaýdy. İkisi ýerini ýigiraýsaň boljak. Birdenem Hazımratdyň bu gamly pikirleriniň tar ýoluny. Onun ýoňuna bir kerden ýagly dograma goýuldy. Nahar getiren hyzmatkar ýylgyryp gitdi. "Gelin oglanlar, ýeliň" diýip Hazımrat alyp başlady. Ýekirleriň dördüsem o dogramadan mazal doýdular. Abdullahyň beýle fahyrlygy nämen alamatyka. Hazımrat hem pikir edýärdi. Hem aýagynyň zynjyryny aşak bolýardy. Teýahir zynjyry aşyp bilmejegini onuň gözi ýetip, ýüregiňde iň ulmanyny duşmanyň aran malala şýansaň zyňgyrdyma diýal emir etmän gamyny başlady. Dolugynyň uzundan ýyrtyp alyp, sehel gymyllaryny ses edýän zynjyrlaryň arasyny sarady. Aýaklaryny gymylladyp gördü. Zynjyr sezden ok. Garanky mazal düşünden soň, bulan dördüsem gurup edýän üstüne gyşardy. Hazımratyň gözüne uky elen ok. Ol diňşirgenip ýatyr. Yoldaşlaryň ukagy deniň aňyp Hazımrat assa garyp usurlyk güle garawul etdi. Garawul bir ýogyn töňe ýaplanyp arkaýyn ilkilipdir. Ay aýdyň bolmasa ýaşy bolardy. Bütün töwerek görünip dur. Hazımrat töweregini terserdi. İyi misalalyk. Herbadlaryň bady ýatypdyr. Hazımrat ýuwaş ýöret başlady. Zynjyr tereden ok. Beýle haýal ýörep Hasan owa ýetip bolarka. Hazımrat agaçlaryň arasyna gidip barýar. Ol ýol legse herbadlaryň üstünden barjak. Şonuň üçin ol has günne gordan gitdi. Haşal otlar, gyrymsy agaçlar oňa ýürümäge täsir berýär. Inne ara bir näme açyldy. Herbadlar zynjyryň sesini eşitmediler. Hazımrat zynjyryny şaňgyrdyp has düzümlek ýadymlap başlady. Ahyrul dagyň düýbüne ýetip etegi syry bolady. Bir ýerde otom, gyrymsy agaçam adyrak, emma bir ýerde oňa ýürümäge ýyr daşlar täsir berýär. Şeýle de bolsa, ol aýagy düşoklanan ilerisi ýaly kim-kimden ýoňa gidip barýar. İyice ýarymdan agdy. Emma Hazımratyň ýüren ýoly az, ol gyslanýar. Emma ýol ýönünok. İçiň ýakaýyn ýaly galasy öskün, gür böwürslerini ýap gelip daga girildi. Tuğul ýagyň şet tarapyna geçmäge gür böwürslen ýol berenok. Dagym dyrmaşar ýalylar. Dik gaýa. Ne etmeli? Aýagyna zynjyr bolmadyk bolsa, her ederdi, ketip ederdi. Gara daga dyrmaşardy. Bir şigar galmyşdy zyrym, daga dyrmaşmaga täsir berýär. Gyýda gaýtmadan başga çäre ýok. Hazımrat pikirlenip köp oturdy. Bugunumdan göre Hazımrat üçin Abdullah ýagyny nahary berdi. Hazımrat ýok. Hazımraty gaçyrypsyň. Abdullah senin deriň soýar haramdady diýip garawly söýüp hyzmatkar getir naharyny ýynalyp gitdi. Gonjuna gor guýrun ýaly bolup garawul iki wakal gady. Hazımrat ýok. Honha Edrail ýalyp Abdullah gelýär. Garawul döňdi. Hazımrat nirde? Peder suqta. Bağışlan hanağı, men günäkär diýip Abdullahyň öňünden garawul diýde çökdi. Dürre gamçy şarp edip garawulyň arkasyna oýnady. Aýaryňdan zyrny näde başdy. Hazımrat näme bolup gasyp gitdi diýip Abdullah haýbatlyk ýördi. Garawul hiç zat bilenok. Abdullah garawuly urmak üçin gamçyny galdyryny, hol aňyrdaky daragtlaryň arasy bilen zanyjyryny şakyrdy diýip, "Äw men bäri gelýän Hazımraty onuň gözü düşdi." Gamçyly ýerine şak goýberdi. Büyügüdek edip tezirek, Habib Perwan hataýmakdan başga alaç ýok diýip ol pikir etdi. Ýollu. Bir gün Habib Perwan ertir namazyny okap bolandan soň namazyň üstüne oturan ýerinden ýagyş dile gelip başlady. "Ey gudratly Taňrym, meniň ýalňyz perzendimi öz penaňda sakla. O da alim döwletýar begiň kalbyna eretmeýinler. Goýul meniň balamy özüme gaýtaryp bersin. Meniň rızagullyň ýüren pullarym onuň gözlerini gapsyn. Goýun ejir meniň oglumyň pulu satsyn. Ya Ýeri-Allah, özüň meniň oglumy azad et. Ya Pirim Hazret Ali, meniň oglumy hümmet ber." Habib Perwanyň aýaly Benewşe Allah ýalyr oturan ýeriniň ýeňdeginde göz ýaşydy oturşyna Zafar gülüni atlaýady. Rızagul pul etip türkmeniň begine berer. Ol beg pul gowy görýändir. Belki meniň oglumy özümde satar.
Huda yol verse, Ardağulu Zapargul zan alıp gelir. Bu wagt kapasırlı. İçeri etilen Ardağulu'nu Habib Pelwanın Benewşe de görüp bir wada ankardı. Ardağulu'nun gelinäki içi pullu ağrı yağlı gözü şönnen, edil yılan görün yağlı bulup, Habib Pelwan de o yerini aldı. Pul almadı mı? Zapargul zan han benim oğlum. Ardağulu'nun cevap berip bilmän durandan Benewşe gorktu. İçini çekti. Gorkusunu sazanaklap, sarızıdan ağlap başladı. İki gıydam izelerinin kaptarına oturup korkuluşmağa durdu. Zapargul zanı getirmediniz mi? Hani benim oğlum deyip Habib alzırap şol bir soğruğunu yine gaytaladı. Yaman havala etmek kıyın. Ardağul sakına Zapargul zan ahırlı yok dedi. Tatıp mıdırlar? Ardağul'u Havud yanı saraptığıyla başına attı. Meni Habib Pelwan Huda yurdu. Benim yeke perdendim yarıngı oğlum gul boldu deyip teden tanıdıp öz düşününün değerini yoşdan tedediyen Benewşe vay balam Zapargul zanip bıygırıp ağlap başladı. Onun iki gıydam ezerin tedine tedlerini koşup ağladı. Habib Pelwan öz kellesine şepelinin yumruğu bilen urup öyde aylanmağa durdu. Şepelinin yumruğu her galanına sapık sağ yerinin gologam yukarık kalyadı. Men uğrayın. Allah'ın gazabı men başımdan inni. Dünyada menden günahkar adam yok. Bana gargıştın deyip ol samrayadı. Ahir ortasını koydu. Ağlayan ayağına serilip kürttürülüp durdu. Koytesini, ağlama. Bar ocaya deyip ayağının gıyırlarından içki zaya kovdu. Benewşe gıyırları bilen iç kotoğa geçenden soň Habib Pelwan öýden aşap koýurdy da, ýüden sallap bir meydan deňşergene oturdu. Ardağul ağa deyip, ol henidim gapynyň agyna müýünrügäp duran daýak agasyna öýlendi. Geç otur. Meni Huda ýurdy. Otur pikirlenişeli. Düde tutup ber. İki baş neşe rolu. Aklımız durulur. Näme etmeliligimiz pikirlenişeli. İki dogun ýastıklaryny ýanaşdyryp gıýşardy da neşe etmäge başlady. Habib Pelwan düýeden agzyny aýyran wagty, düden aýyran wagty maşadan fary kişmişi bilen çaý urtlaýady. Hem oğul hakkında pikir edýärdi. Benim oğlumy gum içinde bir sarwa baýtatynadan bolsa, onuň ömürlük gitdigidir. Galawym ýören uly. Ne hiledip onuň içinden bir guly tapsa, onuň ýözi ýygyna gaçar. Aş tuzu bir çölbeýi warnul helak bolar. Allah Teala'sy çöp baş gymyllamaz. Bu zatlaryň bar Hudaýyň işidir. O neden etmişlerim üçin maňa göz görkezýänler. Men Allah'ın hizmetinde bolup namaz rozan ırmaýyn. Maşada gidip Hazreti İmam Rızanyň guburyna ýykylaýyn. Allah jan, men günämi geçdi soň oğlumyň guburyna çykaýyn. Bu wagtlar Ardağulu Habib Pelwanyň düşmany Hazımrat bilen duşuşany pikirlenýärdi. Onuň neçede ýetip dilasyp başlady. Seniň aryň almak üçin men Hazımrat bilen başa-baş döwüşe girdim. Walla Imam Rızanyň haky üçin. Sen onu nähil duşdyň? Diýip Habib Pelwan sorady. Abdullah terkedi onu ýetir alypdyr. Hindem getirip saňa satjak diýdi. Durun gün Habib Pelwan galkdy. Derewdi kelli. Bir kere çaý urtlady. Ine bu boldy. Abdullah Hasan onu maňa getirip berer. Allah bildin, häzir Abdullah ýene ahala tekeler talamağa gitdi. O belki bir aýdan ýa ay ýaryndan geler. O gelende de Hazımraty saňa 100 tümeniň bäri bermez. 1000 tümenim bolsa, men o zalim alyp 1000 para edip etimde uraryn diýip Habib Pelwan has dikeldi. Bardalyň günäkär Hazımrat, o meniň sag elim çapmadyk bolsa, hiç kim gelip meniň oğlumy ýetir edip bilmezdi. Men onuň dertine samanlyk karyn. Habib Pelwan gıýşaryp, göli men ýaly düdeden sordy. Agzyny giň açyp goý tüstäni dik ýokary güçledi. Hani sen Hazımrat bilen başa-baş döwüşdim diýdiňle. O nähili boldy diýip Habib Ardağuluny sorady. Ardağuly zäherli tüstäni öz geregine içine sordy. Onuň neşeri bir kemzi ýetipdi. Hem işere munyň ýaly wagtda ol Şah Atbahyň delalatlylyk hakyny gurruma başlardy. Emma häzir onuň ýeri däl. Häzir ol gamly. Ardağuly kähedäk şaýyny urtlady da Abdullah herkerde ene biz senin inen Habib Pelwany başa-baş döwüşde ýeňen adam diýip öýüň bir ýetirini ülkedi. İlki wada men inanmadym. Walla Hazreti Abbas hak sünniyenden soňlandım. Ayak yalan başasyk ýaş oğlun otýur. Men iki ýüzli gammamy syrıp oňa tarap topuldum.
Bagasy 200 tümenler. Öldürseň puluň alaryň dip Abdullah gorkup men taklajak boldy. Goý onuň bagasy 1000 tümen bolsun. Men öýdenimin aryna aljak dip, ýaş jigide tarap uğradym dip, Hazımrat bilen bolan wakany inisine Habiba birin aýdyp bolşy ýaly beýan etdi. Habib Pelwan pikirlendi. Bir kere çay urtladı. Başını aradı. Hazımrat batır mert jigit. Bir namart dip ol yine pikire battı. Arda gulu bar gitdi öýüňe. Ersir Imam Mirzanyň guburyna ziyaret etmäge diýäs. Ýol şaýyňy tut. Sen meniň bilen gidersiň. Men goly adam kömekleşersiň. Arda gulu düzesini beýlek goşlaryny ýynap öýlenegdenni. Habib Pelwan bir günäkär diýen ýaly edip başyny gamly ýaýka oturdy. Arda gulu gärli tüssäni öz gedegine içine tordy. Onuň neşedi bir kimse ýetipdi. Kim işler munyň ýaly wagtda ol Şah Abbasyň delalatlygy hakynda gurrama başlardy. Emma häzir onuň ýerder. Häzir ol gamly. Arda gulu käsedinden saýyny urtlady. Abdullah serkerde ine bir senin inin Habib Pelwanı başa-baş töweşde ýeňen adam diýip özüniň bir ýetirini urkezdi. İlki wada men inanmadym. Walla Hazrat Abbas hak sünniyenden soňlandım. Ayak yaraň başasyk ýaş oglun otýar. Men 200 gammamy syrıp oňa tarap topuldum. Bagasy 200 tümenler. Öldürseň puluň alaryň diýip Abdullah gorkup men taklajak boldy. Goý onuň bagasy 1000 tümen bolsun. Men öýdenimin aryna aljak diýip ýaş jigide tarap uğradym diýip Hazımrat bilen bolan wakany inisine Habiba birin aýdyp bolşy ýaly beýan etdi. Habib Pelwan pikirlendi. Bir kere çay urtladı. Başyny aradı. Hazımrat batır mert jigit. Bir namart diýip ol ýene pikire batdy. Arda gulu bar gitdi öýüňe. Ersir Imam Mirzanyň guburyna ziyaret etmäge diýäs. Ýol şaýyňy tut. Sen meniň bilen gidersiň. Men goly adam kömekleşersiň. Arda gulu düzesini beýlek goşlaryny ýynap öýlenegdenni. Habib Pelwan bir günäkär diýen ýaly edip başyny gamly ýaýka oturdy. Ertesi ýol şaýlaryny tutup, öz ýiyjek-geýjek zatlaryny alyp, ýabularynyň iýimini bedesini ýükläp 2 dogan araba minenlerini Habib Pelwan aýar hem gyýlarly goşlaşdy. Men köp günä işler etdim. Şonuň üçin Allah Taala maňa jeza berdi. Göz görkezdi. Meniň ýalňyz oglumy gul etdi. Men diýarata gidýän. Hudaý ýoluny janyny soýaryn. Ayet dua okaryn. Allah Taala rahimdardyr. O meniň ähli günämi geçer. Eger men günälerden ýalkansam, Allah Taala oglumy bile gowşurar. Ol bilen zapar gulu janymy gulçulukdan halat eder. Ben öwşe, gyýdarym. Inilerim, hoşta bolun. Ha, ýene bir zat. Abdullah meniň düşmanym Hazımraty getirdi. 100 tümenlikde de onu satyn alyp, men gedýän şam saklan. Emma hor etmäň diýip aýaryna hem inlerine tapşyrdy. 2 dogan jygylym dökülün ýaly daşly ýol bilen arabalaryny şakyrdyp, Imam Mirzanyň guburyna ziyaret uğradylar. Habib Pelwan dodaklaryny gymyrladyp ýol boýy dowa kıýady. Şo gidip oturuşlaryny 2 dogan gusonda etdi. Gusont bütün adamlarynyň gözüne ören uly şäher bolup göründi. Olar arabalaryny şakyrdyp barmaşy şäheriň gaýraky türkmen dergesinden girip, ortaky meýdan çagardylar da sawy urulyp üstü balaxanly çaýxananyň öňünde saklandylar. Kapdan ýeriniň kimdigini tanamasalardy, onuň deýişli, görmeýi adam bolan üçin derleşip çaý içip oturan adamlardy. Gyşaryşyp keyp edip ýatan neşebentler hem üşörilip Habib Pelwany aradylar. Pelwanyň egine ýatkynjak atynan türkmen biçüli agyr çäkmeni onuň golukdugyny merak eden ýaşardy. Ol çaýxana gelen madyna batly ses bilen salam berip içeri girdi. Ol tördäk hal şoň üstüne geçdi. Şep goluny ýelek ýastıga berip gyşardy. Bir daýaw mihmanyň özüni göwün etýän adamdygyny mereke ýam aňdy. Derhal çaýxananyň çinnäki hümürdir ýatyşdy. Biýagda ýetine de oturan ýaş ýigit çaýxanaçy mihmanyň gelişini üýtgeşigrak gördüm näme? Ýöde
Bijeli gaýlaryň adamy däl ulmagy semellip içinden senetdi de derrew peýalwanyň garşysyna durup oňa egilip salam berdi. "Näme ýumuşyňyz bar bolsa, aga buyurun" dedi. Çaýhanasynyň ýüzüne de garaman Habib ondan çaý sorady. Soňam ýüzüni agratlyp güle galdyryp, "2 tane piti getir" dedi. Ardaguly atyny arabadan muşadyp naharlap, suwlap soň çaýhana geldi. Habibiň ýanyna turup ulum çaý içmäge başlady. Ony ýança ýaş çaýçy 2 tane içi pitili, ullokan şah kätäni ýanynyň petde çöregi bilen ýasy mejmäniň üstüne getirip bir mihmanlyň öňüne goýdy. Ýag bilen, sary bugu bilen ýüz gaýmaklap duran pitiniň içine Ardaguly şemşet naýlanyny piti ýagly et hem yer almadyr nokutdan dol eken. Nahara yaman näli allyp, o dinsiniň ýüzüne seretdi. Yaman bolmasa, hani ilk allyp, Habib agasyna garaşdy. Uzak ýolun gelen 2 tane ağaç daýaw adam, piti näçe ýaglym bolsa, dessine şakyatany boşatdylar. Ardaguly gözüniň gytagyna aýlandy. Bular tarap seride oturan çaýhanaçy ýaş ýigit derew ýerinden galdy. Gelip mehmanlara "Näme buyruk bar?" diýip fars diline sorady. "Ataň öýdemi?" diýip Habib peýalwan oňa kürt dilinde sorag berdi. "Beli aga" diýip çaýçy başatdy. "Habib peýalwan geldi" diýip "Men çaýhanada oturan kakyňa habar ber." Baş üstüne diýip ýaş çaýçy çykyp gitdi. Habib peýalwanyň sesini eşitden märekäniň bar oň ankaryldy. Neşedip ýatan piýadalaryň bary tirtigine daýanyp peýalwana tarap gaňyrly. Çaýhanasynyň kakasy näme gerek? Onuna bir sıra soran ulhan kim bolmazdy. Neşedip keýipden çykardyk diýip Ardaguly öz içinden pikir edip, enesiniň ýüzüne nägilik göreretdi. Çaýhananyň içiniň hümürdi artyp başlady. Tanamayanlar bir gen daýaw adamyň kimdigini sorady. Tanayanlar Habib peýalwanyň tarypyny ýetirip urady. Ýaş çaýçy gelip, "Sizi kakam çagyrýar" diýdi. Habib peýalwan bilen Ardaguly ýerinden turup uranyny ol ýene, "Peýalwan aga, men sizi tanamadym. Şonuň üçin hyzmat etdim, bagyşlaň" diýip, tä ikinji gata çykýança ötünüş sorady. "Buyurun" diýip Habib peýalwany balahananyň gapysyna açyp berdi. "Salam aleykum, ýazan aga" diýip salam berip 2 dogun tirkeşip kapydan girdi. Öýesi daýaw garynlyk saar takkaly piýada ýerinden turup görüşdi. Hersi bilen görüşenden soň "Hana buyurun" saar takkalyny sypady. Onuň takkaly eňigiň aşagyna 3 barmaga çenli uýunlukda garadyň edip gyrşarypdyr. Ýaşy elden geçen bolsa, onuň ýüzünde ýekisi ýygyrdam ýok. Bu bolsa onuň agryş etmänligine, gara gün görmänligine, gaýgalady çekmänligine şaýatlyk edýär. Haliniň üstünden Bularyň aşagyna oturmak üçin ýörüti tikilen düşekse ýazdylar. Mehmanlar oturmadyna öňlerine çaý geldi. Soň dürli tagamlar gelip başlady. Öýeti Habib peýalwanyň ýüzüne siňe seretdi. Peýalwan, "Bizi ýeňen türkmen nähir adam" diýip haýran galyp soraw berdi. "Men o türkmeni gördüm" diýip Ardaguly ala goşuldy. "Men Abdullah hanyň ýanyna baramda, ol maňa bir ayak ýalanyç oglanyjy görkezip, "Ine, şoglan Hazymrat" diýdi. Men hanyň sözüne ilk wagt ananmadım." Ardagulyň sözü berindi. Çaýna har geldi. Ýeri biçilenden soň sözüniň ýerinde dowam etdi. Hezreti Abbas'tan andy çenden soň men onuň sözüni anandym-da, uýun gammalyp menem Hazymrady topuldum diýip bir dedi Hazymrat bilen bulan wakasyny görüň berdi. Allahyň gudraty güýçlidir. Bir kidijik ýaş ýigit ýurda meşhur Habib peýalwany ýeňer diýseler, kim onanar? Bir de bir gudrat bardyr diýip öýeti ýazdan haýran galdy. "Men köp günäh iş etdim" diýip Habib söze başlady. "Adam öldürdüm. Asuda turan ýylaty taladym, ýetir aldım. Ulgyrnak satdym. Meniň eden günälerim üçin Allah Taala maňa göz görýändir. Ha, baýdanyňyz dogrudur. Towba etmeňiz gerek" diýip öýeti ýuwup berdi. "Men häzir Amam Mirzanyň gowruny ziyaret etmäge barýan. Gaty dogry edýärsiňiz, onuň soň Kerbala-da gidin. Allah Taala belki günäňizi geçer. Allah Taalanyň dergahynyň giýindigi hem onuň resmdar geçirmeli hakyny köp görüň edip, ahyrin ýatsa namazynyň soň ýatdylar. Habib peýalwan, "Vilayatyň iň tanymaly adamsy. Akyllar ýazan agady. Meniň towba edip ziyaret etmegim makbuldy. Dogry. Men Kerbala-da gidip amamlaryň gowruny ziyaret edýin diýip, uýunly ýyjyp pikir edip, ahyry uka gitdi."
Daň namazynyň soň. Ardagul ýawsyny naharlady. Suwa ýakdy. Ýazdan agwyň oturup iki dogan çay içip nahar ediler. Öýesi ak pata berip iki dogany ýola saldy. Daýa uyaby ýene şakyrdyk, ýeňil arabany çekdi-de, jygylym ýola düşüp jürgüleriň arasy bilen iki dogany loňkulladyp, guşlugy tarap alyp gitdi. Guşondyň harabasy ýerde bardy. Atly ýolagçylar bir iki doganyň ýerininden ýetdi. Salam helikden soň ýene goýup gidýärler. Piyada, düýeli, eşekli ýolagçylaryň ýerinden bolsa bir iki doganyň arabasy ýetdi. Salam helikden soň Ardagul olaryň saglygyny soraýa, nire barýanlyklaryny soraýa. Ýolagçylaryň köpüsi maşada ziýarata barýanlyklaryny aýddy. Dogry, her adamda bir kemçilik bar. Kimiň şagaty bolanok, kimiň şagaty duranok, kimiň başaýlanýa, kimiň aýagy agyrýa. Garaz, maşada gidip ziyaret etmek üçin her kimiň özüne ýetesi derdi bar. Anha ýene bir araba gelýär. Ol näçe aýagyny şifa tapmak üçin gydyrmamy maşada barýar. Bular indi iki araba bolup goşulyp gitdiler. Ýöňde Ardagulynyň arabasy, ýerine ketelbent aýallynyň arabasy. İki araba tirkeşip maşada bakan barýardy. Ahry uzakdan maşa şäher görünip başlady. Ilki bilen Hezreti İmam Mirzanyň guburynyň gümmedi symgydyl gabarlyp göründi. Sada kalyp oňa gydylmam diýerdi. Gydylmamyň gümmedini gören matlaryna her haýy billik sürelerini okat tügül galdyrdy. Ayet okanlaryndan soň her haýy öz içinden öz diliglerini etmäge başlady. Habib Pelwan, ya Hezreti Rıza, ya gudratly imam, meniň ýakly günahlarymı geçip ýalňyz perdendim, Zafar Gulzany sagaman özümi owşur diýip ýüz tutdy. Kezelbent aýal, ya Hezreti gydylmam, owul Allah galy berse sen, maňa öz watanymy, ýylmy görke, soň ölsem armanym ýok diýip dua etdi. Kezelbent aýalyň äri, ya Hezreti Rıza, ya beýik imam, meniň aýalymy ýaş balalaryndan gaýry salma diýip münazir etdi. Ardagul, ya Hezreti Ali'nin nesli, ya güýçli imam, meni bu gariplikden diýinler. Meniň sürü malym bolsun. Hasylym ýyl-ýyldan artsyn diýip ýalbardy. Habib Pelwan bilen Kezelbent aýalyň Maşa şäheriniň birinji görüşlerdi. Dogry çeken köçeleriň uğruna hatar oturan balçyk çaýlary görüp haýran galdylar. Ýoluň ortasyndan uly tozan turdup barýan arabalar şähere aralaşdygyça o jaýlar has ulalyp zeminne gürelýärdi. Uzakdan gök kümmetli beýik minaraly mescidi görüp, çölüň garakçyly Habib Pelwan agzyny açyp başyny ýaýkady. Haýran galdy. Olyny hiç tat pikirleşmän. Agzyna gelen atlaryny tanap, beýik imama ýalbaryp barýardy. Köçäniň iki gyrasyndaky jaýlar gyzyl, gök reň salynan epme gapyly giden dukançylyga öwrüldi. Indi orta bir dukanlaryň öňünde ýeňsiz şäkmenli, başa telleli, şowkelleli parslar, sürü telpekli kurutlar, kedijek bagana telpegini hekkerdip giyen Azerbaýjanlylar bütün gögrüsini gara sadyry bilen aýallar gaýdy gaýmylyş bolup berdiler. Bir bastyrmanyň aşagyna tatyjylar uly gyýkyly gelip öz zatlaryny satýardylar. Ýeňsiz şäkmenli uzun moýly adamyň Nani Mehmedabady diýip gaýtylap gyýgyrýanlygyny Habib Pelwan aňşyryp özüniň aşlygyny öýdi. Hani bir ýerde düşlemersmi diýip ol Ardagulnyň bugüne dörtdi. Şukur taraýa baralym ýa, daş taraýa diýip ol Habibe sorag berdi. Men haýysyny barjagyny bilmän, ýöne tiýrek bir ýerine barsaň bolýar diýip Habib öz agatyny ýetdi. Ardagulynyň arabasy daş düşelen giň dergöden şakyrdyklap giyip başlady. Dergödeniň bir tarapy giň şaýhany bolup, ikinji tarapy dükany. Dergödeniň üstü uzun giden balahanaly jaý bolup, onuň aşagyndaky dükanlaryň ýöňe bastyrmady. Ardaguly atyny arabadan moşadyp onu naharlap gelýänçe, Habib Pelwan şaýhana girip üstü düşükli agaç tekiniň üstüne oturdy. Bu şaýhanada saraýmanyň keken. Habibiň öňüne çaý geldi. İki tane gaýnap duran äpet sary hemawaryň gapdyrdan aýratyn tekiniň üstüne gabarly oturan ýüzük popuş etli adam saraýmanyň öýde bolmagy çemeli. Ol adam şaýhanasy ýaş ýigidi ýanyna çagyryp bir zatlar tapşyrdy. Soň o ýigit gün Habib Pelwanyň ýanyna gelip, "Naharam ýermisiňiz? Sediri tügeden palaw, işe getinden piti bar" diýdi. "Ýoldaşlarym gelsin. Palawym pitem ýersi" Habib Pelwan o ýaş ýigide jogap berdi.
Saýçy ýaş şeýit agaç etdirek seýirdamam. Görnükli murda ýoğun Sarayman bilen bir hili ýüz keşbiniň salymdaşlygy bardy. Şonuň üçin Habib Perwan biketini atyly ulyp şene diýdi. Saraymanyň çekip oturan galýanyny Habibiň gözleşdi. Galýan ak. Saat adaplar bilen bederin ullukan suwly çilimdi. Onuň düdesem gargy tüýlük ýary bereli uzunly. Habib Perwan ol Saraymanyň galýan çekip giyin agdyndan goý tüsýän goýberşini hayran galyp oturka. Ardaýy bilen beýlek gürlüşlerim gelip ýanaş oturdular. Keselbent aýal erkek adamlardan çekinibirek öz äýäriniň ýydragyna oturdy. Bularyň çaý içmäge başladylar. Ýaş çaýçy utonýan ýaly çekine Ardaýynyň ýanyna gelip onuň gulagyna sawuş çakdy. Ardaýynyň ýüzi ýagtyrdy. "Getir, ýokman getir" diýdi. Birazdan soň ýaş çaýçy tiriyek galýanyny getirip onuň ýaglyk ýaly kizjek eski düşejigini ýazdy. Sıratyna otlap bir maskal tiriyek güle düdesini, syýygyny, züwtegini düşegiň üstüne goýup gitdi. Ardaýy sesini çykarman bir salam tütedip, ahyra syýygy bilen düdäniň sapyna tyrk gelip kakdy. Boldy Habib Perwana, "Gel senem bir baş urdy" dedi. Men gaýdyp şu neşäni agdym almazlyga gydylmamdan kasam etdim. Elim agyrsa-da, janym çykdy men gaýdyp tiriyek çekmen diýip Habib Perwan synyp aýtdy. "Beýrulu şert etmeler ekeniň. Ol şerti bolmak gatylgyň üstüne bor" diýip Ardaýy ýenisiniň güýüni geňelgen seretdi. Keselbent aýalym, onuň adamsam Habibe aňkaryp seretdiler. Birden keselbent aýalyň açyk güýüne Habib Perwanyň gözü düşdi. Onuň ýüregi jigläp gitdi. Keselbentniň ýüzi ýapyk bolan üçin bu wagtda sen Habib onuň ýüzüni görmänli. Ýa-da bolsa ony Habib tanady. Bikki dizik gyzdy. Ýeme üçin ýejeti bilen bu gyz herrik galanyň gapdaryna ýelmek, helme ýok berdi. Ereme ukisi birden onuň ola tarap atlaryň ýüzüni tallalar. Ýene gyzy gaçyp entek gala golyly manka. İkatly bolup olaryň öňüne aldylar. Bu gyzy ereme ýüzüniň uğruna atyň üstüne oturan ýerine kakyp aldy, dağa tarap gaçyp gitdi. Habib nähir güýçlenmärdi, onuň ýenesini ören kıyynlyk bir ýerine öňüne basdy. Täze ol aýal görme goýdy. Hem agajetli daýawdy. Habib öz etmişini ökünüp ýüzüni sallap bir meýdan oturdy. Birden "Şeň aýalyňyzyň ejeti barmy?" diýip ziyaratçylaryny sorady. "Satyn alan mülkdar ol aýaly hyzmatkä edip işledýärdi" diýip ziyaratçy gurrun etmäge başlady. Görme goýy bolan üçin bu hyzmatkär aýala mülkdaryň ýüregi gidipdir. Ýekerek ýerde ora görüp ýörken mülkdar duýdurman barıp aýaly ujaklyýar. Ören kıyynlyk bilen şiirin gırasyna ýekýär. Aýaly özüni zorlutmaýar. Köp wagtlap buğdaçylyk duruşýarlar. Soňa waka aýal adam afgyrnap başlaýar. Ahyry ol biýaras bolup oragyna elini ýetirýärdi. Mülkdaryň garnyny silkýär. Gan bilen içegäniň çykyp başlaryny gören mülkdar waýlaپ ketdi. Onuň gyýkyrgyny o adamlar çöp barýar. Buğdaýyň at gaýtarym ýeri depelenip torj edilipdir. Aýal şiirin üstünde oturýar. Mülkdar gapdarla gany ulaşıp ýatýar. Bardak düşünükli. Mülkdaryň ulagy galazyny hyryp aýaly topulýar. Aýal ýerinden gozulanyk. Baý ogly o biçare aýal sapym edýär. Bir aý ogly ejir çekip mülkdara öldü. Habib uludan demin alyp, "Men etmişlerim gazalymama gelindi de gapdarymdan aýarlanyk" diýip öz içinden gaýgyly pikire batdy. Sary bu tepelin ýagly piti gelip başlady. Aş ziyaratçylar ýene sowamadyk ýuka bişirilen ýumşak buğdaý nany bilen pitiniň daşyna geçdiler. Gün ortadan agypdy. Çaýhana ýene bir topur müşteri geldi. Her kim ilki çaý içýär. Soňam nahar başlaýarlar. Kimi piti, kimi palaw, kimler bolsa çiýişlik ýer. Golayda turan bir ziyaratçynyň gurruny Habib Perwanyň üntüni ýöne çekip başlady. Gurreýän adam sakkaly, meşhur bolan keşe telpekli o adam dedi. Ol şu edekki ziyaratymyz ýerine düşäýde gerek. Biziň tutanma bollamy ören düdü o adam. O bize nireden goýun almalygyna öňe salyp berdi. Özüm giýje günni biziň üçin dua okap otýar. Habib Perwanyň görleşleri bir piti bilen doýdular. Ardaýy bilen keselbent aýal öz pitileriniň ýarsyna biýip bilmediler. Habib bolsa ol ýagly pitiniň üstüne ýene bir port palaw goýdy.
Tögürallanlardan soň Habib pelwan ırdaula ýanky gürleýän keçe delpek adamyň urkay. Şol adamdan salgalyp gitdi. Şolaryň tutulmalygyny näçe pul soragyda berdi senem tut. Men häzir dukanda aýlanmak içekdip Habib çykyp gitdi. Bastırmanyň aşagy dol satyjy. Her ýüz başyna gyýgyryp zatlaryny tapdy. Her hili ýyslutlar, togun keber, sarımsak, narpy, näne, talhun. Habib bu ýyslutlary kendiňiz bermen, gyýkylykly bastyrmanyň aşagyndan basymlap çykmagy çalışdy. Göçäniň iki gydam hatar giden dukançylyk. Olaryň eplemeli gawsalary gapynyň iki gapdaryna boýda şup eplenejek dur. Dukanlaryň öňünden gaýda gaýmalaşyk alyjylar, müşteriler iki baka gelmediler. Göçäniň orta arasyndan uly tozun turdup daýaw goşatly ýalpyl lowuk täze paýtullar, horatly şakyrdyk arabalar, eşekli, gatarly düýeli ýolawçylar häl işini geçip dur. Habib bir dukana girip gördü. Üstü halaly bir lawkaryň aňarsynda ýaş dukançy uzun arşynyny elini oýnap otýar. Kapazalary dürli matadan ol. Gel aga deyip dukançy ýerinden turup, nah matalary, ýung matalary, soň ýüpek matalary açyp mutgal gerekmi? Bir gerekmi? Begret gerekmi sanap başlady. Habibe hiç tat gerek değil. Ol derruda çykdy. Ol başga bir dukanyň agzyny etdi. Bu dukanyna matamarlykdan başga kögüş göň ýardatlarymma. Habibiň gözi birden başga zada düşdi. Honha tiryek şekilýän şaýlar, sıra guppa, düde, uzu burmalyza syh, zütük. Habib o zatlardan ýüzüni tawup geçip gitdi. Habib başga bir dukanyň deňinden geçip bilmedi. Dogolok kediri han tüwesinden haltaran agyl şögür düşüp dur. Beýleki bir urda gyrmyzy boýaw, çek boýaw, pek milyar gerekli zatlar görnejek dur. Bu dukanyna dogol haltaran agdyndan şowup görnüp duran hol, pisse, dürlü tary, gök şebdi kişmişi, çiğ, bişen nohut, incir kişderi, şäniň ýerine hol maňly salynyp uğradylan şetdalyk işderi. Habibiň tüni ýödüne çekdi. Aňyrda haýwatly çilimiň uly dözüni sowaryp oturan hemel dukança Habibiň göz düşdi. Bir şol saraýman ýa-Allah. Eýen bu taýyk näme ýerleýdi kädip pikirlerini. Toňol noğutluk işmişden bir gada galyp süýesine oýdy, eýdine görüldi. Daş taraýan şaýganyna gelip girenden Habib saraýmana etdi. Meşhurny takgally temiz adam galyanyň uzun naýyny sorup, burnundan agzyndan goý tüssäni oýberip, tögüröni kökede otýar. Edil ýanky noğutluk işmiş alan dukanyna adam. Bularym geýimler meňdeş. Habib hayran galyp, gelip yeni öňkü nahar ýerine oturdy. Görse, ırdaguly bilen ziyaratçy ýoldaşy ýok. Gedelben aýal bir çetde ýygyrlyp otýar. Habib hedini çykarman baryp, ol aýalyň öňüne bir gysym noğutluk kişmiş dökdi. Yine öz ýerine gelip oturdy. Ýaş çaýçy gelip Habibiň garşysyna ýegilip durdy. "Näme hyzmat balaga? Çaý getireýinmi?" diýip ýoşa sorady. "Ýok, çaý gerek däl, suw getir" diýdi. Soň dukanyna saraýmany meňdeş adam görünýän çaýça habar berdi. "He, dogry, o meniň kakamyň doganydyr" diýip çaýça suw getirmäge gitdi. Ýaş çaýçynyň getirip beren suwuny içip bolup, Kedelbent aýaly tarap Habib seretdi. Kedelbent aýalyň özüne çiňerip seredýän görüp Habib ondan "Meni tanadyňyzmy?" diýip sorady. "Hawa tanadym. Meniň ejemiň öldürilmegine sebäp bolun. Meni 20 günümden aýryp bu agyr derde kede waradan şu zalim siz ekeniňiz" diýip Kedelbent aýal horja ýaňaklaryň üstünden sıyırýan ýaşyny inçejik barmaklarla tepirdi. Habib aýala jogap bermän, ýökünç bile başyny ýaýkady da aşak bakyp agyr ünje etdi. Garankatly suwranyna çaýganada şemsira ýakyldy. Ardaguly bilen ziyaratçy gelip Habibiň gapdalyna oturdy. Ardaguly mollanyň görnüşini oňa gürrüň edip başlady. Gapydan usullen girdik. İçki tamda iki tane adam ulu kalmagal edi. Birini füýgün sözdüremeydi. Men içki saraca açıp içki tamı aşıkladım. O iki adam şeş-beş oýnaýar eken. Meniň hereden maňynylmak esemeli. Biri ýerinden laňa galyp oýunlaryny ýyşyrdy. Meniň ýat obolugym maňyp, "Gel, geç otur" diýdi. Bir ikimiz hem içki tamı girip, haýsynyň şo molladygyny bilenimizden soň habarymyzy berdik.
O moğollu bir ören umut karşı alıp, giyce gününü bizim üçün dua okuyacakduğunu aytdı. Yollaşlarımızın berin pulunu az gördü diyen, yüzün turuş orttu. Emma menin aklım sanap sözüne ordudu, bütünlüğü başka adam olaydı. Boyun alacak yerimiz salıverdi. Koyun alacak yerimiz salıverdi. Neyse koyun almalılığımızı, hem neyse pul tölemellüğümüz aydıp verdi. Son, ertir namazdan son, say şöreğini deyip, bana karışıp oturun. Benim özüm saraya varıp piri, Hazreti İmam Rıza'nın kuburuna özüm alıp bararın. Men birinci duanı size okuyup vererin idi. İndiğin ehli günahsinden saplanır. Bu da yol verse, belki oğlunu da oğuşar dedi. Bir yakımlı gurrunları eşitip Habib Pelvan güleşirli. İş bitiripsiniz, gelin oturun. Ağzı görse bulduk. Sol goğupiziden yine yelin deyip Pelvan yollaşlarını yer görkezdi. Garankı düşönünün şahikana, ziyaretçilerden doğrup başladı. Yaş şahitçilik kedelbin ayali zayın çünküne geçirip, onun kaptığının eğerini yer görkezdi. Onların beri yüzünün ırdağılı yüzünün Habib'e yer verip, bağışlam, mihmanın iyidi üzülmen yönü gelip dur. Sayhanı mihmanın püröpür doğru. Sonra da mihmanın iyidi üzülünü. Son kelinler zordun, ayağı üstüne oturmağa yer tapılıyor. Sayhananın iyisi, saraymanın mihman köp geldi. Ağ yerli adarına del. O bidatların öğrenişen olmağı semeli. Sol galyanın kökede otuyor. Onun oğlu yaş sayısı oldu. Edil kodunuk yalıp pırlanıp ehli meyreke sayın ahar verip yetişiye. Hiç kime emehetler koyunuk. Pulunum her kimden vatın alıyor. Nahar yen gışarıya. Derrugum ukağı diye. Habib Pelvan nagam nahar idi. Pulunu hadaplısanna. Habib o yaş sayısıdan. Yaman mihman kâin gelile. Bir şehirde seyinkiden başka sayhana yok mu deyip soradı. Ağa, sayhana öğren köp. Her edimde bir sayhana var. Yönü ziyaretçi has köp. Entek nemen görüyen? Bu vaat yaz vaati. Güyü hasıl yığınlarından son bir ziyaretçi dökülür görüyün. Yeki sayhanlar der, ehli mihmanhanalırım, yaşalayan ölerim, hatta dukanlarım ziyaretçiden doğulur deyip ya saati düşünürdü. Ertir, dan bilin her kim namazı koya. Sayın için bir doğum çörüğünün gazılmama taraf ziyaret uyumurluya. Habib Pelvan namazdan son öz tanış dukanına gidip, noğutluk kişmiş küncülük halva alıp geldi. Entek nahar tayyar değil. Onu dedip yankıda attırılın çay içtiler. Ardağuli neşetti. Başı telleli, tümmü burun meli göz, boyurun sağır sakkallı, yengsiz meli çekmen yerin uzun adam gelip, ilk Ardağuli ile son beyleklerle kadarlı görüşmeye başladı. Sol söğünü üstüdür aydı. Şeşbeş oynap yürün galmagalçı edil tanar yerler. Anıqa bir sıpayi moğlu olayıptır. Hani ziyaretiniz kabul olsun. Yörün benim iyidime düşün deyip, bir ziyaretçileri Kızıl Mama taraf alıp gitti. Köşe doğulu ziyaretçi. Hemmesi Kızıl Mama taraf bariya. Köpsi öğren uzak yerlerden piyade geliptir. Onların arasında şehirlem var, sevdiğerim, emma galapini ova adamlardı. Hemme kişinin dilin netiyena. Ya Kızıl Mama, özün yalka görü. Ya Hedret İmam, İmam Rıza, bizim günahımızı geçiyor. Ya Hedret İmam, bana bir oğul perden ver. Derdimden mutar. Asfamı kallar. Gidenime getir deyip, her kim ödileyne diye. Yollu, yankı seçbeşçi moğollu, ziyaretçilere Huda yolluk canlı Kızıl Mam'ın suyun uğun tüyal zatlar mahkum etti. Kızıl Mam'ın amaratı öğren birin güzelip görünüyor. Daşı bişen kerpişten gözünük edilip salınan giyin oğulu. Oğlunun kaptırlı asılayan demir dergüzesi var. Galanın günmatar yüzünü ziyaretçilerin ulum hareketi Huda yol veriyor. Bütün tügürük dergüçtün, gedaydın ne oluyor? Galadın çıkıp gayrılığına akyan ulu su ürküdüp moğollu ziyaretçileri. Yine bir yap su kurbanı hulluğum, Kızıl Mam'ın suğudur. Onun mülkünü münglep dayhanı işleyenler diye düşünürdü. Moğollu alın aklını ödedi. Habib Pelvan nağıyla Huda yolsunun dua okudu. Olur Kızıl Mam'ayladı. O yerde de ziyaretçilerin önüne düşüp dua okudu. Akşam ara ayrılışacak olunlu, Habib Pelvan ol Moğol'la Kerbala gidip, İmam Hüseyin'in Necip şehrine gidip, Hazreti Ali'nin kuburuna ziyaret etmeyi maslahat verdi. Habib Pelvan'ı Irak'a gidiyen ziyaretçilere koşup koyverecektiğine söz verdi. Yine şehirlik bilen Habib Pelvan Irak'a gitmek oldu.
Ardağulu bolsa arabasyny şakyrdadyp owasyny tarapy guruldy. Ardağulu maşatdan gelenden soň owa adamlar inneňe maşady Ardağulu diýen ady goýdular. Maşady Ardağulu inileri oğullar bilen üýüşip arpa oroklaryny ordular, dögeklerini döwdiler. Habibiň diýanetinden ýygnap Benuşanyň duruny basdylar. Habib Pelwanyň diýarasyna goşulyşyp şol Kerbala gidişi. Inni wagty giden wagty oňa howa salkyny. Ýa-da ysmada düşdi. Ola minni basym geler gerek diýip maşgalatynyň gözi ýoldy. Bir gün giz öýlenler çeşmenin boyundaky uzun ýaş töwütleriň saýatyndan ýoda bilen bir bölük ýetir sürüp 5 tane atly oba tarap ýenip başlady. Olar oba ýakyn gelenlerinden soň ýoňdaky atyň üstünde telpegin hekkerip geýen Abdullah serkerdigini oba adamlar guman etdi. Abdullah'nyň ýeri bilen 6 tane ýetir ýüdüni sallap ýady zordan ýadymdap gelýär. Olaryň ýerinden bolsa 4 tane serbaz ýuş şürep gelýän atlarynyň üstünde erkelişip oturýar. Obanyň ortasyna gelip atdan düşdi. Serkerde dogumda edimdep beýik çynaryň saýasyndaky çaýgana berdi. Çaýçy gelenin ýöne adam därligini aňyp aşagynyň çeşmenin suwak ýan tagtanyň orta arasynda täzece eýran halsyny ýazyp üstüne ýasy okurdy. Serkerde düşegiň üstüne geçip oturanyň onuň öňüne çaý saryk sebidi kişmiş geldi. Ýetirlerim çynaryň saýasynyň bir çetine oturdular. Yerbazlar atlaryna ot döküp öz serkerleriniň hal düşegiň başynda tegerenip oturdy. Oba adamlary ikiden ýygynyp başlady. Çynaryň saýasyna giren oba adamlary Abdullah serkerde ýegilip salam berýärdi. Oturmaga milt edip bilmän serkerdäniň geýimlerini, ýetirleriň oturuşlaryny ankaryp dik dur. Abdullah'nyň töweregindäki adamlar barha gürülýärdi. Obanyň reisi orta ýaşanrak, murtluk temiz adam gelip egilip Abdullah salam berdi. Emma elleşip görüşmäge çekindi. Ýöne özüniň kimdigini mehmanlara aňşartmak üçin ol çaýçaty ýok başlady. Peder nälet, näme naharyň ýokmy? Piti bar aga. Onu näme mehmanlaryň ýöňü boş? Palawyň ýokmy? Palaw etmek bolar. Tez palaw geçirdi, reis geçip Kerbalaryň ýeňesine oturdy. Onuň öňünde de çaý geldi. Abdullah ýetir getiripdir diýen habar oba tiýdi ýaýrady. Ine Ardağulu maşady. Öz inilerini ýerine tirkep, alakçap çynaryň saýasyna geldi. Ol gelmäni edip eden tanyş ýaly bolup Abdullah bilen iken bolup görüşdi. "Ha, Ardağulu, meniň pelwanyň öýdemi?" diýip Abdullah Habibi sorady. "Meniň o Hazimrady sowat getirdim." Hazimrat tüýüne eşitden meraka üşürilip, hor ýetirleriň bäri çetine oturan aýagydan zyrly ýaş ýetiri tarap etdi. Ýetirleriň hemmedem ýaşdy. Olaryň arasyndan iki awragym aýagydan zyrly hem Hazimratdy. O adamlaryň arasynda hümürdi köpelli. Hazimratlar ýaman ýaş görünýärler. Bir Habib Pelwanyň golunu sap atdan agdarnymyşmyky? Ardağulu Hazimrady tarap etdi. Murtluk inesine çalaca ümläp aýagydan zyrly ýetir görkezdi. Soňam Abdullah seredip onuň soragyny Habib Pelwan Kerbala şäherini ziyaret etdi diýip jogap berdi. Abdullah Habibiň ziyaret etmegini giňmirdi. Soňam Habib Pelwanyň owada bulmanyna gynanýandygyny, Azimrad ýürüýüňe satmak üçin beri getirindigini gurrun edip bermäge durdy. Bu wagt Ardağulunyň murtluk inesi Märekeniň arasyndan ýuwaş-ýuwaşdan ýetirler tarap süýüşi uruldy. Eginde ýaskynjak atynan şäkmeniň içindäki serdetgesini sag elinde mähkem tutup, Azimratdan iki gözüni aýyrman barha oňa tarap ýakynlaýdy. Ardağulu Abdullahyň sözlerini hem hümmeren vurup garşy inesine tarap gözüni aýlaýdy. Ardağulunyň garşyndan Abdullah bir zat baryna aňyp, onuň eňe diýen tarapyna etdi. Habib Pelwana salim edip duran daýaw ýaş ýigit ýetirlere baka ýetip barýany gördi. "Hey, Batyr, dur" diýip satlygy ýerdi. Azimradyň üstüne awanyň kyrlan ýigit sakga durup Abdullah tarap etdi. "Ha, saňa diýen, han bärik gel. Meniň ýanyma gel" diýip Abdullah öz ýanyna çagyrdy. Onuň elinden terdesini alyp, "Ha, Batyr, ağalyň aryny şeýdi baljak bolýarmyň" diýip onuň üstüne goýberdi. Ardağulu Habib bolan orada men Hazimrady oňa 2-3 minut atardym, arman ol ýok. Häzir sen üýüň ýaşylygy. Gel men sana 100 minut ataýyn. Boyunna ýüksalla alyp git. Soň gulhenki işlet gapyňdy. İşlede ağaň arnal, iki golunu çap. Ötýär özüňde.
Ardağul pikirlenni. Mälekeden hiç gün çykanok. Saýçy mezimi bilen getirip mihmanyň öňüne piti goýdy. Guly başyma ýapaýynmy? Bir tümüne de maňa gerek däl. Ul gerek däl. Ardağul sakyryp durdy. Emma Hazımraty men tatyn aljak. O meniň düşmanym. Onda meniň arymmy? 50 tümene bersen aljak. Men Hazımraty azat etdim. O maňa 200 tümenimi getirip berer. Emma onu azat etmek bolmaz diýip Abdullah söýle başladyna. Ardağul ara düşdi. Onu azat etseň sana ýagşy pul getirer. Sen halap ol zut kaçıp gider. Yok, ol batyr kaçmaz. Mert ýigit ýaran söylemez. Menden ýan. Ol hökman pul getirer. Ýöne onu azat etmäge men gorkýan. Senim gorkýamyň diýip Ardağuly geň alyp oň sözüni böldü. Yok, men ilki degmesem, o maňa degmez. Men o tarapdan gorkamok. O meniň ýaranlaryma hedil bermedi diýip gorkýan. Şonuň üçin men ony azat edip biljek däl diýip Abdullah düşünürdi. Hiç kimden hes çykanok. Mälike bir görseň Abdullah Ankarya, bir görseň Hazımraty berdi. Ardağuly Hazımraty tatyn aljak bolsaň, al ýogsa da nahardan soň biz maşada tarap gideriz. Maşadyň bazaryny men Hazımraty sataryn. Abi pelwan gelenden soň, seniň Hazımraty satyn almanyny eşidip saňa gaharlanar. Hazımraty gözler, emma hiç ýerini tapyp bilmedi. Tapaýandy. Onun teýärliği öz satyn alan guluny size horlatmaz. Şuatlary düşünýärmiň? Diýip Abdullah Ardağulyň ýünesine erdi. Düşünýän diýip Ardağuly sarasy deslendi. 50 tümeni Hazımraty satyn alyp bilmejegine mazal göz ýetenden soň ol 60 tümeni, soň 70 tümene dilep başlady. Abdullah hem Ardağulyň Hazımraty hökman satyn almalygyny aňýardy. Şonuň üçin onuň bagatyny kemmeýärdi. Bütün eşitip oturan Hazımrat doňun ýal bolup bir nukuda serede oturdy. Beýleki fikirler Hazımratdan aýrylyşykdyklaryny aňyp barham bildirýärdi. Seyitgul gözüne ýaşaýlap, "Senti biziň ýagdaýymyz neniň bolarka?" diýen edip Hazımratyň ýüzüne seretdi. Hazımrat başga ýa serede oturan ýalam boldy, bir ýagda ýürüdi. Ol mert bol diýip salap çardydy. Onuň horjy eginden uzaklady. Hemme fikirler gurrun berýän ýaly. "Fi, ýyruýys, o wagtda barasynga" diýdi. "Biziň kızgan obamda bar. Nazar diýen adamyň tapyň. Oňa men görünmedi. Bolany işleň barny gurrun berin." Bu wagt söwda oturdy. Ardağul goltugundan bir ýalyk pul çykaryp sanamaga başlady. Döwletdäki mäleke sessiz seredip dur. Mäleke näsin? Eýesi gul satdy. Gerekli adam alýa. Bir ýagda ýöňden mer bolup gelýändir. Ýöne gören köpçüligiň arasynda bizden alınıp gidilen ýetirlerim başlawar ýat ýerde. Şuň ýerde satylanlar diýip gaýgyly demalýanlar bardy. Mal satan adam. Satyn alyna bar ulun. Aýryny gördi ýady. Emma Abdullah bar Ardağuly. Ul senki Alla gidiler. Inna Hazımraty nämetseň öýdi işiň diýdi. Ardağuly ýetirleriň ýanyna gelip Hazımraty Ardağuly ýetirleriň ýanyna gelip Hazımraty "Ýör, düşýdim" diýdi. Hazımrat ýerinden turup ýoldaşlarynyň ýüzüne ýeken teredip, sessiz ýönde goşlaşdy. Täze ýetiniň ýygyna düşüp urdy. Indi biz ne dersip Seyitgul seslagyrmaga başlady. Hazımrat turup ýygyna Seyitgula garap, "Saga bolma. Indi seniň ýanyňda näden çeksegeň ýokdur. Mert bol. Bar horlugy mertlik ýeňer" diýdi. Soň Abdullahyň ýüzüne seredip, "Namart bolluň" diýen manada başyny ýaýkady. Dynjyryny şaňgyrdy diýip Ardağulyň ýygyna düşüp gitdi. Ardağulyň goly serdetlerini boldy. Hazımratyň ýygyna urdy. Polat Khan Nazar gapydan salam berip geldi. Sagramanyňdan soň "Sağ ol, Polat Khan gelipdir" diýerler. "Siziň habaryňyz barmy?" diýip Nazar ýöz gaýnynyň sorady. "Polat Khan'ın habarym ýok. O biziň obamda düşdi. Bile gelgiş tahyry. Sen onuň gelenini kimden eşitdiň?" diýip Sadyk Serdar giýegsine soraw berdi. "Polat Khan gelipdir" diýip onu görmek üçin aýal gyzlaň bar suw getirmek bahanasy bilen howda tarap eňdi. "Talla ölerim gitdimi?" "Tallaň kümüşiň ýok, bar etdi.
Pehey bir döwletler edip sadak loh güllü. Ondan näme Polathan döwlet ýar bergini düşäýdimiki? Olara bargyja diýerler. Elbetde bir sebäbi bardy. Öyle onuň alymyna gidip bodokçylyk edip gul satyp bermegi ýigrenýärdi. Sadak aksakkal bir meýdan pikire batyp oturdy. Udokdan at toýnuny kezeşdirip başlady. Ol ses öýe goýlanna Sadak Serdaryň 4-nji uly şaharda çykdy. Durduly atdan ýöküp düşdi-de zalaw şahara berip öýe olgawyna geldi. Salam aleykum Sadak aga. Sizi Polathan çagyrýar. O bizde döwlet ýaragam goýunny. Haýl etmän gelsin diýip Durduly Sadakyň jogabyna garaşdy. Sadak onuň bilen gepleşmäni halamaýady. Onu aňan Durduly, Sadak aga, onu ýöňiz bar beriň, meniň ýene şagyrmaly adamdym bar diýip ýygyna dolandy, atyny minip Salih işanra tarap gitdi. Han şagyryan bolsa, baraýmaly bolar diýip bir hirinäge gelip berip Sadak ýerinden galdy. Oglum, orada geldi diýip ulagurna ýüzünni. Nazar hanul oňatça geýinim. Polothanyň şakylyny deriň diýip Sadak geýinmäge durdy. İňňe Sadak aga. Oň ýüzünde ulagur orada geldi bilen giýegisi nazar 3 türkeşik bolup, begin galasynyň gapdary bilen dergede tarap ulanlaryna, ýoldaşlaryna ýüzüne urman, öýle-öýle sözleşýän ýar bolup. Men şu gala gelme aýagym ädilmeýär diýdi. Heýranlylar bilen biziň agylymyz alar diýanam. Biziň garyp ýyratymyzyň betwasyna sebäp bolýanam. Şum gala. Näme üçin Polathan bizi şu gala çagyrýar? Bular dergüdäniň 3 ýüzüni ýaş ýigit garaşaldy. Salam berdi. Soňam Sadak aga, ol aýwy bar beriň. Bek hakymdagy size garaşyp oturýarlar diýdi. Sadak da aýwy gulylanyny, kölegede oturan 2 tane adam olar tarapy uruldy. O gelýänleriň biriniň nazar taliplidigini, bereksiniň begen skazardygyny Sadak tanady. Olar gele gelmäşe ilki Sadak aga bilen, soňam onuň ýoldaşlary bilen görüşdiler. Nazar talaply Polothanyň kakasynyň inisidir. Begen skazar bolsa, hanyň ýakyn ýoldaşydy. Olaryň ikizem syratly görmegi gaty edermin etdilerdi. Polathan nire gitse olar ýygyna terkep giderdi. Hanyň şular ýaly maslahatyny, käbir adamlar onuň tersine gaýtmak soraýsa, bir iki ýigitden eýmenerdiler. O döwürde han güýçli bolmaly. Tersine gaýdanlara edil öz wagtyna gaýtyp bermeli. Ýigitler bolsa gözsiz batyr, garadan gaýtmalardan ne. Saglyga manyp soraşylanyň soň Sadak aýwy tarap gitdi. Onuň ýoldaşlary bolsa begen skazardagy bile galdy. Polathan süňňi ýeri, agajetli görmegi daýy adamdy. Onuň gahar gelenine gülüp duran gözleri ýitelip, giň maňraýyna kese gatynda bildirýärdi. Salam aleykum diýip Sadak kapydan girdi. Wa aleykum assalam diýip Polathan onuň akyllar ýaşurlygyny, garry serdardygyna hormat goýup ýerinden turdy da iken dolup görüşdi. Öýde turan adamlarym hanyň ýygyny ýerip, ýerinden turup ýeke-ýekeden görüşdiler. Emma bir ýerinden turmady. Saglaman soraşanlarynyň soň han o goza teredi. Hani Sadak Serdar, gel geç, men ýanymda otur diýdi. Polathan maňa şu ýerim bolýar diýip, ol töre geçmän ozuň başyna oturdy. Polathan nasyýlap ýerinden turup Sadak bilen görüşenni, öýüňe ýetdiňler begin ýerinden turmany üçin, garry Serdarym onuň bilen görüşmedi. Bir ýagdaý Polathan göze bile görünne bolsa, bir ýaramaz ýagdaýyň sebäbini soramady. Çünki olaryň agdaradyklaryny, bir-birleriň gaty jetdiklerini oňat bilýärdi. Polathan, men size gaty ýylanym üçin şakylyňyza geläýdim. Ýogsa bu gapydan ýönelik bilen girmejegimi şert edipdim. Polathan ýylanym üçin seniň bir ýere şagyrylmagyna garşy bolup bilmedim. Ýogsa murunny bu ak gala aýagyň şekaýeň men özüm toýnagyny gyrardım diýip bir gaýbat atdy. Garry Serdaryň guru gaçlar çatyrly. Bege tarap gaharly çiňerli de ýerinden gozgundy. Ak takkal tanrady. Toň Polothany garap ýene rahat oturdy. Bege hem molly Polathan gaharlandy. Toň mulaýym ses bilen men seňem kimdigini gowtanaýan Sadak agaňam diýdi. Han guru ardynjyrap begin gapdaryny oturan bir nätanş adama garady. Bu soňy inniň gurruňy dowam edýär diýdi. Ol ak hilleli, soluk,
Yaşıl arı yüpek yekdaylı sarımtıl takkal, yugon yılmınak sarıyağı niye tanış ahun, İranlıyınındı, Bukhranıyındı, Fiyoluyunundu gepleyişine maksus olmadık Türkmen diline bir hil salgırt geplep tüzün devam edip başladı. Ariyadimin padişahı Muhammed Şah'ın üstüne Çingiz Han'ın talan sileşir dökülünü, Şah'ın vilayetleri, galaları iyiliğine siyiniyen vaatınna Celaleddin'in yol başlığı bilen Türkmen atlıları, basvalıcılara karşı görüştü, ulu ederminlikle ülkede deyip mihman anık misalda getirip buluyor. Türkmenlerin batırdığını, edermenliğini, sarıyağız mihmanın ögönünü begenip, polotkan yüdaşıklık bile irgir oturdu. Yelmanıp güldü. Sağır takkallı mihman, Mongolların hükümeti altındaki işlerini misalarla görkezip, Bayram Han'ın geten derecesine çenini gurrun verdi. Oğullar hakkında edip, son Selçuklular dögürünü, Türkmen atlılarının te Arap yurtlarının çenini barıp getenini, hem görkeyen edermenliklerini zikmecik ayılıp berip oturdu. Polotkanın begen yenliğini bilip, mihman ödününün koşup Türkmenlerin ögüsünü yetiriyedi. Bu atlar kapıdan, Salih İşan nağıyla salam verip gelmeyi bilen, mihmanın gurrunun aras kesildi. Bu gelenleri öğe yeti dügületiyar, hem onun mihmanı dik durup kadarlı karşıladı. Emma Polotkan, Sadak Serdar yerinden turman görüştü. Dağlamanın soğulaşıp olarım geçip oturdular. Barılıkta Polotkan, sıpar mihmanın Türkmen halkının tarihini şeyle umut bilip, onu gati mahavatlı riyanlığını gen görüp, o hakta oylana oturdu. Bu sarıyağı adamın, daşını mereki üçürüp, Suriyali gurrunlarla Türkmenlerin uruşkunluğunu yığıp oturunluğunu bunun 6-7 ay öngüm sadak görüttü. Emma nirede görünlüğün yağını salacak olup, iki gözünü mihmanın ayırman fikirleniydi. Siz kim? Türkmen nerliğine gepleşinizden ağındırıyor. Nireden gelip, nire varıyasınız deyip, Polotkan yılmınık mihmandan soradı. Bir köp yerde okan adam. Bukhara'da medrese oturup soňum Bagdatda okuduk. Özümizem ulu ahun, öýümüz ojagymyz ýok. Bir Huda diýen galanlarız. Sizin adyňyz näme? Biz özümüz Seyit. Seyitlere orta tekeler hoca diýerler. Özümüz galanlar. Şoň üçin bize galanlar Huda diýseňiz bolubererdi diýip mihman Polotkan'ın şekinip samradı. Nerede ýaşaýasyňyz? Häzir bizim mihmany. Aslında Kagwa ziyarete geçip barýasydy. Men sizi bir ýerde gördüm, şeýlemi diýip Sadık ağa mihman sorup berdi. Mihman belki görüntiňiz diýen manyda ýeginligisdi. Ýadyma düşdi. Gurban bollugum Seyit Cemaleddin Uriýanyň saýasyna daşyňa märekäni üşürüp Türkmen halkynyň uruşgunlygyny mahabatla oturdyňyz. Şeýlemi diýip Sadık sorady. Mihman birden jogap berip bilmer sakyndy. Oýlanyny. Rastdyr. Bir ýöwliýälere ziyaret kılıp ýörüp uğurtapdy. Soňam Sadygyň nähili adamdygy hakynda, öz ýerini, öz halkyny goramakda uly işler bitirýän ören akyllar, batyr adamdygy hakda köp zatlar eşitdendigini mihman aýdyp berdi. Ilki wada Sadyk Serdaryň Hiýo hanyň wekillerini allap, olar salgyp tölemek hakynda köp gurrun etdi. Soňam Iran alamançylygyna garşy duranyny, ahyrny hem Abdullah bilen Selmildäki bolan wakalary jikmejik gurrun berdi. Mihmanyň öňe oturuşyny eşidip Sadyk begenni. Özüniň hemde garyndaşlarynyň batyrdygyna güwenni. Birdenem begin mihmany zatlar nigiden beri bu ulýaka diýip pikirlendi. Begin öýde meni beýle öýüp öz mihmanyna gurrun bermez diýip Sadyk ünjä etdi. Dogrudan bu zatlary beg mihmany gurrun edip bermänni. Gaýtyp hanyň ýanyna öz mihmanynyň Sadyk öýe oturmagyny halaman ol gowsuny süredi. Siz käbäg diýen niýetiňiz göre, meniň sizi görelýüm märi 6 ay geçdi. O nähili bolýar? Biz ýöwliýälere ziyaret kılıp, assa gidip barýasyp, mihman Sadygyň soragyna sapalyk bilen jogap berdi. Ziярete gidişiňiz şu bolsa, ömrüňiziň ahyryna şenni käbä ýetediňiz ýok diýip Sadyk öz ýanyny hümürledi. Sadygyň bu gurruny makhullaýany bildirip, Polat salaja ýylgyrdy. Sadygyň ýakymsyz hümürdüsini madaly eşitden, Polatanyň hileli ýylgyryşyny gören mihman öz içinden, meniň başymdan düşdiňi düşüberim.
Häzir menim sizin başyňyza dönüşürün. Göreli bakaly. Kim kimi yeňer kädip, temany ütgedip, gurrun tüz özüne girip tarapyna dowdy. Polotkan, siz Nurberdi hanyň mejlisine goşulýan ýedilerin biri. Özüňem türkmenleriň ören uly Gökçü taýpasynyň hany. Hanaýdyň, Rus paşasynyň batyp alyjy goşunlary. Hazır deňizinden bäri geçip başlady. Siz olaryň öňünden ýaragla çykyp, öz watanyňyzy gowaramokçymy? Ýa-da düşmana gaýtol bermekden gorkup, başyňyzy batyryp ýaty bermekçimi? Diýip, öz aýdyn töýleriniň nähil täsir diýenini biljek bolup, töwrüne nähire garady. Polotkan, owa edilişmi edilişini gelipdi. Yakın wagtda Nurberdi hanyň ýanyna tekäriň ägri hanlary ýygynyp, şu meseleni çözmeli. Şonuň üçin Polotkan Nurberdiň ýanyna barmazdan öň, öz akyllar ýaşullaryna salat almak üçin olar begin hogurtyna ýygnapdy. Emma Polotkanyň giň mürýän zady, bu galynlar hoja nerden çykdy? Nähir bolup bir mihman Polot gelmeden öň döwlet ýaryn öýüne taýýar bolup, ýaşullyň öňünde, Polotkanyň öňünde bir meseleni açyp otyr. Bu suwalyň ýaşullaryň arasynda gowuljakdygyny Polotyň özünden başga bilýän adam ýok dahry. Bu galynlaryň sorak berişi müýtgeşik. Gyzykdy boldy. Ilki türkmenler äri taryhlar boýunça ýögüp, gadim misallar bilen mahabatlap, soňam şeýle batyr halk bolubam, uruşman batwalyjylary öz watanyny berejekmi diýip meseleni gyzykdy goýýar. Polotkan bu zatlar hakkında pikirlenýänçe arat alınmışdy. Azıktamaşlyk boldy. Bu wagtdan peýdalanıp Salih Işan, "Henide senni musulman döwletleriň hiç bir ganyny ökülmän, özüniň mukaddes topragyna käpiriň nejis aýagyny bastıran näler" diýip galanlar hojanyň ýüzüne etdi. Galanlar hoja bolsa, onuň sözüni makullamak güli başyna atdy. Döwlet ýarby Salih Işanyň sözüniň ýygyny alyp götürdi. Salih Işan dogry edýär. Bir kapırın ayağını öz mukaddes yurdumuza bastırmaz. Galanlar hoza dünyanın 4 küncünü gözünü yetirin ahun. Men onun ayda şiar edip gadimi tarihi ayırıp bilecek değil. Biz yekavar kapırın değil. Musulman şahlarının ya hanlarının batvalıcıyının hapa yağının öz mukaddes toprağımıza bastırmayadık. Onları şımpıtırak ediyadık. Emmeğinizin yadınızdadır. Bunun 10-20 yıl Hıyvanın hanı Muhammed Emin eğer teka tayfadan özünü tabin edecek olup Marin ýeňsizindäki gara ýaby gelýär. Mara göçüp gelmelip, tarıqtak tekeleri höküm edenine, olar göçmeýärler. Tarıqtak tekeleri mara zor edip göçürmek üçin han goşun tartyp üstlerine barýar. Ol tekeleriň hany goştan, Muhammed Emin hany töwülle edýär. Galan goraýjylar aýal erkek diýmän ähli ýeri ýaragystan goştan ýolbaşçylyk bilen duşmana tarap şolýar. Uluganın tögüşün netijesinde Muhammed Emin hanyň goşuny şımpıtyrak edilýär. Ene şol da göçdi. Muhammed Emin hanyň özüm onuň ýeri wegege keldirim girilýär. Gargalanyň guruynyňky monjuk tepedäki bolan uruşa bizim owamyzdan gatnaşan adamlaryň köpsi keniden bar diýip döwlet ýary saadam güýüne seretdi. Eýranyň şahy Nasireddin Şah Biznurdyň hanyny öz ýanyna çagyryp, gargalany hem ahaly basyp alyp, göýekleňleri hem tekeleri bile tabin etmeli buyruk berýär. Biznurdyň hany Japar Ulhan, şanyň bu buyrugyny özüne urup hormat gazaýyp edip, saňsy goşun tartyp, gargala tarap emýär. Tekeler ýomutlar, göýekleňleri birigip, basyp alyjylara garşy bolýarlar. Bu uly göçdi. Nurberdi han ýolbaşçylyk edýär. Töwüş gan ökşük bolýar. Türkmenleriň goşuny eýlan basyp alyjylaryny şımpıtyrak edýär. Japar Ulhan gatşýar. Türkmenler ören köp ýehi galýarlar. Olja alýarlar. Şol olja toplar häzirem Göýektepeň galadyny taklanýar. Ýene-de ören köp goşun bilen şahy özüniň iň ýakyn garyndaşy hemde mürdäni martekelerini üstüne berýär diýip bek söze başladyna galanlar hoja 27 000 adamdan ibaret goşun bilen diýip begin kän goşunyň ýen sözüni tasdiklady. Hawa 27 000 goşun bilen hemde mürdäni martekelerini derbi dagyn etmägi berýär. Yeni de şol gowuştanyň ýolbaşçylygyna tekeler düşmanyň agyr goşunyna garşy batyrlarça uruşup ilki bilen Seyit Nasyryň harabaçylygynyň ýanyna. Soň Portugalada olar gyrýarlar. Soňam tä saragyty çenni ýanky agyr goşunyň barnyň ýary gylyçdan geçirýärler. Ören köp ýetirem boljalýarlar. Men ýöne ýeňenlerimi aýdaýyn. Olaryň sözü sanardan geçerni köpdür.
Bir öýlerini boyun eçjek bolup olar biziň üstümizde ýylla bir näçe gerek bolýar. Ene men özümem üstümde solup gelýän düşmanyň aralmakda hiç kimden peýda oturanmam. Ana eýlanyň biziň üstümizde alaman solar. Olar bizden näçe mal, näçe ýefir ekseler, mene boluň üstüne solup, şonça mal, şonça ýefir alyp gelýänip, döwlet ýarbeg özüni ýowmuk bilen sözüni soňlady. Salih işanyň berekella, döwlet ýar batyr diýip onu götergiledi. Türkmen ket hudalarynyň hemmesi döwlet ýarbeg ýaly batyr bolup, halky gorýan bolundygyny, türkmen topragyna orus baswalyjylary aýagyna çekip bilmezdi. Harman türkmen nesliňe ýa-diýip galamlar hoja ökünç bilen başyny ýaýkady. Döwlet ýaryň sözlerini sadyk ümidim dinläp oturdy. Ol sözläp barmaşy öýdünem watan töýür, ýurt gorýan edip görkezini, edil sanjy tutan ýaly ol buruljurap gowsunny. Özüne terede oturun politkany gözü düşenine bolsa, oleni ýoňky ýarraha oturdy. Galanlar hoja gepläp başlaryny bolsa, sadagyň gaçlary çıtaryp gözleri iterip başlady. Aradamyşlyk düşenine. Hani senin pikiriň näme hildiýän ýaly edip, politkan başyny gallabyrak sadagyň ýüzüne etdi. Beýime düşünüp sadak. Öýesiniň başda kaýdandatlary gaty dogry diýip sözlemäge başlady. Biziň halkymyzy ýölerini bakny etmek üçin İran şaharlarım, Yohanlarım her ýylda biziň üstümizde bir näçe gerek bolýar. Ýa-ni ýakynda bir Yohanny salgyp töredik. Şeýle durmuşa bir çydap gelýär. Başga lazımym ýok. Olar her çoğunlaryny biziň bir topar ýigitlerimizi gyrýarlar. Aýal gyzlanmady, oğlun şoklanmady gyrna gelip ýetir alyp gidýärler. Mahallamy sürýärler, ýekinlerimiz horj edip ýoga çykarýarlar. Biz alaş tapman bilatlaryň baryna çydamaly bolýar. Häzir alaş tapyldy. Biz wagtlary tutun olýar. Eger şeýle etsek, İran şahym Yohanam bize batyrynyp bilmez. Döwletler, onuň mihman galanlar, hoja, hem salih işanlaryň ýerlerden gygyryşyp başladylar. Bine hili gurrun bolýar. Musulmanlaryň agdyndan çykjak sözler, käpire tabiň bolmalymy? Eger bir döwlete tabiň bolmaly bolsa, onda musulman döwletine tabiň bolmaly. Bu galmagalyň üstüne durduly kapydan gelip girdi. Döwlet ýaragy. Nahar taýar çeki bermelimi? Politkan ýerinden turdy. Adamlaryň galmagaly destine ýetdi. 50 uş bolýan, din zalalyň. Döwlet ýar, goýna nahar çeki berdiler diýdi, daş çykdy. Ertiden merkezini çıkarman, Politkanın kaptarına oturan Kerim Merdi işanım yerinden turdu. Ol sakkalı şalarıp taştan dayav adamdı. Ol kän sözlü uçtayaldı. Eger Politkan bir da soraydı, ol mülayim ses bilen saligatly sözlü uçtu. Öyle nähili mülayim bolsa sözlerini ýaşyr etmän dogry hem dana sözlü uçtu. Ýoň tekýäniň hany Baby Gonmeginiň ogly Gara oglun hanyny. Onuň wagtynda Kerim Merdi işan Gara oglunun hem ähli tekýäniň iň ulu ahunydy. Gara oglun dünýäden ötenden soň tekýäniň hany edip Nurberdi han saýlaýarlar. Ene şondan soň Kerim Merdi işan öz owasyna gaýdyp gelýär. Tekýäniň ganjyk tiresinden Garamaýakdan okumuş bolup ýetişen Urwan Murad işan bolsa, täze hanyň Nurberdiňiň şonuň bilen birlikde ähli tekýäniň ahuny bolup galýar. Politkan bilen Kerim Merdi işanyň eýdi bilen sadyk aktaklarym daş çykdy. Olar gelmelep howlu tarapy guradylar. Politkan bilen ahun galaryň çetine baryp aňyryp göremän. Sadygyň gelerini garaşdy. Ýöňüne garaşylýandan sadyk olaň ýanyna saltyrak bardy. Gürrüňiň hanjak şekilýärini düşündiňizmi diýip, han sadygyň ýüzüne garady. Düşünmedi ýalat ýok. Olar türkmen batyrdyr diýen bolup bizi uruş tekleýärler. Ýöne men bir zady düşünmedim. Döwletler nerden beýle sözler tapýar? Ol beýle taryhlaryň bilen o. Beýle odan geplemänim maşarmaz. Beýle sözleme galanlar hoja güreden ulaýmasyn diýip, sadyk Serdar han özüni. Dogry, bir zady oňa şol mihman öwredýändir diýip, han sadygyň şeýle makul bildi. O nähil adamka? Ony gürledi bersek, o nähil adamdan bilmek bolar. Ol hazar diýen adam däl, käbä diýen adam beýdip, görün ýerde ýangrap ýygyp ýörmez diýip sadyk käýindi. Döwletler dergüdäniň agdyny çyklap, sadygyň gürläp duruny gördü. O meni ýamanlaýandyr. Han ol onuň sözüni makullaýandyr. Görýär bakaly,
mehmanlar uğrasın, senin bunu bellerini dernip, ol hümürdedi de, yine gala ayırdı.